18-nji bab. Bir mahallar Akymov Garaçaga gelenni birden udakdy. Ýöne şonuň ýaly çöllükde ýeşdejek ekspedisiýa bardy görüň gelenni. Alygöz özüni erteklerdäki ýaly täsin bir durmuşyň içinde gedip ýören ýalydy. Ýogsa näme? Bugun sen ýurdaşlaryň bilen aýdaly Garaçagada ýatardyň. Ertir göli birde ýatmardyň. Ertir belkäm gadymy şäheriň üstünden barardyň. Bazaryn syýynlardyň, biýrun bolsa kim bilýär, otla menip diýel ýerlere göçüp gitmeňe mümkin. Akylly diýil adamlaryň arasyna şeýdip ýörmek nähili gydykly. Ýöne bir adamlaram diýil, injinier adamlar. Padşanyň ýaşaýan ýerinden iýerlen adamlar. Olar hemme zadyň diline düşünýän, näme diýenini ise edip bilýän adamlar. Şoň üçin olara kän pul berilýär. Ýaş gumly ýigit ganyt beklep, öýlerden usup gidişine ilki Aşgabatyň kerwan saraýyna baryp golny. Şu ýerde çaýhanada kişmişli çaý içýäke, ol töwregindäki mehelle ter salyp täsin durmuşyň başdan ýanyny duýdy. Şäheriň çaýym Garaçagadaky çaýy meňdeşdäl. Çaýyň gapdalyny gara kişmişen berýärler. Ödem näme hil tüýji. Toňra onu başga bir ýere, başga bir jaýa alyp bardylar. Aýnyly ýapyşgeli depede beýik taýmyň içinde barýa üç adam bar göri. 300 adam oturun ýary ala gyýkylyk. Hemme ýetişbildiginden çilim çekýärler. Hemen feýuşýan ýaly gat-gat gepleşýärler. Asalymdan ýene bir adam şerik girdi. Ene şonu öli häl gyýkylyk ýatdy. Gelin adamdan gorkýan bolmagy çemeller. Emma ol adam beýlekirden mylaýym bolup çykdy. Sebäbi ol beýlekirden öňürti Alygöze ýylgyryp bakdy. Onuň bilen elleşdi. Nirden gelenni adyny, atasynyň adyny soraşdyrdy. Diňe ol soraşdyrmak bilenim şäklin men kagdy ýaly. Soň Alygözi başga bir howla alyp bardylar. Köne howlynyň bir çetine bastyrmanyň astyna 4-5 tane ýaby daňyrgydy. Howlynyň beýlik çetine 2 düýe görünýärdi. Howlynyň agdyna gerli çadyryň astyna halta, gapyrjak, çelek hemde başga şakır şukurlar ýüşürilgüdi. Ine biziň bazamyz diýip Alygöz aýtdylar. Ol başatsa bu sözüň nämäni aňladýanyny düşünmedi. Gakat oňa sowal gopul berenne, şäher içinde owur jümrüýüniň bolýanlygyny, şonuň şeýnini puluna berip bolmagy, onu tyşytlyja sowmagy tapşyrypdy. Gök bazaryna baranyna o ýerdäki görnüş gumlygydyň akylyny hayran etdi. Giň meýdanyny üýşmek bolup duran gawunlaryň ýygy burnuny urup, agdyny sowurdy. Mehnet garpyzlaryň arasyna tesse gerek alam urusanmady. Başga bir hatardy. El teresine günüň reňki ýaly bulrap duran üzümem, şargara toğulu üzümem, başga bir hili gyrmysy üýsýän barmak ýaly üzümem güjöň atýardy. Gawun eýleri her gün gawunyny duýança iýendirler diýip Alygöz gödügidijilik bilen olar etdi. Bir gawuny bahar edip gördü. Ondan pulunu nirde taklaýanyny satygyçy görmedi ýaly beýle tarapyna ýöwürlüp, bir uşagyny çözüp, ýerýäki ak köýlüğiniň ýakasynyň elini sokup, kakasynyň birini pulunu alýamdy. Gawun bakasyny alyp, galanyny ýene öňki ýerine gizledi. Emma ýigidiň bu bolşuny geňirgenip syýynlan gawun eýesi, onuň uzadan pulunu alman, baharadan gawunyny eline tutturdy. Mut berjekmi diýip Alygöz sorady. Gawuny ýeniňden soň töýür galdyraňdy, bir ýatlap bereket bersin diýip aýtsaň bar. Al nähip etsin diýip gawun eýse jogap berdi. Ýöne bazaryň ortasyna günnüziň güni beýde puluň bardygyny görene göz edip görkezip ýörmeýin. Alygöz bir hil utandy. Hemem töýürüni garanjaklady. Özüni göz dikip duran kişiniň ýokdugyny görüp ýynjally. Alygöz erteden biýrunam soňsunam gök bazar gelip gawun aldy. Ýöneni mut beren adama tataşmady. Ol bazamyz diýip aýdylan howlda ýatyp durýardy. Mallary otym berýärdi. Olar soýak ýady, şunun başga iş etdiýän adamym ýokdy. Soňa bakaýa diýen işindenem. Özünün nägeri bolup başlanyna edara öňkü tanış jaýa bardy. Inne bir ýerde bir-birlen gyýgyrşýan üç adam ýokdudy. Alygöziň adyny kagdy ýazyp alan mylaýym adam bilen bir aýal stoluň üstüne ýegirip nähirler kagdylar dümtüne otyrdylar. Baksa mal bolsa onu obamda da tapýadym diýip Alygöz göwüni galmak duýgusy bilen bälim etdi. Aýlyň alsoň gepleşer. Alygöz merhemet ogly diýip mylaýym adam giňgörümlik bilen seslendi. Aýal ony başga bir otaga alyp gitdi. Bu taýmyň içinde başga da taým kän eken diýip Alygöz haýran galdy. Oňa epesli pul berdiler. Hem näçe pul alanyny ýazylan ýeriň gapdalyna barmak bastyrdylar. Men sowulganma diýip Alygöz geňirgen habar berdi. Bütünlüğü mümkün. Bu pul sowulgan barlyk ýa-da ýoklugy üçin näle? Çeken diýmetiň üçin berilýär diýip jogap berdiler. Ol begeni pelki mylaýym adamyň ýanyna geldi.
Enenni ardyň bolsa aýdyr, Alygöz merheme dogly. Diýip ol adam ýigide nazar aýlady. Alygöz ýoň sözlerini aýtyrady. Men mal bakşak bolup şähere gaýtmanyň. Menem şu oturuşda oturup uýunly günümi geçirmek üçin gelmändim. Diýmek ikimiz hem işimizden nägile keneklip mulaýym adam ýylgyrdy. Emma men şydap ýörün. Senen has öň gelip demem görün şydap ýörün. Aten orta ýaşyt entek ejidemellär. Ýene biraz sabir et. Onuň ähli de adamydy. Şu stollarym, şol şkaflar da, baradaky ýüklerimiz hem ýabylarymyz, diýerlerimiz hemmesini otlasalar ýoly düşer. Ondan şol ardaly otly. Alygöz ýollaşlary bilen ýadyň bir gejesi üsaza getirip düşürdi. Demir ýol stansiýadan nakgyl kerpiçden öýrülip galdyrylan uzun diň bilen bir näçe kerpiç tam diýmeden. Üsazy gara şägen ýadyna salýady. Demir ýoldan çetrekde orosok atşykly gara öýler görünýärdi. Şol öýleriň gapsyna agyllar, çöküp oturan diýerler hemde bir-birini ýaslanyp ýatan ýalady urpaklar. Elbetde Alygöze täsir edip biljek därli. Ertesi ähli goşgulamlaryny diýerleri hemde ýabylar ýükläp, ýene günnügura baka gurdular. Iňçejik ýol ekspedisiýany ikinniň ara haýhydyr bir guýa alyp geldi. Ondan Alygöz üçin düşünükli hemde onuň göwnüne bolmasa ogunjak bolgusy işler başlandy. Meňde şüýşelere guýdan çykarlaryň suw goýup, agyrlary mäkem dykdylar. Hem ne herler bir zatlar ýadylygy 4 buruşy tagtalar şüýşeleň bokurdygyna turtdular. Sadaklaryň arasyndan her ýerde adam moýçukur galyp, çuňlugyň topragyny haltajyklara salyşdyryp, olaryň da bogunlaryna pişme ýaljak tagtajyklar berkitdiler. Suwly şüýşeler bilen gumly haltajyklary hamana derman ýal edip, ýaşyklar salyp goýdular. Bir çağa goýununa çalym edýän işleri ula adamlaryň gümrah bolup ýörmegi pisindiňe oturýarym eýsem. Basym bakaryň mulaýym günleri gelmedik ýaly bolup geçip gitdi-de. Garawum giňişli otly tamdyryň hoguryna gark boldy. Teletin sepekden şappa geçip dabanyňa ýapyşýan gol araňlarynyň hogury 12 tüňüňe mäkem ornaşdy. Gün ýokurgallygy asmanyň öýüdi eren gurşunyň görnüşini galgyn şepekleriň üstüne lasırdap dökülip berjegini diýdi. Şeýle ýagdaýda çadırlaryň içinde onunum gowusy teleriň astyna janyň saklap bilsen arady bolaýmaly ýaly bolun. Ekspedisiýaçylar hamala ýetişiksiz gününe galan ýaly. Şol jydyrdaşyp ýörler. Biriniň edýänden beýleksiniň habary ýok bolsa gerek. Alla gorra gidip depýanyň üstüne şelgi dikip gaýdýan haýdy. Kiýsesiniň ýyrtygyndan gaçyran puluny gözleýän ýaly gollun gola girip dümtünip bir zatlar gözläp ýörün haýdy. Kagaza bir zat çyrşap ýörün haýdy düşünür ýalylar. Indi ýollaşlary bilen kemsiz ýögrenişen Alygöz bir gerek ekspedisiýa ýollaşdy. Yermalaýewdan şu mulaýym adamdan "Bütaýda näme gözleýäň?" diýip sorady. Derýän akan uğurny gözleýäsip Ivan Yevseýewich Alygözyň kellesini näk telpegi çykaryp, öz başyny näk öýrme tebeden kellesine giydirdi. Şoň Alygöz tüýüni täzeledi. Oňa melemtil ýuka matadan tikilen iş geýmini giydirip, telpegini öýrme tebet bilen salşyrdylar. Şäge sırgynyndan hemde günden goraýan äýnigim daktyry görün. Alygöz aýnada görüp özüni tanamady. Şöýleň içinde derýä bolarmy diýip, Alygöz Yermalaýewiň jogabyny yeňillik bilen ýalana çykarmak istedi. Häzir ýok, öň bolupdyr. Ha dogrusy, bolupdyr diýen saklama bar diýip, Ivan Yevseýewich ýalan sözlemeýänini düşündirmäge ýyranışdy. Yer bolanmyşdy. Ýönüni peýda näme? Peýda şol Alygöz merheme dogly. Derýän gadymy uğruny tapsak, şol uğur bilen ýene suw akdyrmak mümkin, onu suwd etmäge zat dürýär. Beýle kän suwny ýerden aljak. Amder ýadan alar. Onu şöyle näde baktyrjak? Kanal gazmaly bolar. Pil bilenmi? Hawa yer pil bilenmişdi. Şu pil bilene kanallarla ojak gazmagam hallalla diýip Alygöz sözüne söýüldigi kepçe pili gözüniň gytagyna aýlady. Göýüň ortalaryna üsazy bilen hoşlaşyp, gün orta garawymyň eteklerden howlukman gidip oturşyna ekspedisiýa gyşyň başlaryna, kerkiriň üstüne amy derýanyň ýokary akymlaryna baryp ýetdi. Ene amy derýa diýilýän görnäýär hileken. Aňarsyna göz ýetmeýän aralykda sarymtyl läbik giňişlik ýaýryp ýatýar. Käýelerde suwuň akýan akmaýany bildirin ok. Onuň akýanlygyny, diňe suwuň üstüne öňe süýşip barýan gamışlara garap bilip bolýasyň. Bir ýerde ýer ýok, diňe suwga. Ören bulanyk suw. Gün orta günnäge çöllüň iň soňky depeleri, urpaklary derýa süsüňe ýa-da dur berýär. Ondan ýere motorya, ýurda motorya. Ekspedisiýa bir ýerde ýene de şo ýönkü ýürege düşkünç işine başlady. Ýönen elbetde üsazy tebitiniň tomusundan has gowdy.
Goloyda ilat bardy. Ayaň astyna akartuw bardy. Şo günlerde Ivan Yevseýewiç bir gedek Alygöz ýanyna çagyrdy. Bize munun artık gideri yer yok. Alygöz merkeme dogulu diýip o tede başlady. Bir siziň ata babalaňyzyň dogulun topragynyň günorta çeti. Ana hol görnýän owa owanyňky. Bilinni bir ýerde barlyk dogam etdirip, assa-assa ýygyny öwürler. Ýene-de bir gedek günorta çöllügi ýyskap geçer. Indi sen dogry aýt. Ekspedisiýada işläsiň gelýärmi, öýüňize gaýdasyň gelýärmi? Belki umumman bize geleni ökünýärdiň. Käte fiil edip saňa nibitim agyrýar. Bir hili zograýakdan işläp ýörnýär görnýär. Sägel salam bir gurun dinläp Alygöz şeýle jogap berdi. Bize äri berilen gaýyl atasöýüne bir mahal gaýdyp geldi halan oklar. Diňe bir halan oklaram diýerler aýyp görýärler. Ýagna gaýdymyň aýyby bardyr-da. Kogundurlar diýip düşünýärler. Erke oglan babatdy. Egerde ol bir işin uğruna çykyp şonu ahyryna çyn alyp çykman gelse, onu ýigdiň peslik adap edýärler. Atylynok daşdan gaýtma diýen aklanma. Biz ogap Ivan Yevseýewiçe ýarady. Gaýdyp mesele babatda gurrun gozlamady. Aly baharda ekspedisiýa ýene-de Üsaç tebitine duranyp geldi. Ene şonu tutuş bir ýyl bäri gara çägäni görmedik Alygözi. Öýüne görme görüşe gidip gelmäge mümkinçilik döredi. Ol wagtla menip öýüniň aýdyşy ýaly. Dügünçöklü gapyrjaklary aşywady ýetip tapşyrmaly. Şo ýerden bolsa ekspedisiýanyň esasy bazasyndan ulug alyp öýlerine gidibermeli. Atgyrlarla hoşlaşyp Kara çägäni ýygyny goýup şo gadymy ýoldan alaşydyň täpsi edip, wagt hoşluk gülehiňlenip barýan Alygöz hyýalyna eýem Üsaçynyň demir ýol stansiýasyna otly önleşipdi. Amma şöýleňizmi düşünne, şol stansiýada Alygöz düşüren otly demir dürsäp ýene öz ýoluna rawany boldy. Otlyň nazary ile uğradan Alygöz goşgaltasyny egine atyp ekspedisiýanyň barasyna uğrajak bolup durka, gapdarlan bir onuň adyny tutup gaýyrdy. Ol stansiýanyň gölegçisi Abelbeg agady. Olar sagyrgamanyny soraşyp durkalar, gapdarna gapy gümmezläp duran uğur sadakly gary öýden çykan Mukoş başyna daňan elwan ýaglygyny eline ýetirip perron tarapylgady. O kakasynyň ýanyna gelýärmi ýa-da Alygöz tanap şonu görmäge gelýärmi? Türkmen gyýdynyň del ýigitlerin gepleşip duranyny görse, gany şo bagda depene çykyp bolmazdy bolar ölün, gadaklar gyýdyny gawynma deken. Ana Mukoş ýadyr kakasynyň ýanyna Alygöz ile görleşmäge, bäçileşmäge çekinmez. Sen o godun nitäňem ýokuş görmez. Sen höýän nitäňem gaty görmez. Walla şu ýetdirä gowy. Ýygyna ýene bir gedek garanyp, ulu depeden aşanyny Alygöziň nazar hakykatdan bir denany düşdi. Emma bir Mukoş däldi. Gyrmady. Diýip Alygöz sesini daşyna çykaran duýmady. Onu geň galdyranda bir ýolla adamyň täze ýygyny görmändigidi. Binäm asmanyň gönüşi goluň içine düşdümkä diýip ol içinden pikir etdi. Alygöz arada Aşgabatdan gelýärkä, garymada hut şu gollu, şu duran ýerine tataşypdy. Ýöne o sapar garymady, möjügiň gözüne göz düşen oglujuk ýaryp gorkupdy. Häzir bolsa ol Alygözden hedereden ok, oň gözüne iňen dogry bakyp dur. Alygöz atysynyň mulaýym ýylgyrdy. Garymada bolsa gabaklaryny görüp aýet edýän ýaly dik ýokoryna bakyp, dodoklaryny gymyrladyp durdy. Onun eline kişengrek bukça vardı. Alygöz böküp attan düşmekçi boldy. Ýene gyýdyň birden gyýgyr bermeginen ýatyýaz edip oturun ýerinden bir näme işläp ýördiň garmady diýip dillenni. Garmaz jogaba kän garaşdyrmady, saňa garaşyp durun. Alygöz töwrüni her saldy. Ýokorda alys asman bilen gyzgyn günden başga. Ýerde bolsa günorta bakan, üç udulyp giden köne ýol bilen gapdallaky gaba sadakdan başga gözüleri ýadat görnen okdy. Ol atdan düşdi. Garmada nazaryny dikdi. Gyrmyzy gymyrla mantiskin män durdy. Ýigidiň huş başyndan uçdy. Ol seliniň düýbünde butup ýatanja çewşegi duýdurman erlen tutuşlary ýaly. Şol ýerde dikilenje baýdak ýaglyp duran gyrmyda tarap bir ädim ätledi. 2-3 arada ýene bir ädim galdy. Şonuň huşy başyndan şon ýigidiň gulagy eşitmekden, gözi görmekden galdy. Ol gyrmyzynyň bir dawany ýa-da çekilip, "Dur, Alygöz" diýip pişirda ýakyn gepläp ellerini gurtagyny getirini görmedim, eşitmedim. Görne şeýleň pürü düýbüne keçe ýaly bolup ýazylan sadagyň aslynda. Öýlerine gelip olar bir-biriniň güýdüni düşünüşip bolmajak ýakynlyk güleşdirdiler. Dogrudanam, maňa garaşyp durmaň diýip Alygöz seslendi. "Senden başga kime garaşaýyn? Men geljegimi näme bildim? Öňün aýranyşyp gaýdaňda haçan aşywady geçekdiň aýtdyň ahyry." "Hawaý, we, o gün aşywatdan gelýärkäň, sen meniň gyrmyzdygym şunyň bilen tanadyňmy?"
Ne edip tanayın? Siz obuda yaşaman da ama mal sırrına bolluğun ahiri. Gulhane kıyatı görüyordum. Senin öyle has küçükken görüptüm. Ne inni? Ne minni? Ne inni akıbayın ayağlı olup diyorsun. Bu yedek Garmadiyinin ödü ellerini Alıgöz'ün boyundan orap onu ödüne çekti. Men senki Alıgöz'can. Sen men üçün doğulupsun. Allah Teala ikimizi ayrıştıracak gollu. Yine de nevi sağırıp yine birleştirdi. Alıgöz gözlerini öldürdü. O ne ahili diyen duyman kaldı. Garmaz son günlerde fikir edeydi. Batırga hem de hooplaydım ne edipti. Elbette Alıgöz'e bir bağla veripti. Emma ol Alıgöz'ün boy yigittigini, ödünün orta bir yerinin ayarlılığını hem her yer unutmanı. Alıgöz'ün yögüsüllep başlamagını ödünün yüdegürmegin alamat kadaplap, ol ellerini çekiverli. Men ýylyma dolanıp Akbay'ın öýüne girmek üçin ýola çykmadım. Ýönelekkin garamatymy günämi sen boyunyň atyp, dins başyň gowa salmak üçin ýola çykmadym Alygoz. Sen görjegin öňünde, men boljagym bolup boýan syny. Şonda da sen öňkidek şu ýerde görelim bäri, göwünüm hem senne, gözüm hem senne. Menem şeýlere gyrmaly diýip Alygoz boýun aldy. Senin meýe göwünüm şün diýäňmi? Menem tek adam allap göremem. Allamaýanyň ýany Alygozjan. Ýönelekkin ikimizden oğlanjyk diýel. Akbaýa görünmän, owaň garaň salyp bilmän, bu dünýeden hiç bir ýaşamakçy. Men Akbaýdan gorkamam. Çagy ýaly ul adam bolup görülsene Alygozjan. Akbaýdan gorkamak diýeniň bilen howp üstümizden aýyrlaýan bolsa käşe. O diýen Aşgabatda gitdi. Hani bilen bu ýerinden garaly diýip Alygoz ýylgyrdy da Garmydyň gujoklap, gallyryp, doralaşan sagyrsyna mindirdi. Garmydyň "Ya Allah jan diýen naýyn zat edi." On gulagynyň düýünde ýanglandy. Şondan soň uzun tomuz geçdi. Alygözden hat habaryň gelmediligi merhime dağany ýynjylykdan gaçyryp, ýa-da ýüregi nämelerdir syzyp, tomsyň aýagyna ajdar atkyrlana gelip gidenine. Ýaşuly Alygözden habar tutmak oňa puta targapdy. Ajdar Krasnovodsk bilen Daşkenin aralygyna gatnaýan ýolagçy otusynyň kaçygar bolup gidenine. Üçüncü stansiýanyň gödäwçisi Abulbek agadyň ekspedisiýanyň işçisi Alygöz merhemet ogluny tapyp, otlu Daşkentden ýygyna gaýdyp gelenine Alygözüň şu ýerde Abulbek aganyň ýanyna bulmagyny haýyş etdi. Doganlar şeýdip duşdylar. Ajdar indine kakadyň targyna aýtdy. Kakamyň her gedek ýygysyny men ýanyna baryp durup bilmen ahir diýip Alygöz düşünýärdi. Men ekspedisiýaly öwrenişdim. Onu taşlap gitmek gaçyp gidenen bilen barabar bolar. Men düşünýän ýedirini itdi. Garra taň düşünen okdyp, ajdar gurruny jemlemäge holukdy. O gelsinip aýagyny diýrep durdy, ekspedisiýany taşlamaly bolarsyň. Alygöz dodugyny işlep, nägilik bilen agatyna çiňerdi. Emma hiç şiirim molla tarapyndan sowgat berilmedi. Howsarlar tarapyndan ýürütdi, iş edilip okudulmadyk ýigidin edep ekramy agasyna gatgaýrym söz diýmäge ýol bermedi. Ol dilini işlemeli boldy. Oňa derek dodoklary ýaş şagan ýaly birden kemşerip başlady. Bu ýagdaýda diýen agasy bir neme öte geçen naňdy. Şeýle ýagdaýda inesini köşeşdirjeginem, oň käýinjigini bilmän parawozyny tarap algady. Uğramaly wagt bolupdy. Ajdar Aşgabatda baran soň basym mürşede türmeden çykdy. Ýöne ol hatda mürşede, kakasyna da Alygözüň maşgaly ýagdaýyny aýtmady. Kakasyna ýejerini köşeşdirmegiň hatyrasyna ol ömrüne ilkinji gedek olaň öňüne ikilik etmeli boldy. Ol öýlerine şeýle habar berdi. Alygöz sawruny işläp ýör. Ýerine adam tapylmagan soň haly sapanyp bilenok. İşinden hem gurmuşundan hem razy. Syýla hormat ýetik. Garrylara köpden köp dogaý salam aýtdy. 19-njy bab. Üçajda ýene bilen duşup gaýdanyň ajdaryň öňkülüni ýitirendigini maşinistin kömekçisi Aleksey Badova aýdy. Yarama habar eşden edälsiň diýip ol ajdardan günläp sorady. Adatça açyk bälçik ajdardyň göwünsiz baş ýaýkamak güleşäklerini. Elbette daş görnüşinden hem ajdar helki ineti bilen duşan ajdara meňden okdy. Ineti bilen duşu ol iş geýmini dälle, demir ýolçyň täze penjegini, şargara batynkasyny geýip barpdy. Alygözüň egrindäki gum renkli jiletge elbette agasynyň penjegi bilen bäsleş biljek däli. Ajdar parawoz dolanmadyna geýmini sarsyryp işe başlapdy. Şoň şüňne ýetiş bildiginden maşynyň agzyna atyp berýän daş kömüriniň külü siňen ýüzi gurumlap durdy. Her näçe terhaply bolsa da, kömür onuň ak diýişlerinde aralaşýardy.
Gara gaşlaryň arasy bitişen ýaly, külkü kömür burnunyň içini garalatdy. Biýagdaýyň özü ajdara horoşuju, egini gysyk gär edip görkezýärdi. Emma Aleksey onuň daşky sypatyna däl, içki dünýäsinde bir galawoplugyň bardygyny duýupdy. Otly Bayramalyň sebitlerine ýetende, Aleksey ýene Kaçkaryň ýanyna geldi de bigedek. Näme öýkülen ýaly görünýär? Menden göwüniň garany ýere bamy diýip gatyrgyna uraga aýtdy. Aýdýanyň näme gardaş ogulyp, ajdar bigedek ýylgyrmaga özüni mejbur etdi. O ýedirin gitdi, öýlen ursun äçjek, pazor. O nähili pazor? Diýip Aleksey geňirgenni. Öýlen urda pazor bolmaýar, malades bolýar. Agasy öýli işikli bolmaka, inisi aýal alsa, bize pazor bolýar, ýedirin itdi. Adalatly däl. Söýmek öýlenmek her kimiň öz işi bolmaly. Her kim islen wagt öýlenmeli. Özüniň mamladygyny ýollaşyny ynanyp bilmejegine göz ýeten ajdar, jedel goý bolsun edip öz iş bile boldy. İçinde sınna kaykiyini saklap yürmühödü. Ensinin beyle duyduğanız hem de tevekkül edimini onglamağı ajdarın güýçi satmadı. Ol muny özüniň äskirilmeli sapladı. Soňky bir ýyllarynda köprek wagtyň içinde owatly 3 azynyň üstünden gör näçe gedekler geçenem boldy. Göwüni almagyň ýakymsy duýgusy insiniň halyny habar almagy ajdara ýol bermedi. Soňky ýylda kışyň ortalarynda Daşkentden gelýär. 3 azy stansiýasynyň şägesi perronuny ajdar görün Abulbek Alygödüň bir ýollaşy bilen fenomeni dişendigini tapaçyrykla habar berende de ajdara on şokly ulakka bardyp durmady. Diňe Abulbegiň dodaklarynyň titirdäp, sesiniň bir näme sanrýanlygyny duýandan soň ol ýynjyrkydan başlady. Öýdi, düýbüdümi diýip guruldaşyna bakanna, ol nähildir ýakymsy zadyň bolanyny onsyzdy. Ekspedisiýa iş bolup ýakynda bir delýig geldi diýip Abulbek bolan wakany görmäge başlady. Düdük däerligini göz aýdyp dur. Sebäbi gözü giýjemejegin gözüniň ýanyşy ýaly ýanyp dur. Dek geljek şeýmegden ok. Menem şu adamdan ýaga bolup mukoşa tapşyryp ýördim. Ana şu aralykda da Alygöz şol adamy açjak bolunmuş diýip eşitdim. Şo gelmäke aldan ämerikdi. Aýryşlaryna görä Hudaýdaş etsin. Ol adam Alygözüň özüniň obada ýoklugynyň peýdalanyp geline göz gyzarynmış diýerler. Burunam gelin odun çöp getirmäge meýdana gidenne, onu garawullap ýygynyň barpmış diýerler. Çynmýaranmy Hudaý bilen gara geliniň namysyny degipdir diýen görüň oba gelen soň. Alygözüň gulagyny ýilipmiş diýerler. Ilki gyssanyna gelin boyun almandyr. Ertesi ýene gyssapdyr. Gorkup durmay diýen gelin tesini çykarmandyň aglapdyr. Şondan soň Alygöz göni şo kişiň üstüne barıp açjak bolunmuş diýerler. Şörew gitýän eken, aman sapap gaçyp gutulypdyr diýerler. Gelinem şowun gürüm-jürüm bolupdyr diýerler. Alygöz diýip ajdar howzurun nazarını Abulbek'e dikdi. İşle yapıyor, her ay işle yapıyor. Yöne hemişe Alygöz däl. Azgytylanypdyr diýip Abulbek parawozun ýanyna bar ýakara habar berdi. Hemem süýtdeş dogondlaryň bir-birine beýle sowuk sala garaýanlyklaryna geňirgenni. Indi kerek Daşkentde geçemde görüşürse diýip ajdar ýöňdäki wagona durmuşdy da diňe alyny duran murtluk özü konduktoryny görüp muň parawoz däl ekenligini duýdy. Huda halata bugün palaw kılamaz diýip murtluk konduktor ellerini okulady. Ajdar jogap ederek her ýerde bagtly adam bar diýip içini gepledip böküp wagonuna düşdi. Wagtynyň gelir usurlaryna stansiýa çykan Alygöz ağzyndan uruh hemaýet tamakyny elli. Olaryň diýjek iýgençli sözlerini diňlemäge özüni taýýarlaýardy. Duşup salamlaşýança şunça minut geçer. Ondan bir çete çykyp iýgenip başlaýança ýene bir minut geçer diýip ol wagtlynyň stansiýada durýan minutlarynyň näşerägine käýin diňlemeli boljakdy bardy oýlanýardy. Emma onuň bu hasapçyklary puza çykdy. Ýani bilen kömekçi Kaçkar alyp gaýdan ajdar 50 ýaşaryň agas şemdanyny üstü gara bolan şägäň üstüne goýup paltaly boşladynyň iliklerini ýazdyrdy. Mehmançylyk geldim diýip orada oraýakdan ýylgyran boldy. O edip siňe diýor diýip Alygözüm gysga jogap berdi. Soňra ol agasyny perronundan bary ýok ýarym kilometrlikdi. Gazalym tulgum depeleriniň aňry ýerine ýerleşýän çadyr satmaryň birini alyp geldi. Stansiýada duşşonlarynyň tä ýöňlerini çaýalýan çalar gepleşmedik agyny çay başyna dilaşdy. Bolan iş Abulbegiň aýdaşy ýaly bolsa düşünükli. Günah aýarynda diýip ajdar teslerini. Alygöz sesini çykarmady. Şeýle bolmaly ýedirin etdi. Sebäbi zorlugy usuran bolsa, bolan iş senden geljek bolmazdy. Men aýalyň diýip aýdýan, aslynda bolun ýedirin etdi, o sen aýalyň däl, başga kişiň aýaly. Akbay talak katyn bermedik bolsa, o kimiň ýanyna ýatsady.
entek nikalaşan adamyň aýaly bolýar. Başga kişiň aýalyny alyp gaçmagyň jenayet dynaga düşünýäň şeýle dämi? Bir kişiň nikaly aýalyny alyp gaçmak ýatagyna, goýuny urlamakdan çöktürrek bolýar şeýle dämi? Ýoluňa çykyp garaşyp duran adam ogurlaryň mably deň bolýarmyşmy diýip, ol şoýly klap keçdi bu hitlerini. Gadygyndan boşanyp gaýdany bilenem. Ol ganjygy ýallaýan öňke ýeti bolýar. Halaşdyk diýip aýtjaksyň. Tütänen duş gelmedik bolsaň, senin dünýäde ýaşap ýörüňini bilmeýän halyňa, onuň seni tanamaýan halyň, ony ähli halyny ýamyşyn. İdirin gitdi. Ondan bir ýerde geň taň görüp oturasy adam ýok. Ol päýle adamy tüpeň senemeň de dirurlugy ýok. Ras öňkärini bir gopal gitdimi? O soň kärini gopal bermez. Innikine de hedil bermez. Aly ýene taklanyp bilmedi. Onu men ol adama taňry ýalkasyna aýdyp gaýdyrmele kelimde şeýlemi diýip, ol ýanyny ýepledi. Taňry ýalkasyna aýtmak bilen böwründen pysak tutturmagyň arasynda esli meýdan bar. Şo meýdanyny gezmelep pähmilenmegi gerek eken. Ondan senin namysa goýun ýetirilen köpek dälle. Buyruk bilen ganjyk ýedirin gitdi. Oň üstüne ol aýalyň taňrysy başga. Sen edilýän garybyň ogly. O bolsa eksploatatoryň aýaly. Alygy dil höz düşünmän. Sonra hökümine başyny galdyryp göýdasyny agaz seretdi. Halky edýän baýlary pameşikleri eksploatator diýilýär. Olaň aýallaryny alyp gaçanyň bilen aryň alyp bilmersiň. Olara garşy düşünjeli görüşmeli. O diýäniň nähili görüş bolýar diýip alygy gyklandy. O diýänim, häkimiýeti edilen halkyň eline berme uğruna görüş bolýar. Ýagny akwaý sen üstünden höküm sürmeliler. Sen akwaý üstünden höküm sürmeli. Munyň üçin ähli proletariatyň birleşme gerek. Ýekäliň saňsykma diýenler dogry. Orsetde bolýan wakalardan sen habaryň barmy? Haýp. Sen görülüp eşitilmedik özgörüşleriň öň ýanyna ýaşap ýörsiň. Edilen halk arlap görese çykdy. Geljek birinki ýedirin gitdi. Sen boldan bir eksploatatoryň aýaly urşup söwüşip ýördiň. Nikolay II-niň tagtyny terk edenini bilýändiň. Haýp. Gulagyň bir şägerler bilen agralypdyr. Ýedirin gitdi. Biler bolsaň, şu mahala seni düýe kergön ýaly dähedem dessemläp ýören aýgyn, inni biziň gözüňe högüň parawodumyz ýaly dükürdükläp ýürüň saly urady. Inni onu durulmak hiç kim başartmaz. Ol kiýerden emma bilen gadet bölejigini çykaryp, ýene de öň kyzygy bilen gürläp başlady. 17-nji ýyl aýaklap barýar. Men diňe şu ýylyň başlaryna 3 güniň içinde Petrogradatda bolan wakara aýtsam, pilim gulagyny uklap oturanyňy, düşünjäň sap sem ýokdugyny duýarsyň giderin gitdi. Diňle, 24 fevralda Petrogradatda 200.000 işçi zabastovka çykdy. Zabastovka diýilýän düşünýärmi? Şoňa düşünýärmi? İşinden durmuşuna närazy bolup baýdap götürüp köçüge çykýarlar. Ana saňa zabastovka. 200.000 işçi, 200.000 adamyň näçe bolýany gözüňe getirip bilýärmi? Aşgabatdy gördüň, jemenet ekenmi? Handur entem hadaplap görün. Üçajiň ähli sadygynyň sanynyň känni doktorda diýip alyp öňürtdi. Onça adam nigdi ýatyp durýar. Ulu şäherlerde ýatar ýerkenni, ajdar ýene gadet bölegine garady. Diňle, 26 fevralda Petrogradda goşunlaryň belli bir bölegi ayağa galdy. Düşünýärmi goşun proletariat bilen bir çukura tüýkürip ayağa galsa, nämerjegini bilýärmi? Bilmeýän bolsaň ýygyna gulak goý. 27 fevralda Petrogradda rewolýusiýa boldy. Ýygyny bilen 2 martda da Nikolay II tagtyndan düşdi, ýedirin gitdi. Ajdar indine dünýäň diýagdaý barady. Ulak Petrogradda bolýan ratlar barady, joşgun bilen gürrüň berenden soň Aşgabat wakalaryna geçdi. Aşgabatda özüniň gözü bilen görüp ýören zatlaryny habar bermek oňa has ýeňil düşýärdi. Şoň şeýle ol gadet bölegini öň kyýaly emabil eplep, gortuk süýtüne gapçygynyň gatyny saldy. Tawa, Petrograddaky fevral wakalary bütün dünýä badabat ýaýrasa da, Russiýanyň öz içine o habarlar gazgary bilen aralaşyp bilmänni. Weskönü demir ýol ustahanalarına iýerilen ýüzlerçe telegrammalar barmary ýerine gowuşmandy. 28 fevralda Russiýanyň ähli demir ýolçularyna rewolýusiýany gollamak bardak ýöýlenme bilen merkezden ýollanan telegramma Orta Aýdy demir ýolunyň naşaryny Şeglowyň buýrugy esasynda Aşgabatyň demir ýolçularyna ýetirilmän taklanypdy. 2 martda ýagny Nikolay II tagtyny terk eden güni Zakaspi oblastynyň naşarlygy general-mayor Kalmakowyň adyna Daşkentden gelen telegrammada mundan bu ýana aýratyn görkezme bolaýmady. Petrogradda bolup geçýän wakara barada Medwotda hiç şeýle maglumatyň sap edilmeli däýerligini talýady.
Şeýlelikde Aşgabat gazieti diňe aradan esli wagt geçen soň administrasiýanyň ruhsat bermegi bilen baslyp ýatan telegram bary çap edipdi. Şondan soň Aşgabatda köpçülik bilen tolgunuşyklar başlanypdy. Demir ýol işçileriniň arasynda hemde sallat kazarmalaryny, mitingler bolup geçipdi. Gahar gadaba münen işçiler revolýusiýa barada habarlary aýtman taklanyň üçin telegrafyň administrasiýadan suwda bermegi talap edipdiler. Jandarm upravleniýetiniň начальниги von Frankenstein tutsak edilipdi. Russiýadaky ýaly Aşgabatda da ilki baştan iki häkimetlik ýagdaý döräpdi. Eser Dorreryň başdanlygyny wagtly isparnitel komitet döredilipdi. Şol wagtyň ödünde işçi deputatlarynyň soweti hemde Aşgabat garnizonunyň saldatlar komiteti peýda bolupdy. Halky ýöne tarapdan çekmäge her näse zan etse de, wagtly hökümet revolýusiýany durdurmagyň ötünden gelip bilen okdy. Çay başynyň eşden datlary aly gözi öz agaty barada bir tüýünli başgaça pikirlenmäge mejbur etdi. Jogap berdiýän, şunumy diýen datlary. Ol agatyny tanaman ýörün eken. Ajdar daşynyň göre aýmak ähli beýlek adamlar ýaly aslanna görün ähli beýlek adamlaryň üýtgeşik. Onu Ivan Yevseýewiç bilenine deňeşdirýärler. Ivan Yevseýewiç ekspedisiýanyň ýolbaşçysy, ýol ugrunun ulu adam. Ajdar demir ýoluň ulusy däl, meger henidem uwatlygyny oturýanlar. Emma kelletinde ýerleşýän zatlar seret Aşgabatda ýaşap, Petrograd görüp dur. Edem Ivan Yevseýewiç Nikolay II-niň tagtynyň düşenini bilýän diýemem. Nerden bilsin? Ajdar baýlar garyp bolar, garyplar baý bolar diýe. Boljakda düşenini görüp ýörän adamyň biri men agy mutskly diýen. Men bolsa dogrudan gize parawozyň içinde ýarym ukudy ýatyrka. Gören düşeni gurrun bir oturan bolaýmasyn diýip pikir eden Alywodyň kelletine geldi. Yok beýle däl, oň güýdüni seret. Her näçe gowdy iş görünen bolsa, onu beýle hyzugly beýle anam bilen aýdyp bolmaz. Ajdaryň gelmegi çolurun çadyr çatmanyň howatyny täzelen ýaly. Alywydyn bir wada gaýgydan ünsüden taplan ýaly boldy. Emma juda duýdantı asla garaşylmadyk ýagdaýlar arly. Alywydyn soňky günlerde ýaş başynan geçiren agyr duýgulary hemde soňky içgepletmeleri Abulbekiň aýdyşy ýaly onuň tutuş durukuna täsir edipdi. Ol mahal esli wagtlap ýöwrüne diň talyp, içini hümledip oturýardy. Birden käwolsa aýdydyna agyr dem alýardy. Şonda onuň eginleri de tilkinip gidýärdi. Henüz öýrenmedik. Öz başdak maşgala durmuşynyň howatyny sorup görmedik ajdaryň, pähäwir eksploatatyryň aýaly üçin muň beýle edýäçek ýörüşini diýip içiniň aýdýanlygyny Alywood şeňe diýdi. Emma Alywoodyň bir näme köşeşmegi, özüni dürsemek üçin başga bir zat ýeten okdy. O bolan waka akyl ýetirip bilen okdy. Duýdantı darba hiç hasan kelletine getirmejek zady bir bada pikirlenmäge onu mejbur edipdi. O şu günler gyrmady tarpa taýyn amaradan tapşyran bolaýanna yeňirräk düşýäken diýip göwüni gördüpdi. Akylynyň adaşmadyk adam hem beýle arzu etse oşa. Alywod ekspedisiýany topary bilen Repetek stansiýasynyň golöýüne bir gepdi. 10 gün işlemel bolupdy. Şo ýere gitmäke hem zat düýgüdi. Gaýdyp gelenden soň boldy. Hem zat birden käýüt tutury berdi. Ýakymsa myşmyşy ilki bilen kimiň agyndan eşitden olanyk bilen ok. Çölle ýeke gelip ýörken kimdir birden adyň tutup gaýgyran ýaly bolýar. Emma töwerekde zanly jemenine ýok. Diň talap durýarsyň. Indi her kes gaýtalaryn ok. Demek gaýgyran adam ýok eken. Belki sen öz adyň tutulmagyny küýtändiň. Hoşuňda diýen pikiriň düýüşde görünýärmiş diýer ahyry. Emma Alywood beýle ýakymsy zady hatda hyýalynda getirmänni. Gyrmyzy onu hiç haçan şuýka döretmänni. Soň her kim myşmyş başga bir ýerde ýene-de gulagy ildi. Ýöne bir myşmyşam däl. Bolan işi ýykmajy gulaýdy oturýarlar. Şekene bakyp ýören aýal odun ýyp ýören gyrmyzyny görüpdir. Bir wagtdan soň görse, gyrmyzynyň ýanyna bir erkek adam görünýär. Golöýragy barp görse, ol gyrmyzynyň ärdäli ekspedisiýa täze gelen dil adam. Ödem gyrmyza sadyp goparyp berýär. Ondan gyrmyzy birdenke goýun bakyp ýören aýaly görüp säginýär. Düşünipdimi? Düşünmedi ýa näme? Indi myşmyş Alywoodyň gulagyna iýilmäýänligi. İki adam başgatylsa olar diňe gyrmyzynyň etmesi bardy. Pişirdaşýan ýaly duýulýardy. Alywoodyň bir ýerde bir ýere gidip barýakady. Oň ýeňsesinde bir ýere şo gurrun şo gaýtylap gelýän ýaly. Ine birden kädi ýeňsesinde adam erbet gurruny gaýtaramasyny goýýardy. Eşitýärmi? Haw ýagşy ýigit. Eşitýän uzun näme üçin hiç bir zat bolmadyk ýaly arkaýyn barýan diýip gaty-gaty pişirdi. Ondan ol göni çadyr satmadyna girdi. Sen men ýok, ýygyry oturun, gyrmyzynyň iýigini erbilenem däli, çokoýunyň burnuny diýip goýberdi.
Zähre diyarlı gelen gelin içini çekip elini ağzına getirdi. Ha, iyige girip oňa zora berip berjekmi? Oňa diýenin kim? Kim odun ýygyp berýän bolsa şo borda. Gyrmadynyň teni öz aklyňdan berdi ýetirli. Emma tegek ýugdan ýar boldy duruverdi. Şo wagtda da Alygoz onuň ýakandan tutdy. Jogap berdi ýan. Şunmy diýen zatlary? Gyrmady uruhy şol nazar bilen esli wagtlap ärine garap duranyň başyny ýaýkady. Boyun al, hawdy. Urulmagynyň näle janysyz sesi bilen gyýgyrýan Alygozyň ýüzünden gorkan gyrmady. Başyny öňküden gaty ýaýkap sessiz aglap başlady. Şaýşe salym dogam eden ümtünlükden soň soňra gitmeklik täzeden başlandy. Emma ýene gyrmady ne hä soňra jogap berýärdi. Ne de başyny ýaýkaýardy. Oň ýanky ümtünlükdäki soňramasy inne korkulla geçipdi. Onuň agyzy käte güýjäp, käte bewşoňlaýardy. Bewşoňlaýanyň sebäbi de oň demi-demine ýetenokdy. Gyrmadynyň garaşynyň tersine Alygoz öňe ýenişmedi. Ýakadan ýepişdiläp filterledi, ýöne urmady. Gaýgyrmakdan hem de gahar gadapdan ýaňa Alygozyň sesek garly gitdi. Oň gep düşündirip bilmekden ýödüni ejid gadaplan gyrmady. Korkullusynyň arasy bilen goşgolumlaryny ýygnashdyrmaga başlady. Çadır çatmadan çıkıp nirelerdir giden Alygoz gaýdyp öýe gelenine gyrmady eýýäm ýokdy. Ajdar Alygozy öz ýany bilen alyp gitsekdigine şüphelenmeýärdi. Ol bolup geçen wakadan soň Alygozyň özüniň de bir ýerde galmajakdygyna ynanýardy. Öýdi işleýän ýerine iniş üçin bir pişe peýläwem goýupdy. Ikinji bir tarapdan Ajdaryň pikirine görä inisiň howsarlaryny alypsa, görer gözden uzakda üsajyň alaňlarynyň arasynda entep ýörmeginiň asla hajaty ýokdy. Onuň bu gümra bolup ýören işiniň geljegim ýokdy. Alygozy öwretjek adam ýokdy. Şindiki ýagdaýynda Alygozyň garrylara da, ajlara da ünsden başga getirýän peýdasy ýokdy. Şoň üçin inisi bir ýeri, bir iş taşlap hiç şere gitmek niyetiniň ýokdugyny aýdanna ajdar ýörgökden geldi. Näme üçin birden gitmejek bolýanyny düşünemek. Käşawr ýaşap ýören ýeriň ullakan şäher bolsa ýa-da iş şekilli bir edýän işiň bolsa diýip ullap geçdigini ýaşyrmady. Hawa bir taýda şäher ýok diýip agasynyň aýdanlaryny göwüni galan Alygoz jogap gaýtardy. Ýöne men şäher küýtär ýaly bir ýere şäherden gelmedim. Gidip ýören işimim ödüme ýaraýar, şo bolany. Beýle keçýärliňi ütmänim diýip ajdar gen galdy. Men keçýärli edemok diýip Alygoz düşünürdi. Ekspedisiýa gelen usulumda halymdan şoň ýaly habar alan bolsaň, megerem ýydyňa düşüp nirä diýen gitmäge razy bolardym. Indi öyle öwrenişdim. Aýgyn geçdigi ekspedisiýa meni ýadadan okdy, özüne imirindirýär. Anan, men dogry ýakdan näle ışkyny düşüp işläp ýörün. Mürşe gelip saňa sen men ýok giderlise, özüň näme diýersiň? Ajdar özüne göwün ýetijek bilen azymdyk gülümsüredi. Mürşe bilen biziň atamyz bir, taňrymyz başy. O baý boljak bolup gartyrýar. Men bolsa baýdan garşyna göreşýän. Näme üçin? Inisiniň bu duýdanty suwaly ajdar geňirgenlerdi. Näme üçin nuny men gelelim bäri saňa düşündirip ýörün ahyry. Ýedirin ýitdi. Baýlar garyp halk edýär şoň üçin. Özüň baý bolsaň sen näme edersiň de? Meniň baý bolmak pikirim ýok. Garyplar baý bolmaly, baýlar garyp bolmaly diýip özüň aýtmadyňmy? Baýlar asla bolmaly däl düşündiňmi? Garyplar bolsa adatlyga çykyp gowy ýaşamaly. Özük baýlaryň eýler bolmaly. Asla häkimiyet özümiziň bolmaly. Atgyrlanyň goýusy kimiň bolmaly? Hemmeňki bolmaly. Garyp halkyň bolmaly. Özümiziň bolmaly ýederin ýitdi. A üç ajy kimiň bolmaly? Olam diýip ajdar dil ýazardy da birden ka azymdyk gelgirdi. Şäherden başga oňulgat görnenok. Kimiň bolanydy? Gönenjek many ýok. Ademir ýol Aýdýana hemme zat özümiziň bolmaly. Alygoz näme üçin bir jogap bere kanagatlanmady? Özümiz diýip o gaýtylady. Kim bizady sen özüň eýledip bilmersiň ahyry. A sen özüň kimiň bolmaly? Ak paşa giden bolsa ýerine bir ýer gelmeli bolur ahyry. Hal beýle dur pekke bolur eken. Gidirin ýetdi diýenim diýip ajdar gatyrgany. Häkimiyet özümiziň bolýar diýip aýdyp oturýar. A häkimiyet özüň bolsaň kim guýu gazmaly, ýer sürmeli goýun bakmaly. Ajdar nägelik bilen indini seredip bir taram durdy. Ine şu akylyň satmaýan zatlary düşünürüň ýaly. Men seni şäher alyp gitjek bolýan diýip ýüzüni ketät oldy. Emma Alygoz men gaharlanmady, gaýtam o boyun egjilik bilen girdi. Dogrudan sen diýen zatlaryňa men akyl getirip bilemok diýip o soňra boyun aldy. Sebäbi diýsen, berýän gurrunlaryň gen. Men diňe bir hili ýugurluşyklar boljakdygyny düşünýän. Düzgünüň täzelenjegini düşünýän. Ýöne näme hili ütgöşkürek bolup näme hili düzgün ýöredilse-de, suwsuz oňup bolmajagy belli. Bizem bir çölle aşk oýnap ýöremiz ok.
Amy derýada suwun köpdigini özüm gördüm. Onu görsem bir wada dünýäde suwdan başga zat badyr emeden ok. Şo suw bir mahallar ene şu çölüň üstüne akypdyr diýip edilýän şen dogry bolup barýar. Ýogsam şölle balyk gulugyny hem işledin. Biler bolsaň, bizim şo derýän suwuny nädip ýene bärek aktyryp boljagyny barlap ýörüz. Burada bizden öňüm kän ekspedisiýara kelle döwüpdir. Repeten ilerisinde gömülüp giden guyunun üstünden bardyk. Gaz berdik gölü, içinden süň çykdy. Goýun geçen süňkü däl görüp otursak, suwda ýaşaýan janlaryňky diýdiler. Has aňyrakdan bolsa, gumyň astynan tuğda gazynyň ýasalan gadymy gurarlaryň galnysyny tapdyk. Bu atlaň nämeden habar berýärini aňlaýamyň. Adamlar ýaşapdyr, obar bolupdyr. Şäherleriň üstünden barylmaga mehtimal. A gümmezli guýlary näme diýersiň? Günorta çöllükde Arahim Sardowa diýilýän gümmezli guýuny gördük. Gapdalyna ýalňy goza tut agazy bar. Bizim görýän guýlamyzda meňzeýän ýeri ýok. İç ýüzüne bişen kelip jörlüpdir. Guýunyň agyzy parawozyň ýygyny tirkelýän sisternanyň diametrinden hem giň. Depede bişen kerpiçden gümmezli, öýüň tüýnüni meňzeş. Bu topragyň gadymy taryhy şu gumlaryň astyna ýazyldy. Agtaryp okap bilseň bolany. Sen geçmişe ýerganýaň. Men bolsa alnymyzdaky ýyllaryň aşky ile ýaşaýan hep ajdar barmagyny çömürtdi. Dogry aýdýaň. Her hildüğün bolanady suwsuz bolmaz. Emma biz suw üçin azap çekenden içme uğruna çöregi yer tüpürüp, buğday ekip, buğday orundan iyime uğruna göreşýär. Adalatly durmuş bolmasa içen suwuň da agdyndan getirýärler. Goşawhan garyplaň sağ salyp aýdym aýdýanlyklar üçin goýuny gulplap goýýa ýederini etdi. Hama ana bir gudrat bilen şu oturan şägämiziň üstünden aňdarylyp derýä akyp durmuşdy. Şu derýany aktyrýanlar şu suwy eýeçilik edip bilmejek bolsa, ona derýäňem ýederini etdi, suwuňam ýederini etdi. Ýa-da getirjek suwuny kim işçekdigini sana farky ýokmy? Aly bu ýerine bir tarapy tutdy. Ine, hoýerden geçýän demir ýol aly böyle bir adamky däl gerek. Amy derýada belli bir baýynky däl şeýlemi? Şeýle bolsa, çöllüň akjak suwum ulýlynky bolar. Ine inni pikirlen, biziň ekspedisiýamyz geçmiş üçin işleýär ýa-da geljek üçin. Ajdar bir terlen böwründen salyp oturmuşam, uludan demerli. Siziň işiňiz ertek oturýana salim edýär. Bu bolup ýörüşiňiz bir entek şöyle suwuň ýerini getirjegi meňden yok. Aslynda siz kimiň pigdasyny işlep ýörüňden bilen yok. Onundan beteri sizi proletariat hatap etmegem kyn. Sebäbi belli bir siýasat programmaňyz ýok bolarly ýederini etdi. Men sizi güýlägede ine Daşkentden güzläp gelýän otlyň wagonyň içine salyp bilerdim. Sebäbi atasynyň erkisligini berjay etmek oğul üçin mukaddesdir. Ýagny buyrukdyr, ýederini etdi. Özüňden ulagan bolup, men sana diýen mettirip bilmän gidýänime kemsilmän durmak. Emma men düşünjeli proletariat. Şoň üçin käriňe höwüsiň ba bolsa goý düňle çölle işleber. Emma sen siýasatydan teorelemek göri men borjum. Men seni inni gözden tanmaryn. Uğra makam. Sana bir urun bereyin, mansan düşünjek bol. Ben elim boş wagtlary parawozyň üstüne töwereg syýynrap gitmek ogurýan. Bir gedek Aşgabatdan şäherje bar ýakak. Mar bilen tejeniň aralygyna demir ýoluň gaýry ýüzü bilen gelýän kergeni gördüm. Ahallan ýa-da tejenden mara gelýän bolsa gerek. Uzyň kergenine näçe dünýäniň bardygyna sanap ýetişmedim. O otly wazardap duşundan geçdi. Kergen basym gözden gitdi. Argyşdan gelýän bolmagam ähtimal, argyşa barýan bolsa da ähtimal. Ýöne kergeniň başyny çekip barýan erkegiň üstüne bir oglanjyň oturany. Bir ýaşulyň bolsa kergeni ýydyp barýanyny görüp galdym. Ol kergen men ýadymdan çykyp giderdi. Ýöne näçe günden soň şäherden ýygyny dolanyp barýaka. O kergen ýene gözüme ildi. Aradan näçe giýje, näçe günler geçdi. O kergen görün henidem mara ýetip bilmändir. Şo mutlullap barşyna haçan ýetişegen belli däl. Şonda men çölüň göwsüni sarstyryp barýan otlymyz bilen şo kergeni hyýalymda deňeşdirip gördüm. Parawoz her näçe kuwatly bolsa, relsden düşürseň o ýöremez. Ýygyny gulakka ýedirini etdi. Seride otursaň, onuň ýel ýaly usup gitmek üçin gönük hemde ýtwarly ýol gerek eken. Padşahçylyk düdügüni, ýanky ýol ýodasy çölüň içinden mutlullap barýan kergen, proletariatyň düdügüni demir ýoluň üstü bilen süýünip barýan otly ýederini etdi. 20-nji bab. Hasanna Haltyas gyzynyň ýanyna gewsiniň owasyny göçüp baranyny, ker bagşynyň ýeki ýaşap bilmejekdigini, onuň Haltyas'yň ýygyna düşüp gelmekden başga çykalgasynyň ýokdugyna şüphelenmeýärdi.
Dağı näme işledin? Merhemedin ayaly bagşyryň çaýyny bir gün gaýnadyp berer, aşyny bir gedek bişirip berer, onuň ýüzüni turşadyp başlar. Onuň egneşigini bolsa bir gedek ýuwup bermäge de mertlige daýaty ýok. Şekelim iýlen ütgüşük aýallarlar. Dogry merhemet içmekçi ker bagşydan çaýyna har gysganmaz. Öýünün iýdir biçirmäge de taýyndyr. Ýönem onu ker bagş etmez. Ol ýüküni başga biriniň gerşine atmagy namyt eder. Hawa ol gyýdynyň aýalynyň alaýtada giýewsiniň ýanyna gelmäge de namyt eder. Muny özüne juda peslik görer. Emma näçe şeýtmese başga çykalygy ýok. Ýok. Halta şeýle pikir edipdi. Günler geçti, ay geçti. Ker bagşynyň öz ýanyna gelmedi, haltyýaç geňirgendirip başlady. Onga harny getirdi. Toňa bakawal ärinden tamasyny üzmek derejesine ýetdi. Kakamyň gelmejegi belli ahir dip, beýiş öz şeniniň çyn bolanyny ýatlady. Gelmänni ýerelsin. Hiç ýere gitmedi. Ýaşaý ber şo ýaşaýan ýerine. Sen näme kakan tarapyny salýan ýaly bolup gepirýän? Dip haltyýaç gyýdyna ýegençli bakdy. Hu ýejemin bolşuny dip beýiş beýmany gülümsüredi. Haltyýaç näme gerek gün agrat demaldy. Hemem şunun ýaly ady belli baýyň ogluny äri bartady. Gyýdynyň akyl paýkasyna üýtgen zadyň ýok ekendigini babatda haýranlyk alyp oýlandy. Beýiş ejesiniň ýagdaýyny ýeňilleşdirerdiň umyt bilen kakamyň häsiýetini men senden beredirä ekenim gerek dip näme düşünýän ýyl gördü. Häsiýetem ursun öýdem dip haltyýaç lap geçdiklerini. Ondan ýenelik bir howa adamdylar. Ýene aýlar geçdi, ýyl aýlandy. Şu aralykda Goşow hanyň beýişe bolan garaýşyna nähirler bir sowukluk aralaşdy. İlkilikler beýişiň demlän çaýyna at takyp başlady. Soň ýöňüni alyp beren daharyň bir kemini tapdy. Ahyrda çaýyna hardan näle beýişden nägiredigini duýdurdy. Maňa gaýyň ýaly bolup ýörsiň diýe. Azgyrlýa diýip beýiş ejesiniň ýanyna aglamjylady. Dogrusyny aýtsam keýgim, özüň bir erkek adam ýalyra gidilip yaradylanda. Aýal nädikligiň ýok diýip haltyýaç şuňurdady. Yaradan özüňiz meni näme ýazyk wa diýip beýiş sesli sozap başlady. Maňa çekmäniň üçin men günäkär dälip ejeti özüni aklady. Kakan gödöksüligi saňa da geçipdir. Şundan öňe ejeňe çekipsiň diýip menem ýögýädiň özüňim diýip beýiş jogap berdi. Men güle ýakalaşmady, äriň göwüni tapşak gollap haltyýaç maslahat berdi. Juda odan bolmasaňam, äriň bilen deňeşdirende sen peridat bolup görünýäň. On näde düşünýän zat bolsa onuň näderige gerek ýerine halim sara oýnatdy bolsa diline bitýän zat ýok. Ýadan wagtlar iňen mülayim bol. Hiç şeýle ýagdaýda da bu sonuçyny ýerlen berme. Özüň ker bagşyňy izlerli. Goşow hanyň aýaly alyp bar. Emma haltyýaçyň öýden soňky wagtlarda Goşow hanyň gyýgynyň azap ýörenini duýýardy. Goşow hanyň beýişe bolan sowuklugy, beýişiň ejesine de aralaşýardy. Haltyýaç bir da soranyna giýewi wagtyla jogap berenokdy. Haltyýaç onuň göwüni aşak bolup bir zat diýenine giýewi gabyna mallarynokdy. Şeýle halatlarda haltyýaç heme hopurgunýardy, hemde käşe günäň bir petkaralan haýsynlygyny berin bilip bolsa diýip işini gepledýärdi. Goşow hanyň aýalyna hemde onuň ejesine garaýşyny nak üýtgüşlük, soň kagdyran iki adam tarapyndan undulan ker bagşyň adynyň olaň diline ýaňadan agdaryp başlanmagyny getirdi. Kakasynyň ýagdaýy gyýdyny mahal-mahal aradalandyrdy. Hatda bir gedek onu ýatlanyna gözüne ýaşamaýlandy. Ýap-ýaňylarym adamsynyň adyny ol bagtyatan nep tutýan haltyýaç ilki bilen bir sözi o Petigara diýen söz bilen çarşardy. Mälim bolşy Petigara bagtyatanyň has mülayim hemde o sözi aýarlar kän bir ýigren durmaýan kişiler babatda dolanýarlar. Şo bir gije gara gawşallaryň obaşylygyny ker bagış saçalyp aydın gidegi guyunun gapagyny ýapyp gulplan Goşow hanyň haltyýaçdy. Birinciden o mahallar entek giýew bilen gaýynyň arasy sazdy. Haltyýaç bu obada arkaýyn eýemtirip bilýärdi. İkinciden guýa su almaga gara gawşallaryň zygyrdygyr gatnaýanlyklar onuň gaharyny ýetiripdi. Sebäbi ol obada aýdym saz şagalan ýaňlanýardy. Öýde başga kişi därle sazy ker bagyş salýardy. Onda da näme hil salýardy. Bir ýagdaý elbetde haltyýaçyň ýeňtiden baryny gataltman durup bilmejekdi. Ol hatda ol obadaky bolýan saz ýökmeti, şagalaňa kemsin berli üçin bir ýerde öl obalaryna da üýşmelen guratdy. Guyunun gaptarına tekirligi ýaş gelinler ýygnap, oğlanlara göreş tutturup, gyýdara gopul çaldyryp, läre kaktyryp bir talim bulmasyny bolupdy. Şondan gara gawşarlar tarapyndan ýene suw almaga gelýän aýarlar görüp, guyunun agyny petikläpdi hemde suwçularyň suwsuz gidenini görüp peşelle kakypdy. Şonuň ýa-da bilen bolsa,
Gazabı menen gara gawşarlar uly märeke bolup, guya waka süýşüp uğranlaryna, rejen geň därdini gören haltäs ora gelmäkäler guyun gapagyny öderlen asmaly bolupdy. Şeýlelikde guyun petiklenenden Goçaw hanyň özüniň habarym ýokdy. Soň gara ýappan kadynyň atgyrlana göçüp gelme gören haltäsiň ähmiýeti kim-kimden gaçyp başlady. Kadynyň gelmegini haltäs näler halamasa ýetşe galazy ýokdy. Ondan Meterniýal Mämmed Büküri, Akbaýyň kasynyň Goçaw hanyň tarapyna geçmeginiň hatyrasyna gara ýapbanyň päle gidip, ortiýetde gulluk edýän oglunyň aşwada geçirilmegini gadandy. Gara ýappan kady aslynda şeýle ýaşalyň ediljekdigine umyt baglap, Goçaw hanyň hyzmatyna geçipdi. Sebäbi ýalňy ogluny gedek gelinne, ol başga behbitler unutmaly bolýardy. Onuň ogluny guwanyjy başga ähli zatdan güýçlüdi. Akbaý şo ogly päle ýeberenne, gara ýappan kadynyň dünýäsi daraldy. O bir uğurluk däldi. Akbaýyň bilgeçden edýän işler diýip düşündi. Baýy bolan öýküne soňa baka gahar galaby urly. Aýalyň iňirdisi mahal bolsa agasy hem bolan üstüne goşulyp ýagdaý gara ýapbany däýerlemek derejesine ýetiripdi. Niýaz Mämmed Büküri gara ýappan kady bardy geldi Akbaýdan öýke kiýnäsi ýagdaýda Goçaw hanyň hyzmatyna geçen bolsa. Onuň gurrunsyz şühülenerdi. Sebäbi onuň işare edilip ýörüte iýerden bolmagy mümkin akbeti. Emma häzir bir işte başga maksadyň, aly hilenin ýokdugyny düşünýärdi. Şoň şeýle ol gara ýappan kadyny ýeterlik bilen ýören akylly peýdalanmagy. Köp işler oň ady bilen etmegi gerekdigini ogluny hetçikläp öwredipdi. Emma ýene soňky günlerde ýedi ýapda gopan gowa gara ýappan kadyny eşekden ýykaran etdi. Dogry ilen saranlary, daşky çykylarnaşlary, galiberde ady bir bükürleri dabaraly kergun gurap, atgyrlanan ketarkaza bakan ýoly düşüpdiler. Şol kergunlan bir wagtyň özünde Akbaý hem özüniň sabr apalysy, kendi käbir beýlekün ýökerlerden ketarkaza gurapdy. Bir mahallar gara şäge gelip uly toý tutan Niýaz Mämmed Büküri bu gedek ahalla gyýyş garýady. Şo wakanyň dabarasy da ogul öýürün gedekki toýunyň dabarasy şyrakpady. Goçaw hanyň öýü obada galyp, toýa gidýänleriň ýanyna gara ýappan kadyny goşupdy. Akbaýyň bolsa özüm gidermen boldy. Adamsynyň beýle paýçylygy garaşmadyk sabr apaly bolmazdygyny bolup ýola düşdi. Dagy näme? Akbaý oňup öýke kiýnäni göwünläp duranyk. Akbaýyň kakady sabr apalynyň gaýnaty atalyk gawşalyň tutuş obasy bilen altyn çeşmeden jyda düşmegini Niýaz Mämmed Büküriň kakady hırs bükür sebäp bolupdy. Atgyrlana Goçaw hanyň eýelik etmegine bolsa, hırs büküriniň ogly Niýaz Mämmed Bükür sebäp bolupdy. Şu zatlar göwünde alman, Akbaý göbek gandamyň aty mekanyna, ýöne Niýaz Mämmed Büküriniň obasy bolup galan altyn çeşme onuň toýuna barýar. Beýle geçirimligi diňe Akbaý edip biler. 21-nji bab. Mürçe garawmyň aňyrsyna ýetip bolmaýan giňişliklerde huzurly işleriniň aşky bilen hardyryp ýördi. Bir gedek 40 şulba tebitinne ýeriň aşagyna kükürt hadynaty barmyş. Ortiýetden gelýän uly injinarlar şo ýerde jaý salyp şäher urýarmyşlar. 40 şulba işlemäge kergun adam gelýärmişden täsin habar onuň gulagyny ýyldy. Bir mahal ustanyň şäherdi bolup işleýärkä, Mürçe 40 şulbanyň eteklerinden 2-3 ýerde gadan guýlarynyň suwy azy çykypdy. Şeýlelikde o töwerekde süýüji suwly guýunyň ýokdugyny megerem bolmazykdygyny bilýärdi. Ýöne 40 şulbanyň astyndan süýüji suw çykmady, kükürdüň ýa başga baýlagyň çykmagy bilen geňim däldi. Sebäbi o taýynyň ýerligi bir hilläldi. Garawmyň göwsünde başga bir ýurtdan getirilip goýulan ýaly bir giden baýarlaş depe agyryp durdy. O depelerde o çöp bitmän kelin kelleti ýaly ýarady. Käçül bolaryň depeleriň üstünde bolsa degirmen ýaly mähnet daşlar tomolup çykyp durdy. Mürçe 40 şulbanyň baýarlaş depeleriniň edil ýeteginde şo daşlardan salynan keppe tamym görüpdi. Depeleriň üstünde dikilen taýak birlikleri bir ýerde adam garanyň bolanlygyndan habar berýärdi. Aslynda 40 şulbanyň ileri ýüzünde şeýhlaryň kiçik owaçylygy da bardy. Ak şäher bilen sary kükürt baradaky gurrun Mürçäni oýlanmagy mejbur etdi. Yerbendiň oýy 40 şulbanyň ýarpy ýoly. Atly üstden gerbend 2 günlük ýol. Aňyrygam şonça. Baryp görmek gerek. Kükürdi çykarýan kim? Men garawmyň şäheriniň aşagyna iň gymmatsa suw mukadip ýördüm. Iň ardyly adam guý ustasy mukadip ýördüm. Kükürdiň hat gymmat harit bolmagy mümkindir. Emma içeri suwun bolmasa kükür çykaryp bilmesen gerek.
Kükürdüň gazmasy guýy gazanyny kıyna derler. Bayırlaç 40 depäniň asly kükürt hazynasy bolsa, belkem o depeleriň biri ýarym bile de ýeter. O depeler hiç kime dogulanyna inji berilen depe däl ahyry, barp görmek gerek. Dogurdanım 40 sulba tarap gidýän kerwen ýoly gatnawy däl eken. Täze ýydylar bar. Ýerbendiň oýunyny öl gaýynlarynyňkyda düşlän mürşe 40 sulba babatda oňly maglumat alyp bilmedi. Ýönem şäher gurulýan bolsa, bir däkiri eşitmeli ahyry. Oňa derek sırk sary kükürdüň bardygy çyn borly. Onuň guruny ne diýerler? Ýerbendiň oýunyna aklar garaşaganyň gyşynyň nähil gelendigini soraýarlar. Hamana diýerdiň garaşaga uzak bir ýurt ýaly. Garagaşyň howsarlary garagaşyň onuň oguljugynyň saglygyny halygyny soraýarlar. Gülýaly, alla näme diýmän, başga näme diýjek? Sag edip ýöründirler herne. Mene bu goýda olary göremegem diýjekmi? Bir ýerlerde de gar gowy ýagypdyr. Ýadyň gowy gelmeginiň alamatlary bar. Asal şu gaýynlardan peýdalanıp bolmadymy kawalla? Ýerbendiň täkrä düýdarçylyk üçin ýöretip ýaradylan ýaly. Munun gaýrak gitdiňçe de düýjene görüň nyrkardan. 20-30 baş inenje mal edinsen bular bakyp berer. Sebäbi düýjene görüň dogry ýaly ýydyga tamakynlygym ýok. Köşekli düýgülün aşgabadyň mal bazaryna pul ýatap bilýär. 40 sulba barada mürşäniň gulagyna iýilen habarlaryň hemmesi golaýmady. Bir de iş geçirilýän nysyn eken. Kükürtli depede gözle utopary ýaşap, esli wagt bäri işläp ýör. Şolaň öz ýolbaşçy gazapçy kän pulu bar. Şol pulu hakyny işleýän adamlar tutmaly. Bir yerde kükürt ereder ýaly 2 tane mähnet bu gazanlara getirilipdir. Her biriniň gögrümi 8 ganet öýüň içişe bar. Bayırlaş depeleriň daşlaryndan bir näçe tam sanlypdyr. Emma bu adamlar näme edip näme oýanyny öýlerin bilmeýän bolsa gerek. Hak keştekleri ýörep dur diýerler. Taýyn öňüm bolsa görnok. Oňa dere tutumlary boly. Görnüşine göre fary kükürt düşýän bir ýere puly şäge ýalyp kepelejekler. Kükürt eretmek üçin suw berýän gerek. Suwun azy bolanyň ýany ýok. Töwerekdäki sadak daş kömürden kemdäl. Karsulbada ulyňlygyň bolan mürşe şeýle netije geldi. Häzirki ýagdaýynda bir ýerde amatly zat ýok. Kükürt çykarylyp başlanda görülmeli bolar. Şertnama baglaşyp işlemegem bolar. Uçastak satyn almaň zerurlugam wagt gelende belli bolar. Mundan gowy hemde düşündüsü belki bir ýerde işlejek adamlary ýetütülüpçin etmekdir. Ady aşgabatdan getirmek ýeňillerler. Sadak ýygyp bermek hakyna gepleşdigem bor. Bir ýeriň zanly çeşme öwrülmegi mümkin. Gözden talmalylar. Işi güýjüni aşgabatdaky bir hep bilen hasabyny köpeltmek bolar. Gaýdaşyn ýol uğruna şeýhlaryň gowasyndan 4 inen düýe satyn alan birisi, düýeler Ýerbent gowasynda gaýynlarynyňkyda goýup atgyrlana bakan ýene ýola düşdi. Gaşaň soňky garawmyň bir-birini ýatsanan alaňlarynyň gerşinine içmegiň iç ýüreýäli bolup ýatan garlar, şäge syramagyndan ýaňa garantyl görünýärdi. Gowşak şemal howa näçe çigrek bolsa-da, bir giňişlikleri seredende güýdetimiň aňarsyndan bir ýerden baharyň maýl howasynyň tüýjüp gelýänini duýulýan ýaly bolýardy. Gidip otyr. Ýapýaňy bir çak alysdan görünýän depeler aralaşýan. Arnyna ýene de bir uýun şöküt ýaýryp ýatyr. Indi gödýetimde ýene bir beýik gerişler ümedläp gödýilýär. Şo ýerde bir iňçejik ýoda tamamlanyp, täze bir görnüşe gözüň düşäjek ýalyr. Ahyry o gerişlere de ýeterdiň göli, ýoňunda ýene de edil ýygyňda galan şöküt ýaly, ýene bir şöküt ýatandyr. Bir ýogud ülkede hiç tat aňsat üýtgemeýär. Bir giňişlikde ýolawçy azuda seýrek gabat gelýär. Ulyňlygyň ýol ýöräbim zanly jemende sataşmadlygy mümkin. Mürşäniň Ýerbendiň oýunyň ýürüýlenler çykyşy ýa-da gün ýaşyp barýar. Gödýetimiň ädim saýyn garalýanyny duýulýar. Ýöne ýekiz adam bir duşaýtynna. Gyzyl takyrdak owa çenden tek esli ýol bar. İl ýatmaka ýetip bolsa bolany. Ýok, bir ýogud ülkede de wagt taňyly düýe ýaly bir duran ýerine duranok. Mürşe soňky bir ýolun hasan geçipdi. Ýerbendiň oýundan garagaşy alyp gaýdanyna geçişi dälmi? Hawa. Atasyna enesine adarny getirmän öýlenip bilmän ödüm hemmekşe başartmaýar. Öýlenmäge mürşäniň halipasy goý usta sebäp bolupdy. Onuň asly Ýerbendiň oýunyny. Obadoşlar bir-birini gowtanaýar. Şägirdiniň edberligine, düşbürüne ustanyň goýun ýetipdi. 40 sulbanyň daşyna daňsaňam şägirdiniň howar bolmazokdygyny ol ýer göýün duýupdy. Ýaşullar hiç hasan ýaş ýigit ýöne öwmeýärler. Mürşäniň halipasy da onu hiç hasan öwmänni.
Ol ussa söz aýdyjylyga baranlydy. Şägirdini up arsa çykarmady. Ýeti tuweleme daşydan hem hor bolja bolan näliň gysy häsiýetname berdi. Gyzyň hostarlary başga toora bilen söz aýdyjyny bidar etmediler. Ras öz owu doşlary onda da guýy ussasy söz aýdýan bolsa, diýe boljak ýigit adam şeni bardyr. Soň enesi guda bolanlyklaryny gara gaşa duýduranyny gyýdam örgökden gelip durmady. Gaýtam gaşlaryny gallardy da onu tanaýan diýip dillenni. Ejede Allah'ın çigiti boldy. O ne edip tanaýan? Gördüm. Ussagalara öňkedek geleni gördüm. Dogumly diýämiş. Daşydan saňam hor bolja bolan näli diýämiş diýip ejede gyýdyna habar berdi. Ödüm beýer çykmyş diýip gyýdy adaja ýylgyrdy. Ejeti oň ýüzüne çiňerli. O zatlaryny ýigden bilýän. Ussagalara baramda käbe daýda gurrun berdi. Näme diýip beýer çereýämiş. Söz aýtjak gyýdyňyň ady kim diýip käbe daýdadan ol soranmış. Olam adım aýdypdyr. Ondan näme diýämiş diýsene. Biziň hem taýpamyz Garagawşal. Garagaş bilen Garagawşal oňşor diýämiş. Hawa ýonkedek mürçebi ýolun şo Garagaş alyp geçipdi. Indi dil çykan oğullary bar. Indi ol oğulun atasy. Ondan hem ýonky mürçe däl. Bir sürü goýunyň 5-10 düýän ýeti. Onuň öýdeniň sopun solugy ýykylmatyna duran ýigitleri bar. Diýmek bir tähraýa giňişliklerde de üýtgen zat bar eken. Mürçe basym bir giňişliklerin göwüsip ýaýlarda ogluk guduraň meýleşýän tediriň eşitiljekdigi barada oýlananyny näme üçin körpüze gyýdynyň keşbini gözüňe getirip bilmedi. Oňa derek oğuljuk ýadyna düşdi. On keşbini gözüňe getirmäge ýynaşdy. Bolmansoň bir ýaşlarda şagentek keşbe girer mükabir diýip işini gepletdi. Bu sonra o şagan ejetine beren bolsa o näme jogap bererdi? Şagatynyň keşbi bilen amylganyp, on keşbi bilen oýanýan Garagaş. Doğrudan da beýle sonra o näme jogap bererdi? Bir öýüňe mihman bolup ýörüşüňe şagan adel, ejetiniň keşbine unudursyň diýip bilermiki? Emma mürşü bir öýü üçin beýlip ýoruny wagtyn. Erkek adam huzurly işlerden gümrah bolmaly, tehlikesi bolmaly. Güýz düşmäke gyşyň aradan etmeli. Otly sürýän nep diline solanyň bilen kiýsen galňan ok. Käşe şo sürýän otlyň özüňki bolsa, onu her ýolagysdan aljak ýol kireýiňem özüň ketgitläp bilerdiň. Ak paşşaň saldyran demir ýol üçin bolsa, belli bir paş tölerdiň. Ýok, iň berkri parawozyny Aşgabat bazarynyň 5-10 halta gawun salyp, üç adyň şölünde ýaşap ýörünür satsa, Daşkentden gaýdyşen 2 halta erik kişde ýa-da 3-4 halta almalyp berdi satsa, mudama sowul bolsa bolup ýörmeli. Şona men oranok. Öýle işikli bolsa nirede nädip ýaşajakka? Ýerbendiň oýunyna gaýynlaryna goýup gaýdan 4 düýesi mürşäniň gözüňe geldi. Ýene de 2 ýyldan 4 düýäniň 2-de botlaýanyny da 6 bolýarlar. Soň ýene de 1 ýyl geçer görün 8-de 9-da ýetse. Ýygynyň habarsyz mürşe şeýle arzulan kölüne ýüzüp barýardy. 22-nji bab. Ýygynyň bolan waka şeýledi. Garagawşallaryň öýüdi bilen bir guýdan suw içmeklerine sydamadyk. Goçowhan olardan dyýynmaň uğruna çykypdy. Bir gün ýer bilen atlaryny dabardadyp gelen ýaragyly ýatagullar gapy aýlanyp Goçowhanyň hökmüni jar etdiler. Goçowhan Garagawşallaryň ikinin namazyna çenni, atgylaryň oýundan çykmalyklaryny duýdurup, aýdyran möhlet çenni hökm ýerine getirilmedi. Ýurtlaryna gan saýkyljakdygyny ma'lum edýär. Gapy çykyp gaýtol beren adam görmän soňlar. Ýatagullar gelişler ýaly dökürdeşip ýyllaryny dolandylar. Gün goşluk ýerine galanyny Garagawşallaryň öýlerini çözüp başlandyklaryny, aýallaryň biri Goçowhana habar berdi. Goçowhan Garaýappan kadyny ýanyna çagyrdy. Güzüklerini öýlerle kissinler diýip ol kada ýülenni. Kadyň baýdanyna düşünmänligini duýup üstüne goşdy. Men bir ýerdäk 2 aýakly güzükleriniň gürrüňine diýen. Kady makullyjyk bilen başatdy. Talagyny berdiňizmi diýip sorady. Inni baýdylyna Goçowhanyň öýü düşünmedi. Bu nädip berýändir? Öýüni eşitdirip 3 gedek sen talak diýseňiz bolany. Soň Garaýappan kady gyýdyny aýalyny ýygnasyn diýen buyruk bilen Kerbawşynyň ýygynyň adamy berdi. Ol adam gaýdyp geldi. Kerbawşy men aýalym bolmaz gyýdym diýip aýdýady. Garaýappan kady Aşgabatdan ýürüte getirilen ýatagullaryň ikisine 5 tir ejesini öýlerini eltip gaýtmagy tapşyrdy. Ýatagullar bu buyrugy kän garaşdyrman berja etdiler. Öýlenler Garagawşallaryň obasynyň oturan ýerine ýalňyz oraço garalyp galdy. Oraçanyň içinde de 5 firin halty esbady.
Ertede ol orası da görünmedi. Goşaw hanyň kırardan ýer bilen guýasy almaga gelen iki aýal göçüren ýurdan azaraylan. Halty äsberin gaýdyna zürdönek sopanyň ogly eýe çykyp, öz ýanyna göçürip ýakydenmiş diýip bir-birine habar berdiler. Gaýdy ýanynym Hudaý horlama jokgoý hebäp tapýa. Görýämiň ataly ogullan eneligi züpme-züp diýip o ýaňlandyryp gülüşdiler. Beýlekileň nirä giden bolsa olar gytlandyrmady. Merheme dagy bu gedek Goşaw hanyň hökmüni ýerine ýetirmelimi ýa-da dälmi diýen soragy ödüňine goýmady. Bu hökm onuň üçin garaşylmadyk adam däldi. Bir ýerde ýaşap bolmajakdygyny ol aňypdy. Şoň üçin ömür ertirlik saýyny senden soň öýler çöp başlamagy şekillize buyurdy. Ýaşulyň bu karary öýden öýe ýetdi. Başa düşjek belany duýmak ukuýy maňa berilipdir. Şo beladan gutulmaň alazyny etmek görün berilmändir diýip kerbagyşy agyr demally. Hawol herede otursaň bir betbagtlygyň boljakdygyny diňe bir tapar däl ýoňlarym duýan eken. Bir mahal ente ol ýaş ýigitke uzun gün oturara turara yer tapman, şäherlerde girre gahar gelip keypi tutulup ruhy dünýä daralyp agyr bir ýagdaýa düşenini keni ol unudan. Ejet Bahir oğlunun bir ýagdaýyny duýup, onuň niletiniň agyr ýanyny toranyna kerbagyşy agyr ýan ýerim ýok diýip ejetine gaharly jogap beripdi. Öýdi ýaly oğlunlary meňden ok bir hili küýli ýaly şuny diýip ejeti işini gepredipdi. Emma küýli oğlun gaşal bükürleriň arasynda boljak agdarlygy, onuň näme alyp barjakdygyny duýan eken. Kim bilýär? Onu sağdan nedenem şo düşünükli täsin duýgudur. Geňzat, şo agdarlyk bolmadyk bolsa arkaç mukamy dürermedike. Galtyýasyň bükürler bilen guda bolup, dünýäde öýünden başga aýal badar öýtmeýän günleriniň öňün şähsde kerbagyşy oba sygman, şöyle çykyp bir ýer ýeldirgen ýaly bolup ýörüp dagry. Ýakynlaşýan betbagyşylyk duýup, göwnüni tupan turup berýän bolmagy şemeli. Näme hilim bolsa, akbalyň bu adama beren dadynyň bir miqdary köp. Oňa iň bärkidi maşgala gurulma okuýy da bermedik bolarly. Muňa aly böyle okuyup gerekmek häberi. Elbetde. Kidijik maşgala baş bolup bilmegem, uliyle baş bolundan kändir ýeňiller bolsa gerek. Elinde gamşyň bolmasa, araba goşulan atlaryň her bir tarapa dygaýa. Allah Taala kerbaşyny beýle kişiwegini edip ýaratmak bilen, kişiwegini däl adamlaryň onuň üstünden gülmegine mümkinçilik töredipdir. Näme üçin adam adamdan öýden beren tutmalyka? Näme üçin adamyň adama göwün ýetmellerki? Näme üçin aglap duran adamyň ýanynyň gülüp geçýänem bar? Näme üçin bir benine entereklese oň golundan çekmeliler? Näme üçin bir kişiniň bagtyjygy oňa görüpçilik etmeli? Näme üçin? Emma indi o käbir düşünükli soraglary jogap berip biljek. Ol öýüne olsan eken. Kerbagyşy hırs bükürüni öýüdi ýaly ýagny kerbagyşy ýaly adam. Belki öýünden bir näme akyllyrak adam diýip gözüňe getirýän eken. Emma indi serede otursaň, hırs bükürü kerbagyşydan kim akyl eken? Oýnatguluk adamyň gowy tarapy däl. Oýnatdy bolsaň, seni oýnap şondan öýüne peýda berjek bolýanlar da tapylar. Hırs bükürü akylly adam bolýan bolsa, hojaly molla öýüden oýnadyp, hırs bükürü akylly adam bolýan bolsa, hojaly molla öýüden oýnadyp, sen atalyk gawşallardan artykmaşdyň. Bükürler gawşallardan ýökerde durýanlar diýen geplerine kulak gabartmazdy. Bardy gelip kulak gabarda ýerinde artykmaş bolsam gowda diýip artykmaşlygyna baýrylman gederdi. Şunun özü akyllyk bolardy. Emma sana artykmaş diýenler üçin öýüň ýaly başga adam pedeltmäge küýüňi dikmek ene belan körügi. Hojaly molla hırs büküre däl, atalyk gawşaly. Sen hırs bükürden artykmaşdyň. Gawşallar bükürlerden ýokardyr diýip bilermidi. Ol atalyk gawşaly diýeni etdirip bilmejegini, atalyk gawşalyň öz kellesi bilen işleýänini bilýär. Hojaly molla ony alamançylyga gitmäge her näçe yrjak bolsa da aryp bilmän nagyry. Diýmek öz kellesi ýok adam, molla tüs gerek adam bolýardy. Hani biz agaz gepi kerbagyşydan başga adamlaram diýip bir görsinler. Ýok başarmadylar. Asla ine hojaly mollanyň oňly adam däldigini merhemet dostuňa düşündirjek bol. Başarmarsyň. Hojaly mollanyň adaglaryna tiskinmeýän türkmen ýok. Eýsem hojaly mollanyň beýdip ýylyň günüň agyny alardyp görjek zady kazanjak bäkwidi nämeke? Şeýtmese öz täsir gaçjak. Ine görýän bäkwidi. Emma näme üçin diňe kerbagyşy molla beýle diýmäge ýürek edip bilýärdi beýle molladan gorkýar. Bir kol ikabirlik, beýle batyrlyk kim oňa Allah tarapyn berilen peşkeşdir. Beýle bolsa mollany yaradan ama Allah Taala.
Dini yaradanım Allah Taala'nın peygamberi. Ya da sadanların Mollanyň garşysyna özük durup Allah Taala'nın öz bekwi darayamyka. Allah bilsin. Kerbawşynyň aýdym sagyna ha Hojaly Mollanyň namazyna ýygynan sarak zeminine üýşýär. Hojaly Molla namaz okap soňam adamlaryň agyny alar diýär. Muňa näme diýersiň? Diýmek namaz adamlary bir-birini ýakynlaşdyrmak üçin näle? Bir-biriniň daşlaşdyrmak üçin oýlun tapylan bolmaly. Şeýle bolçykdy. Ondan dünýä giň, dünýäde türkmenlerden başga da kän millet ýaşap ýören bolmaly. Şolaryň namazy elbetde deň därler. Taňrysy deň därler ahary. Emma saz adamlary bir-birini ýakynlaşdyrmak üçin tapylypdyr. Bu magat. Her milletiň elbetde öz sazy bardyr. Ýöne hemmesiniň maksady megerem birdir. Şeýle bolsa mehelle Hojaly Molla dälle, Kerbawşa uýmaly. Elbetde Kerbawşyny ilgün syýlaýa, hormatlaýa, emma Hojaly Molladan gorkýarlar. Belki da ama bir zatdan gorkup ýaşamak durmuşyň kada kanunydyr. Emma näme üçin adamdan gorkup ýörmeli? Ine Hojaly Mollanyň mekirligi. Egerde adamlar ondan gorkmasalar oňa boýun boljak därler. Şoň üçin her zat birini gorkulmaly, gorkulmaly. Şoň üçin namazy oýlap tapdyrlar. Şu zatlara menden beýleki adamlary düşünmeýärmi käler? Şoňa olaň akyl satmaýarmy? Belki şeýledir, emma men näde düşünýän? Özümem özgölerden akylly bolan üçin näle? Allah Taala'nyň meni köp zada düşünýän adam edip ýaradan üçin. Şu zatlara düşünýänim üçin maňa köp adamlar geňirgenýärler. Kim akyl gazaplap ýörenlerim bolsa badyr. Hawa men maşgalam saklap bilmedim. Onu dargatdym. Maňa aýalyňa berk dara diýenler bar, emma men bir elim bilen dutar salyp, beýleki el bilenim aýalym ýenizip bilmen ahyry. Aýaly ýenişmek güýçlülükmi ýa-da ejizlikmi? Hil güýçlülük diýen men orada ejizlik diýen. Janyny başga bolan bilenem olamadym. Hettinin aşany üçin takdir oň maňlaýyny sypalamady. O samsyk men üstümden näle takdir oň üstünden güllü. O meni taşlap gidip göz görkezlerini ötdi. Emma şeý dip öz-özüne jeza berýändigine oň akyly satmady. Kerbawşy merheme daganyň ýygyna düşüp gitdi. Şu gün merheme dagy bilen özüniň näçerak ýakynlygynyň bardygyny ölçäp gördi. Yola düşüp uğranlarından soň özüne iň bolmanyna salasalynmagynyň nägili boldy. Emma ýaşulyň ýagdaýynyň da agyrdygyny görüp duran soň nägililik duýdurmadygy özüni mejbur etdi. Iň bolmanyna nire bar ýanyny biraýsa. Indi garaçaga dolanyp barmak ýala ýokdur. Aslynda ol şo ýerden gaýdylmadyk bolsa bolmaýarmy? Akbay goçowhan ýaly oýdan bulary kowmanyň ahyry. Ýa-da akbaýyň diýen etmändir üçin bu zatlary Hudaýyň jeda berip ýerdimki. Emma ine agyr kerweniň öňünden barýan merheme dagy garaçaganyň ýolundan saga bakat boldy. Demek ol ki arkazy dälle ýerbendi. Garowmuň jümmüşini nadarlap barýar. Bir ýerde ýük ýazgylanyna soraýmasaň, häzir oňa laga tarlygy ýok. Belli bir gözüňi tutýan berin barmy? Ýok, nire barjagyny merheme dagyň öýde mentek bilen okdy. Ol diňe atgyrlanyna galmagyň mümkin näligini aňapdy. Şunun ýaly agyr gününe ýaşulyň ýeke galmagy onu allym berdime talýady. Hem işara üç oğlun görür gözden udoktu du bilen radylaşmaly bolýady. Mürçä näme diýjek? Diýmeýin nesem eňnesini atasyna ha ýadyndan çykarypdyr. Ýa-da aýdalynny olan geregi ýok, başga iş eýlemiş. Asen heleýiň bilen şagan bardyga ýadyňdan çykdymy? Sen olaňam garamatyny garratan gerişine atdyňmy? Bulary gepleşseň loň edip ondan merhem bolýarlar. Arkamda diýrenişip duran inlerim bolman soň özüme ýoldaş getirdim. Ýaşy getiripsiň, taň edipsiň. Ýöne öz öýüňden gaçyp ýörmäň näme? Häýt diýmeýin diýsem. Hemmeden senim terdini bolup barýar diýip ol için epledýärdi. Men oglanlar ulullugy üçin maňlaýymdan diýerler. Akbalyň ýüküni ýeňlederler diýip umyt edýärdim. Bolmady. Gaýtam. Üstüme ýene urup bile ýüklenirdiler. Emma biram köýrüniň ödünne duny ýaşyl ýüren basym boyun aldy. Dogrudur diýip basan ädimiň näde dogrudy. Gör inne belli boldy gerek diýip ol ödüne käýinmäge durdy. Şonu ogul terbilemeň beýle suwulyny ödüniň oýlap tapmanlygy barady. Eýsem bolsa munyň ata babadan gelýän düzgüni barada oýlany. Belki zamany bir duruşyny durýan därler. Şinniki dögür beýle düzgüni götürýän därler. Jogap taplamayan soruları üýşürip oturan peýdasy ýok. Ýaşul nagaratyny mürşäniň üstünde uýady. Emma beýleki ogullarına da gahar gelýärdi. Yaramaz habar ýaýran madyny ol ajdaryň ýygynyň adam iýerip bilerdi.
Olam ýöne oturna aly göz tapardy. Ýöne Hasana şenni ogullaryny beýdip ýalbaryp ýakaryp ýanyna getirjek. Hewurt götünden beýgar bolup ýören ogullanam bir ogul bolarmy? Kakadynyň şol duruny ýaşynda durman. Asla garraýanlygyny. Geceleriniň uykusynyň ýugoş-ýugoş gaçýanlygyny, olaň töleýläp duran kellerini akyl satmaýamky. Bir gedek ýaşulynyň özü gapanyň üstünden basan ýaly boldy. Şo gapany gurunam başga kişi däýerli, özüň gurrçemeli. Şoň üçin olary kömege çagyrmaň hajaty ýok. Sen käkeläniň olar bar bir eşek därler. Nire gitmeli barada merheme dağı. Diňe ýory düşenlerinden soň azda käni oýlanyp başlady. Ketarkaja baralyk ýagdaýyň ýok. Garaçaga durup barmak akwaý elterdigiň bolýar. Diýmek uruň garawmyň jümmüşine baka tutuber. Pikir edere pehimlenler wagt bar, ýol uzak. Suň torda entek meýdanyna garba. Başga näme gerek? Ras suň barmy? Şölle başga dadyň bir alaçy bolýandyr. Gyş aýaklap barýanym bolsa, howa sowukdy. Kerweniň barýan tarapyndan, gabat garşydan ýüzüň ýalap barýan ýakymyzy şemal üsýädi. Göz ýetimdäki alaňlaryň deperi mehrewsiz sowuk, çal asman bilen tepleşip duran ýaly. Howanyň sowugy gowşaman gaýtamdyry bara güýjýädi. Gar awusy eriň dyrnaklarynyň düýbüne awşadýady. Kerbaşynyň kellesine bir pikir geldi. Ol düşlerine garaşman, merheme dagan ýygynyň ýetip oň bilen egindeňledi. Gar güpläp düşäýmese ýaşy diýip ol asmany howa terdi garady. Düşse düşerde. Garam görülmedik zatdyr. Nira barmak hyýalyň wa diýip kerbaşy hälin bäri şemirine ahir durup bilmän sorady. Ýaşyl başyny kıyınlyk bilen ýokary götürdi. Edil şu mahala Garaçaganyň jemennetiniň el ýeterinden taýlanyp ozarlyr şökötde ýük ýazdyrasym gelýär. Nirede ýurt tutşawmady gidip barşymda oýlanmaly. Kerbaşy kene ýaly heňdi. Bir şölüstanny gara galşarlaryň ýurt tutunmagyna garaşýan boş huya ýok bolsa gerek diýip gurulmaşan dogry teretdi. Merheme dağı kerbaşa geňirgen bakdy. Ýöne bir wada jogap gaýtarmady. Diňe bir haýukdan soň dillenni. Näme diýmek bolýan? Ozolunu Garaçagadan gidilmedik golda kim boljak däl eken. Merheme dağı sähel ardyny jurap kerbaşa gözüniň gytagyny aýlady. Ozolunu ikiyemiden tek bir dünýä gelmäge howulmadyk golda hatam gowy bolardy. Bolsada oturmaň ýeri dällip kerbaş seslenni. Bir gedip oturşuň aha ýerbendiň ýolunyň üstünden bararsyň. O ýol bolsa ilki gyzyl takral barar. Gyzyl takrynam bir guýsuga akwaýyň ogulunkydyr. A ýerbendiň oý kiminki diýip merheme daga seslenni. Ýerbendiň oý köpüň üýşen ýeri. Meni gyşyň başyna halan goňurlar toýlaryna çagyr bekedenlerine haýran galdym. Näme diýsene? 2 güniň içinde 7-8 öýüň dugudyny dağıtmaly boldum. Bir tejenni beýleki hyýgodan gelen başga bir ahallan. Öýlerin bir ýitirip tapan ýaly. Asyl sen geliniň atasy hem ýerbentde de. Olardan hem çay içdim. Geň adamlar haýat ýerdenliklerinden birini oklar. Näme diýsene? Tireň bilmän ýörmegem gowdy ýer görün. Men plan tireden. Sen planlardan nep özüň beýleklerini ýokary tutmama gerek zat däl. Dogry emassam tireçillik, taýpaçylyk hem adamlary bir-birine garşy goýmak. Olary bir-birinden çetleşdirmek üçin peýdalanýan bolar şemeli. Gurt gören itiň agydy bir bolar diýen gep bar. Şol gurt mudama biziň daşymyza aýlanyp ýör. Zamanyň özü gurt. Kesarkaşdan akar suwuň boýundan bir gurtdan gorkup gaçdyk. Atgyrlandan öl gadanjy guýymyzdan gurtdan gorkup gaçdyk. Merheme dağı kerbaşynyň ilkinji gedek görýän ýalyny seretdi. Sen diliňden ýöne bir gep dälle dur dökülýär bagyşy. Ýöne tiresini unudanlary bilen adamlar äbe jüýje bolup ýaşa berilýärmi? Sen ýaňy ýerbendiň goýunyna oturýanlar tariplendi. Men agdym suwardy. Wallahi erteklerdäki ýaly ýaşaýanlaram bar diýip içimi gepletdim. Ondan ýene pikire sümdüm. Görüp otursam olaň herde bir künjekden gelen öldürüm keypine dälle ýa-ha nähak ýekerlip ýa-da öz bimadalyk edip ýa-da sütem görüp ýa-da şoňa meňdeş bir sebäp bile gelin bolar şemeli. Şoň şenem olar elbetde bir-birine diýiş gyzamadylar. Olar dogrudan hem gurt gören itler ýaly agdy berdir. Emma niredenliklerini olar onu daýmandyrlara. Görýärmi? Biri men ahallyn diýämiş, biri men hyýgul diýämiş, biri tejen tarapdan.
Ululary şeýle diýen bolsalar, olaryň Yerbentde dogan şagalrym, men Yerbentli diýär öýtme. Dil çıkan wadyna hossalar, adyn kim diýip soraman, sen nirellip sorarlar. O dogry aýtsa berekallasyny bererler. Sebäbi oň nirelligini şagy entek ýejesiniň garnyna düşüp düşmänkä, onu öwredip başlaýarlar. Ýaşulyň ýüreginden tazyryp aýdanlary näme üçin roň gurrunda şonu ýylgyrmaga mejbur etdi. Görýän göli sen adamlaň ýeke bir tiresin näle doglan ýerlerinem unutturmakçy da. Ýok diýip merheme dagy garşylyk bildirdi. Doglan golun towşanam ýadynyň çykaranyk. Emma towşan del towşany hataşanna sen nireli ýa kimlerden ne sorap bilenok. Sebäbi towşany özüniň hasaýp edýär. Wessala eýne etdiň aýwalla merheme dagy diýip kerbaşy şadiýan nägelik gülaýtdy. Sen insany haýwandan peredip oýaýdyňlar. Hawa adamyň käbir taraplary käbir haýwanyň gydan pesdir bagyşy diýip merheme dagy hetçikledi. Haly ýokuş gör haly geňür ýöne şeýle dilip ýaradypdyr. Bu gepim menden öň menden has akylly adamdan tasdikdan uruşmeli. Nesli goýun götürür. Goýunyň ömdüňe garasy diýen nakyl bilýän bolsaň gerek. Kerbaşy başyny ýokurgarlardy. Hawa şeýle bir nakyla bar. Bar bolsa şeýle diýildigi adama mesli götürmek kyn düşýändir diýdikleri bolýar. Oň dogrudanam şeýledigini biz göre gelýäs. Garnyň açka, eşigiň ýyrtykka, sen taýpaňy tireň diline solamarsyň. Haçanna garnyň doýup, egin eşigiň täzelenip başlanyna, senem ütgäp başlardyň. Sebäbi sen adam, sen guduramaly. Bir bolşuň saklamak sana başartmaýar. Ene, sen goşok tarapyň. Ene sen ezik tarapyň. Garnyň doýan güni, eşigiň täzelenen güni sen başgarar göwüniň ýetmän başlamaly. Olara at takyp başlamaly. Näme? Ikimize gara gawşal adyny atamyz da kan döýdýämiň. Gurok goýsaň, bir riwayet aýdyp bereýin. Gadim zamanlarda ikimizden hem garip bir adam bolunmuş. Çargynyň hem çalşyrgyjy ýok eken. Dologunyň hem. Adyna aýyz diýen ekenler. Benim öz ady däl eken. Azyň aň bolmaz diýen ýaly, o neresi ejesiniň dakan adynam ýadyndan çykaranmyş. Aç ýalaňaç adamyň hem iň gorkýan zadynyň biri aýadly gejeri bolmaly. Şola dogry aýt walla diýip kerbaşy ara düşüp gurrundaşynyň aýdan tasdiklady. Dogry bolsa ýygyna gulagas. Aýazdan gorkany üçin o benne inni berin adymy unday maýynlyp özüne aýad adynda kyrypmyş. Ene şol adamyň bagty çygyp arasy göterilip birden uly ile han uraýdan etjek. Hawa. Bu gadymlardan bäri gelýän riwayet bolmadyk zat bolsa nesilden nesile geçip ýörmezdi. Emma ýygyna gulaksar. Uly ile baş bolmagan zat däl. Özüme dogry şu wagt merheme dagy. Sen bir de han bolup ber, şa bolup ber diýip ýalbaranlaryna da boyun alyp biljekler. Sebäp diýsen, öz ogullaryn adam edip bilmedik samsyk gozu nädip ulylyň atasy bolsun. Ya walla ussy. Derre özüňi ýumruklay berýän diýip kerbaşy newsagazyrk güýhetdenni. Näme han bolup, şa bolup ýörenler özüňden üýtgeşikdir öýdýämiň. Elbetde üýtgeşikdir diýip merheme dagy jogap berdi. Her ýöň ýetenden han çykyp dursa bolmaz. Olaň üýtgeşikdigini, ine men sana gurrun berýän ahyry. Aýaz hany altynyň gapyr öý dikipdirler. Ennamyň gowkolýan bir hyzmatkär, darnagyny alýan ýene bir hyzmatkär, ägdigini geydirýän üçüncü bir hyzmatkär, ýatanyna ýüzüni ýelpeýän dördüncü bir hyzmatkär belläpdirler. Aýaz han görün bulan hemmesine öňkü işiňizle bolup beriň diýip olar ýygyna gaýtardyr. Tehel ersi berjek bolsa, şo şarık oň gözüne iýilip duranmyş, hemem Aýaz han şarıgyna bakarak diýip pişirdiýän ýaly bolup berýärmiş. Barasatly adam ekenini kerbaşy tasdiklady. Arman hemme kişi Aýaz hanyň akyly berilmändir. Gepem şonuna diýip merheme dagy ädimini gowşudyp töwerege sersaldy. Gaty garanky düşmäke düşlete öýdýän. Mundan ojorly ýer tapmagam aňsat därler. 23-nji bab. Mürşe gyzyl takarda düşlemän geçip esti ýöränden soň aý dogdy. Atyna ýym berip öz şaý içip demini dürten soň ýene ýola düşdi.
Garaşägäniň giňsesinde ýarazy ýaylasyna onuň bir sürü dogry bardy. Soluk sopony, Aşgabatdan alyp gelen nökerleri bardy. Ýarazynyň giň ýaylasyna takyrlykda gyşyň başynda mürşe uly kak galypdy. Şu ýaýlada guýy gadynmak diýeti peýda bolupdy. Ol başga plany tutmän, ýarazy ýaylasynyň üstü bilen atgarlana barmagy makul bilip atyny uly ýoldan sepet aldy. Onuň kellesinde hyýallar bulut syýrlyşy ýaldım diýat bolup olan ýerini ýalyňy soragy eýledi. Näme İş arada bile gümrah bolup, soňky ýerde kaçan obaryna baranlygyny unudan berdi. Goçohan bilen bir guýdan suw içip, arkaýyn ýaşamagyň ýeňilligini bilýärdi. Artaramagy mümkin. Hiç bir bahanahy guýdan mahrum etsek bolmagy mümkin. Gara gawşallaryň göwünne degmegi mümkin. Emma sen men ýok tutuş bir obany oýdan çykaryp kowmak üçin tutaryk gerekdir ahyry. Aşgabatdan alyp gelen ýurdaşlaryna mahal obanyň halynyň habar alyp durmagy tapşyrypdy. Olar Goçohan bilen tutuluşaýyna däldirlerdi. Ay ikinni ýerine baranyna mürşe hali surnugun atyna demdin sörmek üçin ýene de aýak çekdi. 3 ýyllygyň baran ýerinden sen tutup wagtyň ýary gizden geçenini aňlady. Iki goşoguç arpa uýan torbagyny atyň agdyna giydirdi. Öýde ot ýakynyp tüňşerini oda goýdy. Egine näk postunyň ýylysy ozar odunyň hogry bilen goşulyşyp, ony tüňşe şygylap başlanmadyna amylgandyrdy. Mürşe ýanyna näme tanış bir adamyň nämelerdir üznüksiz gepläp duruny eşdiýärdi. Soňa waka ol adam laqqyllamasyny goýdy da pınkyryp başlady. Hiç kim pınkyryny okdy. Bir tüňşäň lakırdaty bolup çykdy. Mürşe ýarym oýa ýagdaýda gaýnaýan tüňşäni otdan ýydragy çekip, çaýhaltasyny eline aldy. Emma onuň agdyny çözmäke ýene uka etdi. Bu gedek ol oduň üstüne gerilip, oğulcugyny gördü. Emma ol näme hili sırşak. Sümüjügi sallanyp dur, köýneginiň ýakady gara gäz, özüm diýsen hor. Oğullugyny diňe gözünden tanaýmasaň tanar ýalyl. Oduň ýylysyna oğlanjak erkiljek bolýardy, ýene teskinip gözlerini açýar. Ene ol ýene de oda şoýunyň oturuşyna göz agalaryny süzýär. Uku basmarlap birden maňlygyny ýalyn dalady da, çağa sesi bilen hem däli üýtgeşik bir ses bilen şerkin gyýgyranyny mürşe ýene oýandy. At okurunýardy. Tüňse bolsa ýykylyp, äli suw oda dökülipdir. Mürşe eliniň aýatyny maňlygyna getirdi. Onuň maňlygy ýaň tamdyrdan çykan çörek ýaly gazypdyr. At ýene de howsalyly hokurundy. Atynyň agdynyň torbany aýyrmanlygy mürşäň ýadyna düşdi. Ol belli külli ukudan asylyp, ýeňillik bilen ýerinden turdy. Ay ýaşyp barýardy. Goloýda nämedir bir dadyň çygyşyly soň gulagyny ildi. Mürşe haýdan-haý şu tarapa gaňyrly da şu wagda ýugoşlyk bilen aýda çekildi. Garanklykda goloýda ýylpyllaýan köýleriň nämedigini ol badabat aňdy. Aty herlen bäri hokuranmagy mejbur edenem. Elbetde şo köýlerdir. Mürşe tüpeňini taýyndap ýygyna öwürlenni, ýylpylly ýeýäm ýokdy. Ol muňa gynynyp durmady da, ýap-ýaňjyda duran asmy öjeklüň tarapyna çenäp, tüpeňiniň gözüni boşalyp goýberdi. Şatylap duran aýazly howada, daňyň ýanlaryna bir iými salak ýeňişliklerde ýanglanan tüpeň sesi, çöre ukusynyň oýuran ýaly boldy. Howa gözüňini ýagtylyp, golay ortumdaky başy burju baglan sadaklar, gerişi gırawulan urpoklar aýyl-saýyl görünüp, dünýä göýdetme şeni uzalyp gitdi. At hemde onuň eýetini garawullap duran möjekleriň ýygyny görünni, mürşäniň ennamdyglap gitdi. Özüm göze ýakymsa tep-täze ýyzlar. Näme üçindir dünýä hemde durmuş bardy oýlanyrdy. Dünýäniň guruluşy juda täsin. Möjek diýilýän agyzly hemde dogumly ýyrtyjy ol ennamy etkenekledi. Emma akbaly welin gözgederler. Çöllerde şu aýazda pelatan kakıp ağaç tümsünüp ýör. Ağaç bolan üçin adamdan hem känur howaty ýerden ok. Diňe tüpeňi gözleri ile gören soňlar lap kes bolup ýyda çekilipdirler. Tüpeňiň ýylynyň çykýanlaryň gowy därligini olar belki göründirler. Dünýäniň guruluşyna dogurdan haýran galar ýarlatdylar. Fırsany yaradyp, onuň garşysyna pişgem yaradypdyr. Möjege garşy durmak üçin iti yaradypdyr. Keseliň garşysyna derman yaradypdyr. Adamyň garşy durýar näme yaratdyk? Oňam garşysyna göreşýän duşmany barmy ka? Bolmaly. Megerem adamyň garşysyna goýulan adamyň özüdir. Ene bir ýerden ýerdendir garaşägäniň gaýralaryna ulurak agyryň içi ýary bir bölejik şägäň üstünde adam ýygy hem atydy hem möjeg ýygy galypdyr. Bu adam hiç kime azar bermän, öz iş alada bilen başyna gaý bolup ýören bir kişi. Ol näçe gysgaly bolsa-da, aty haly ýadan üçin şoňa hemde özüne az kim dynç bermek üçin bir ýerde düşledi. Emma görýämiň,
Eýem nirdendir möjekler peýda bolupdyr. Eýeti ýaly atjana görem erkiren bolsa nämelen boljak ekendigini Allah bilsin. Ümsüm gelip görenleri de gün ýok. Näme üçindir garraşarlar? Eşrep han ýene-de oň nökerleri şu ýerde mürşäň ýadyna düşdi. Mundan 1 ýyl odul, ol Eşrep hany bir çölleriň içinde ýykylany gallaryp horlany gollap ýören perişta ýakyn bir adam hata edipdi. Soňky wakalar Eşrep hana başgasy garamagy mürşäň mejbur etdi. Perişte bilen garaksy käy ýagdaýlarda juda meňde şolýan eken o diýip, soň-soňlar öz için gepledip haýran galdy. Näme hilim bolsa, inne bir ülkeden zym diýat bolan hany mürşäniň häzir ýene-de ýatlamak ýönerden däldi. Hemme zat öňkönçülük bolan bolsa, goçaw hanyň hem garagaşarlary ýurdundan kowanysyn bolsa, ol ýene-de garraşarlar eňip özüne şol öňkü el uzun adamlardan kömek soramagy taýinli. Adalatyň tarapyny tutup oturan periştäniň ýok ýerine, ol göz görteli başganyň dabyn azabyny iýip ýörenlerden aryny hemde paýyn almak üçin garakça arka diýilmäge de taýinli. Emma ýarazyda mürşäň özüniň hem atly ýaragly 2 nökeri bar ahyry. Goçaw hanyň ýarag nökeri ýok. Şoň üçin 3 tane atly ýaragly piýada ony akylyna aýlandyryp biler. Hasan sen özge ýer barıp aryň aljak. Özüň gorama başar diýip mürşä işini gepletdi. Sen özüňi merhemet içmekçiň oguly dälli çölüň şiiri gasap et. Men garagaşar diýip egiriň gysmady. Men agyň hem agy di. Goçaw hanyň adyny eşdeninde sen müzzerme goý saňa göz düşeni oň özüniň iňjigi hanrasyn. Atyň bilen ýaragyň şaý bolsa, ýanynda özüň ýaly 2 ýollaşyň bolsa, bu çölli Allahyň özünden başga kişiden gorkuzy bolma. Akyby bolsun, goçaw han bolsun, tapawul ýok. Olaň beýle adamlar ýaly ýekeze başlary bar. Goýunlary kän bolsa da janlary ýeke. Çalışyryp bolmajagyny bolsa bilip durlar. Şu atyň, şu ýaragyň, şu nökerleň bilen gerek bolsa, sen olaň gözlerinden o çykaryp bilerdiň. Nökerle maýlyk edýär, köpeltmek gerek. Goçaw han kimmiş? Mellekçe yer bersen yere yeten yerden çıkarar diýilen dogry bolar şemeli. Haýbat atanlaryna gaçyp ýörjek bolsaň, ahyr soňy garawymdan çykyp gitmeli bolar. Ýok, goçaw han. Ol uzak ýolda hiç kime tataşman, gün ortag bolýla berenne, ýar azap etdi. Bir ýerde atkyrlanan bir habar ekenler. Aşabatdan alıp gelen 2 nökeri gogunda bolmasa juda keýpli görünýär. Ýara ozanyňyz ber tagmy diýip mürçe geňirgen sorady. Hiç ýa diýmeseň başga kemme ýok diýip olaň biri parlap oturuşyna boýunaldy. Mürçe dik duran ýerinden tapşyryk berdi. Hiç işledikden ýa, men häzir bir ýumuşaga boýurjak. Nökerleriň gözleri ýitelli. Häzir atkyrlany bar ýaňyz diýip, mürde bir hasyagynda da kim deňşergenip nökerleriň ýüzüne tiňeter etdi. Ýaragyňyz ýanyňyzda bolsun. Egerde men ýol leşden zatlarym sen bolsa, onu siziň etmeli işiňiz o diýen ýeňilläl. Şoň şünem öňürtü bir ýerde nepetiňiz düzüdüň. Keýpiňiz gat kök bolmasa, bir ýumuşy bitirmek kynlaşar. Nökerleň bir ýerine gosunny. Gyýdalyp gaçmalan bolsa biz bar, aýdy ber hojaýyn. Ýollaşynyň kim galmazak köp nökerleriň beýlekden teslenni. Dilinden gaçan ýumuşyň bitdigi bil halypy. Baýdyranlar mürşäň göwünden turdy. Gyýdalyp gaçmaly, ýygydalyp gaçmaly. Olaýam dimdik bolup duran nökerlerine ýüzlenni. Özünem seliniň düýbüne ýatan towuşany basyp tutany aljak edip, hiç kime duýdurman alyp gaýtmaly. Iş bitirseňiz, syýragyňyz ýetirerin. Indi orta puty diňleň. Gyşyň içinde göçä göçlügini hemmedigini şarwa adamlar elbetde bilýändirler. Iň bolmany onuň nämedigini merheme daga inni bilmeliler. Hatta ýarym günlük, bir günlük ýola göçüljek bolanda bir hepde öňünden şol göçe taýýarlyk görülip başlaýar. Göçeýçiler taýyn jaýy baran oklar. Olar öýlerini öýleri bilen ekidýärler. Olar ýaly ýyjek işek zatlaryny taýynlamaly, geýim gezim ýorgunluşaklaryny jemlemeli. Beýleki aýarlar ýaly garagaşam göçülmeli boljakdygyny göçüljek gün bilip galdy. Umuman adamlaryň dogumlusy, emelsizi, uğur tapajasy lellimi bolýar. Garagaş lellim gelinlerden däldi. Yanıp duran dogumlu bolmasady ederini bilýän, bir öý saklap bilýän gelinni. Emma soňky wagtlarda mürşäniň özüniň ýoklugy ony alzyraňlyga salypdy. Şeýle ýagdaýda ýaş gelini hemaýet gerekdi. Ýöne şu hemaýet etjek garalar bir hili garagaşdan öýkeli ýalyp berdiler. Mürşä bolan öýke kinelerini oň öýde bolmany üçin onuň öýüni näklerinden çykarjak bolýan ýalydylar. Gaýnatasynyň gaýgynyň ajanyny garagaş duýýardy. Şekil ejedi. Näçe giňem bolsa onuň öýüni alyp barşy köp derejede adamynyň keýpine bagly bolup çykdy.
Şu ýagdaýda garagaş özüne beýle garalmagyny garalaryň pesligi diýip hasap etdi. Adamsynyň bolup ýürüşinden gülün oň özüne diýerent başlady. Göçülmeli bolanyna şekilje garagaşyň oraçydan çözmäge kömekleşdi. Goşgulamlary ýola taýinlamak garagaşyň bir özüniň başyna düşdi. Hatta uwuk bile täärimi de diýerler ýüklenjek bolýança hiç kim çykaşmady. Enne bir öýe garatalsaň bolýa. Ondan ýa hani ýersen menem özüň bilen bile giderin. Ýa-da menem ejemlerde bolaryn diýip şonu garagaş aglamjyrady. Emma aglamaga da wagt ýokdy. Ol hatanaklap dargap yatan gap gaşlary, içäýne käseleri, ýegneşikleri, ýorgun keseleri, çuwurlary gap garşdyryp başlady. Açyk asmanyň astyna galan oguljuk bolsa, bu bolýan zatlara haýran galyp, ejediň hereketlerini tynlaýardy. Ha, dogry. Ol bir şaşyp yatan goşgulamlary da, ejediň hyzırdap ýürüşine de haýran galsa galýad gülün. Näme üçin ejediň bugün özüne üns bermeýänligine, hemişeki ýaly iýdirip içirmeýänligine haýran galýady. Ol azygyp diýende düşýärdi. Hereket etmesem, maňa heretjek därler o diýip oglanjyk pikir etdi. Diýmek aglap başlamak gerek. Ol kemiş edip özüniň howsarlaryna bolan şunlaka näme geleligini aglamak bilen beýan edip başlady. Emma häzir onuň agyzy ejetiň gulagyna ýylan hokdy. Oglanjyk gaharlanyp has ýoguýunrak hem de has gatyrak ses bilaglady. Bir ýerde ejeti oň sesini eşitdi. Ýöne bir geçdiň eşitmedik boldy. Çağan aglyja eşitýämiň diýip şekilje gapdalan gaýgyrdy. Eşitýän gölýüne menem bir taýda bir kere turmak diýip gelin hüngürdedi. Öýde diýen iş öyle boluverdi. Öz howsarlaryň öz ara gürleşip, ýöne özüne welin seretmeýänlikler oglanjy gözde ýokuş degdi. Ol şirkin gaýgyryp, aýaklaryny peşäp, göz agalarynyň boýur ýaş döküp aglydy. Beýlek merheme daganyň gaýgyrýan teteşdirdi. Ol çağan kakasa öýünden beýdar. Inni ejetem gitdimiki? Garagaş diýişlerine gysyp beýlek oguljugyň ýanyna bardy. Ol gaýnatynyň häzir mülakata garaşany okdy. Ýöne beýle tikenekli sözleri de garaşmany. Gün göranyň muşokkady gowdur diýen adamlaryň algysyzlanýan bolar şemellip gelin için gepletdi. Gysga arada dara diýerlikde garagaş oguluna tapan tupondan geýdirip bilenini geýdirdi. Oňa günne jaý bolmady. Ýödüniň juda çyplandygyny, ýola düşen batlaryny duýdy. Aslında ýürüýte gyş eşigiň bolmasa dagyny etjek. Düýäniň üstünde howa ýerdäkidenem sowukdy. Haýsy tarapyna baksaň, ýel şo tarapdan öwsýän ýer bolup duýulýardy. Garagaşyň bilen düýesi şekiljeňiň bilen düýesine terkelgidi. Şekilje bolsa ýerine garaman gidip barýardy. Şunça da gorun, şunça ýüküň arasynda özüne oňly bir zorap bilen ellik öýrünmänligi üçin garagaş özüne gargynýardy. Kakasy ikmana diýsen, atasynyň kesip kär postdan şurda oğlunun postunla çok oy yoktu. Bir yerini yaptım diýse, başka bir yer açylýardy. Oğlunun ayaklarını batıracak bolup, katardanyp oturuşuna, düýe depädirmaşanyna, garagaş tas onuň sıyırlyp gaýdypdy. Allah bilsin, nire barlýanlygy da belli bolmady kerwanyň adamlary. Bir-birleri bilen gepleşmekden mahrum edilen ýaly dymışyp barýardylar. Garagaşyň birazjyk ayak çekin dürsene sesi gelýärdi. Gaýnynesine bir sözler aýtmakdan ol çekinip duran okdy. Ýöne ony özüne kişilik bilýärdi. Kerwanyň öňüni çekip barýan gaýyn atasynyň ýene-de gaty gaýrym bir zat diýmeginden çekinýärdi. Nire barlýanlygyny aýtmanlar üçin hasan düşläp demdiňiz aljaklary da mälim däldi. Soğuk tutuşyňyna ornaşyp bütün göwreti bilen galpylayan garagaş, rezin köşüň içinde doňup barýan aýaklaryny bu ýaly eller bilen oklap ýylatsak bolýardy. Dişlerinin bir-birine degip şakırdamasyny öýde edel. Etem goltugyny gözüni mölerdirip oturan ogulcugum duýýardy. Öýde barýança öýüm sözmän, şo ýerde galan bolsam bolmaýarmy diýip ol gaýran ökünni. Öýdüni götürüp barýan düýäniň ogsory eline bolsa, garagaş bir mahal düýäni durdup öýde şagasy bilen düşüp, ot ýakynardy da. Çoýunurdy. Emma düýe terkelgidi. Düýäni durmak mümkin näli. Oňa ýerden gelýänlerki hedil, islen wagtlar biri-birle gepleşip islen wagtlary ayak çekäýmeli. Emma ýene merheme daganyň ýydyp barýan erkegiň üstünde ýükden başga adam ýok. Ýa-da nakda ýük bilen şekilje, oň ýerindäki orasy ýüklenen düýede garagaş bilen ogulsugy. Beýlekeler son sayak bolup ýyzan gelýärler. Sıdamy oturan garagaş ogulunyň üstü bilen gaýyn enetine habar ýetirmekçi boldy. Ana oglum, ene dur üşödüm diýip gyýgyr diýip o diýmeli zadyny ogulunyň agyna salyp berdi. Ene duý diýip oglanjykly ordan seslendi. Bir sesi bolsa öňdäki enete edel, ýanynak ejete de zordan eşitdi.
Bir neretsizliğin hem ağzına oklayıp Garagaş hovatyrly pikir etdi-de, şu ýagdaýda töwekkülligi ýurdurmakdan başga alaş tapman, çagatyny gujaguna alyp usurluk bilen düýäniň boýuna syryldy. Ondan ýalaňaç urpagy peýläp, oň üstüne sallanyp düşdi. Ýydan gelýänler durup uly ot ýakdylar. Kerbaşy bilen gurruna kellesi gyzan kerwan maşynyň bu zatlaryň habary ýokdy. Ozarly meýdanyna düşleme makul bilip, düýeleriň tirkegini aýyrmaga duranlaryny, ýylky düýede geliniň ýokdugy şekileceden merhemet agan gözüne ildi. Muhsinna adam var ýalyla dip, ol aýalyna sonra öýreni görnüşde seslendi. Ýekranlarlar eşdiýämiň dip, ýydynyň aňyryny şekilece howsura düşdi. Häli düýe ýapaşaga ýenenne özüm tas düňdürlüpdim. Geliniň şu düýe minipmidi, magat bilýämiň dip merhemet aga sorady. Erteli ýola düşenimizde şu düýäň üstüne dip şekilece tasdiklady. Ýa-da akrama görünok dip depäň üstüne çykan Kerbaş habar berdi. Aras ýylymda düşmeýän urtary öz başlaryny sarajaktyrlar da dip merhemet aga ýöňürdi. Kerbaş bilen şekilece bir-birleriň ýüzlerini herdişdiler. Hawa günüň duranynyň agyrlygynyň adamy azysyzlanýan bolmagan mümkün rolün. O ýagdaýyň adamy ejidi diýenligide ahmal bolsa gerek. Merhemet aganyň gelgelini ýygyny aklardan öýkelemegi şu ejidiligiň alamatydy. Ol häzir özüni gara gawşallaryň ýaşuldyga taýp edýärdi. Özüne gulak salynmagyny, boyun egilmegini içinden talap edýärdi. Emma olar nire alyp barjakdygyny heniden bilen okdy. Oline şu güne şenni özüniň ýetde ütde bolsa-da erkin ýaşanyna buýsanýardy. Şu buýsanyny dogam etdirmek üçin, onu saklap bilmek üçin iň bolmanyna mekan tutunýaly ýer ýurt gerekdi. Merhemet aga indi ekrin sakynna da oýlanmaly. Güýüzde şöyle bäri, öýe girdijiga ýerine okdy. Şu aralykda 6-7 derini eýläp goýan ulaýmasa, başga eden işem ýokdy. İçmek ýa-da sokoý dikmäge entek el diýene diýenim bolsa, göz diýen etmejek bolýardy. Gedal gelmek üçin hem grup gerekdiň ýaly teleke etmek üçin maýa gerekdi. Bölnüşük tire agdalaşylygy ýaşulynyň eklenjine de täsir edipdi. Bir mahallar postun buyuryanlar onun öýünde nowata durýardylar. Gatyk baganadan toy postuny etdirjek bolýan epe kişiler on hyzmatyna mätäşdiler. Oburra çykanna merhemet aga 5'län 3'län goýun dersini alyp gelerdi. Ahala gidip çymgydyl iýine dördül goýun getirýän wagtlarym bolýardy. Edip beren işiniň muzyny kim pul bilen tölese, kim şeviş şerlen bilen üzleşerdi. Şeýlelikde kiýsede pulluja, gapsy dogurluja diýdi. Güýüň ortalaryna merhemet aga yer bilen göwüň aralygyna buğur suýunyň, bir eşeginiň, iki goýunla bir şevişiniň bardygyny bilip galdy. Goýunlaryň ikisini Aşgabat bazaryna pulu çalyşyp, ýalyňy diýösüni, tejene buğdaýa gidýän argyççylara goşdy. Şeýdem öýüne her biri 6 putluk 2 suwal buğdaý düşürdi. Doğrusundan gelsen şu mahallar onun hurşam guturupdy. İki garrynyň hurşy çaý bilen şörege gelip diýräpdi. Garagaş kägün gaýnatma assy, käte gogurduk şorbasyny edýärdi. Emma olaryň öýüglary aýry, yrskallary aýry. Ogullar öýleriniň başyny şarap ýörseler, ýanata mydama öýüz gününi görýänler diýip pikir edýänlerdi. Elbetde ýylla-ýylaşa Alygoz bilen ajdar öýe gelenlerine, ejelerine ýaglyk, kakaralyk, köýneklik matasy wot getirýärmeseler, başga garylary imleýän zatlar ýok. Mürşe näme getirse, öz urusyny getirýär. Getirilen zatdan garalara dağdırýarlar, şo bolany. Indi bir ýaşdan käri ütgedip bataraqçylyga ýürmolmy ýa bir baýa çopan durmalymy? Ingulmanyň ogullarynyň biri şu mahal atasynyň gözüne laýyk gelip duran ýaýyny getirip berse-de uly kömek etdi boljak. Kaka, öýe gelemizde gapyňdaky toklaýan öldürip töwüş edýän. Ene şu zagat pulu allyp dursalar hatam gowy. Emma beý diýjegi meňden oklar. Atene diýilýäniň iýje işek zady aglana gelip durundur. Öýdýän ulary şemeli. Padşah adamlar salgyt salýar. Atalar ogullara salgyt salan oklar. Salgyt talap etmäge ateneleriň hakynyň bardygyny ogullaryň öýleri bilseler ýagşy. Bilmeseler näme zorla boljakmy? Öýüňden öýünen çağıladan diläp alandan kirekä 100 tonuň kem görlenok. Yok, merhemet içmekçi ogullaryň şölegini iýip ýaşamaz. Ente ol oturup turup bilýär. Juda gysaly berse, ol nesiyede geçer. Her zat etmeli bir inen düýejik bilen 5 tutan dogry edilmeli. Gözlü çeşme bolar. Eli işini öğretmeli, ajdary öýermeňde gamyn etmeli. Bir ýerine kömek etmek däli atalyk borçy. Olam mürşe ýaly azaryny getirmän bir zat tapsa bolýar. Ondan bir aly göz galýar. Onu öýrän şak özümiz ýaşajakmy, ýaşamajakmy Allah bilsin. Öýle işikli boranlaryny gözüň bilen görüp gitseň oňa ete zat ýok.
Amana da o günlere yetmän tapşyrmaly bolaysa, onu bile günahkärlemäge delil galmaýar. Ana şey diýem, ömrüň soňlanyň duýman galarsyň. Bu dünýä ýödüniň gyýkyly gowasy, dawa jenjeli, öýke kineti bile gyýza galar. O dünýäde neneň niçik boljagyny barangdan soň göre bermeli bolar. Ulu peýle toba tagdir diýipdirler. Ýöne terede asalyp, ülsäp oturur ýaly günah gazanmadyk bolsak gerek. Ya şu taýda da yetmedik zatyň yetdiň diýmäge öwrenlikli bolarmyka? Merhemet dostum, sen şunça ýaşyňda planyň hakyny iýipsiň diýip bilmezler. Merhemet ağa, sen plana berge edipsiň. Şonu üzmän gaýdypsyňam diýmezler. Merhemet ýaşuly, sen plan ýerde planyň ýanyny yalan sözläpsiň ýa-da gıýbat edipsiň diýmäge de hiç kimiň dili barmaz. Kişiniň aýalyna ýa-da gyýdyna göz gyzyrypsyň diýip bilmezler. Ýa-da diýerlerim kawally. Şu mesele ha walla ýumsakka edäýmez ýaşy. Kişi maşgalasyna elle girmegi göwüne getirdiň. Şol elle giren bilen deňürliýämiş diýilýänsin, burada kim bilýär? Ýaşlykda göwüne getirmän bolýarmy? Täze horoz ýalpatardap barýan gelinleri göz dikip, bolsa dikip, ağzymyzy suwardyp oturan pillelerimizem günah azaplyjak bolsalar. Onda terediň üstüne daş goýulan bolup agraly bermeli bolsa gerek. Oňa derek terediň beýlek tarapam boş bolmady ahyry. Azaplap ýören adam bar bolsa, özümi diýýäri benlere ýaşylyk eden ýerimizden bolandyr. Ajanan ýalaňaja dogan bermek sowabyň baryp ýasanmyş diýerler. Şeýle bolýan bolsa. Özü dogry hata bolýan bolsa, birem bir näme sowap gazanan bolmaly. Aşgabat bazaryna ýa-da çaýhanalaryna geçene ýel her oturan geday görsem, zat diýilmän geçip bilemokdum. Bir gedek şindiki ýaly gyşyň aglygyna, Aşgabatyň kerwen saraýynyň aglyna ýarym ýalaňaç digdenekle oturan bir benden ýegine, ölkönüje postun matanym ýadyma düşýär. O benne gözlerini ýaşaýlap, iki dünýäň abat boldyny ogurlyp alkyş okapdy. Bugün bolmasa, şondan işim rawazalany ýaly boldy. Garaşägeden bir gedek ahaly gidemdi. Ýolda suwsuz helak bolan kurlan şopon benne barjy suwum berip tas özüm helak bolupdum. Ay, biz atlar ýatlap diline solap oturmagam ýaşy dälse däller. Ýerni çykdyr bir kişäden nem ýarjak sahawat geçiren bolsaň, iň bolmanyna göwüni tesellä bolar eken. Geň tat. Merhemet ağa häzir ozorly çökötde dağaşyp ýatan goş gulumlaryň arasyna, oduň başyna postuny ýapynyp gyşaryp ýatyşyna, oda goýulan tüňçäniň lakyrdygyny eşitmän, ker bagyşy bilen şekilejäniň gara gaşy gözläp ýöldürüň ter fiýirlerini ýygyrlap gidenliklerinden duýman, alan alkyşlaryny ýatlaýady. Emma häzirine şu mahal ýyzyn gelýänlere goşulan öz geliniň bu adamdan, ýagny Merhemet agadan gaty närazy bolup gelýänligi bardy. Pikiri dönüktü. 24-nji bab. Bir gedek Niyaz Mehmet Büküri Goçowgana şeýle wesiýet edipdi. Sen şäheriň terbiyetini aran ogulsuň. Şäheriň artykmaçlygy bolsa ýeke-bir onuň titijenädenlerine däl. Eýdem şäher öýüniň düşeginiň has ýumşaklygyny, bu ýerde adamlaryň ömrüň gadaryny bilip ýaşaýanlarynydyr. Düşündiňmi? Men taňa garawymda da dünýäň geçerini bilginlejek bolýan. Goçowgan, kakadynyň bu wesiýetini atkyrlana gelen ilkin zaýlaryndan berza etmäge başlapdy. Çaýnaharyny taýýarlayan ýörüte bir aýaly Aşgabatdan alyp gelipdi. Her gün şol bir wagtyň ödünne iýip içmek bol düzgüne sarypdy. Köplenç ertirlik nahary gaýmakdan, kädil gutapdan, guş şorbatynyň ibaret bolýardy. Günertan naharyna çebişiň çekdirmesi, gaşyna goýunyň guýruk ýagyna bişirilen mäş, işlekli bilen agaryn gyrýardy. Akşamlyk nahar köplenç künji ýagyna bişirilen palaw bolmaly. Goçowgan akşam şol bir wagtrakda ýatyp, madama gün dogmaga turýardy. Ondan öýleriniň kybulatyna gurduran teler hammamyna suw düşýärdi. Hammamyň hatyrdy şol aýalyň boýnundady. Bir ýyldan soň ol aýyn gapdyrylan kerpis şaýtallarmaň uğruna çykdy. O ýün kerwen ahallan atkyrlana bişen kerpis bilen tagtylaşady. Ondan ustular geldi. Deňe bir atkyrlana dälisem, bir jeli gaýlarda koridorly gapsy eýwanly. Iki tany şarňyllap duran otoguly guppa ýal tam peýda boldy. Bugün günorta naharyna ol garaýappan kadynam çağırdy. Garamaly hallary gözüň gamaşdyrýan ulu otog ýeren kadyň özüni, ýagny Goçowgany mahabatlandyryp başlaman üns bermän ol. Siz akylly adam bolmaly. Näme şun nahara çağırlygyny bilýäňizmi diýip badabat itaat meseleleşdi. Gara gawşallardan tagaman dinaňyzyň toýu bolaýmasa Goçmamy tanyp, garaýappan kady saçaga seretdi. Bu toý däl.
Ýöne golaýyndan bardyňyz, inniki toýuň maslahatyn etmelip, öýýeti mälim etdi. Bizinkiler ýasmansalykda biri bilen guda bolup durlar. Ýasmansalyk diýip garaýappan kady arzuly ýylgyrdy. Oň bolsun Goç Mämmet han. Ýasmansalygyň gyýylarynyň peri gatancı bolarmyş diýip eşdiýär. Hyzmatyňyza taýyn. Siziň nikahyňyzy gıymak bize uly derece. Nikahdan öň edilmeli işler känlip Goçowhan şo işler tanap başlady. Naharyň bütün dowamyny gurrun şol işler barada gitdi. Ola banam çağırjakmy diýip kadynyň beren soragyna Goçowhan bir wada jogap bermedi. Aşgabat ýaly ýerden mihman çağıryp, "Öýe goňşuňy unutmak bolmaz ahir" diýip asaryndan soň ol köp manily ýylgyrdy. Näme Akbay daýymyň gelenini gabany ýaňyzmy? Akbay daýyň özü bilen işim ýok. Goç Mämmet han diýip garaýappan kady ýürüňäkin aýtdy. Ýöne şoň mollasymy göz edip, "Merkem öňünü töwür galdyrasym gelýär. Gara şägede o baka maňa beýle zady gezek geten okdy. O maksadyny ýetmäge az wagt galdy" diýip Goçowhan gözlerini tüzüp arzuga batdy. Şo diýen arzyl töwürine taýýarlyk hökmünü nahardan soň garaýappan kady aýratyn bir dabara hemde buýsun sülen bugün örtön aharynyň hakyna töwür galdyrmaga başlady. Kadynyň ýagzymak labazly sesi dogrudan Goçowhana täsir etdi. Öýesiniň bir ýagdaýyna aňan kady sesini ýönküden batlandyryp taşlanyny gökden nüşen ýara duýdanyz garly ýyşikden iki sany ýaralyp ýady kürdäp girdi. Goçowhan hatda gozulmaga ýetişmedi. Tüpeňini ýer onuň ýazmagyny diýerli. Garaýappan kadynyň ýüzem sesemi ýutdy. Ýöne göre töwürniň arasyny kesmedi. Has dogry töwür bozuldy, onuň doduklary gymyldaýady. Gelenler oňa üns bermediler. Hatyňa berip ýöňüme düş. Jankyň çyksa, ýa-da gaçalyk tapak etmekçi bolduň, öldüň. Nip ýigitden bir tüpeňiniň ýelini Goçowhanyň dersigen maňlaýyndan aýyrman buýrup berdi. Muny nädellip beýleki ýigit kada waka ümledi. Näetmekden Allah hakladyn nip ýolla jogap gaýtardy. Goçowhanyň janazasyny okumagy molla özläp ýörmek aňsat düşürýär diýemmi? Kady gapat ere diýdi. Megerem ol daşarda janyny jemenine bary meňden ok. Ya bular hemme kişini kırıp çıkaydym ka diýip oýlanýardy. Olan ellerini taňmadylar. Ýeňselerine tüpeňim diýeremediler. Ýöne öý ýerler öňden mihmanlyk ýyzdan ýöredi. Hiç zat bolmadyk ýaly gapyda duran atlaryna mindiler. Hayran galmaly ýagdaý. Te atlanýan şara ýa-ha ular hiç kim görmedi. Ýa-da görse de üns bermedi. Diňe olar gelen mihmanlaryň öňüne düşüp 4 atly bolup uğranlaryna goňşuýdan çykan ýaş ýigit "Goçow kaka, nirä gidýäň?" diýip sorady. Emma Goçowhanyň jogap bolmady. Ýaş ýigit ýanyna gelen aýar bilen nämelerdir gürleşip ýene "Daýda maçan gerersiň" diýip Goçow kaka diýip oň ýyzyna gygyrdy. Bu gede Goçowhan ýyzyna garap "Batym geljek bolar" diýip jogap berdi. Şuky döretmeli üçin oňa şeýle diýme ruhsat beripdiler. Owadan çykyp barýakalar Gapdalla köýleriň birinden çykan epe ýal "Aýu kakasy, hani ba goýuny öldürip berjekdiň" diýip atlylara bakyp goýgardy. Garaýappan kady ýygynyň gelýän ýigidin aýdan sözlerini gaýtarady. "Bugün başga işim bar." Epe ýal adamsynyň özüne wakatir etmän jogap berişine geňirgenip, näze biletil terjenlerinde ýene bir zatlar ýüňürdedi. Owa ýyza galdy. Emgek göz bile gaşyň arasyna diýilen synaw diýip garaýappan kady için gepletdi. Ýap-ýaňy naharyň maşynyna toý hakda gurrun edip oturunlary şu mahal yalan ýally. Goçowhan içinden pikir görmekden galypdy. Munyň janazasyny okumagy adam gözlemek ýeňil düşmez diýen sözler oň gulagyny ýaňlanyp durdy. Garagawşallaryň gozularyň turmagyndan gorkup Aşgabatdan çağıryp getiren ýatagularyny ýygyna dolandygyna ol näler ökünni. Diýeri almak mümkinçiligini de bolaýmagy barada umyt. Birdenke Garanköýde ýakylan şem ýalyp oň kalbyna az kem ýagtylypdy. Hatta oglanlar biri nir alyp barýaňyz diýip soraşyldy. Emma şonu ýeňseden tüpeň şakyrda deşdiren ýalyp duýuldy. Tüpeň bilen oýun etmek bolmaýar. Ikinniler bolar ýarazdan şopan goşunna. Mürşän görünlerini garaýappan kady bu wagyşy ýaýlada sehel gedemligiň işini aýtar biljekdi barada. Diline gelen gepi ören seljerip aýtmaly barada pikir etdi. Ýap-ýaňy özüni täze geliniň gujogyna gödüňine getirip ardy göçmýän Goçowhan Allah Taalanyň bu dünýäde maňa beren ömrü 23 ýaş bilen soňlanyp dur bermeli bolarmy ka diýip oýlandy. Atgyrlanyň hojaýynlary häzir ömür bilen ölümiň arasynyň juda bir ulak däl ekenligini duýupdylar. Oraçanyň töründe mürsat ýürdi. Onuň kaptalyna ýetirle getiren iki ýigit tüpeňlerini oýnaşyp oturdy. O jogyň beýle kaptalyna oraça girilen ýerde bolary bakyp mihmanly oturdy.
Sizin kağıdınız mı? Dip Mürse uğukluluktan yana gıdarın gözlerini kara yapbana dikti. Bu soru nesi yok işte de. Kara yapban katırgan bağın yer değerliğini katı biliyadi. On şünem ol tas yıl gırıp diyen yali iyil gün diyen olsa sındır hanım deyip mulayim cevap verdi. Katı oğuy deyip Mürse deslerini. Onun aydın. Yanınızdaki oturun eden etmişi ne akil ceda layık geliyor. Kara yapban kağıdı birden oylanının son Goçoğhanı gözüne elap yüzüne şaksallı. Biýigine benneleri, sütöme sede var edene näme jeda berliýär diýip Mürse towaranyklaşdyrdy. Sütöme usuran biýigine benneler inşallah o dünýä ýalkanmalydyrlar. Ol kim sütömeden bolsa, o dünýäde şo sütömeň özi oň başyna gelmelidir. Bir de şey diýip öwredipdir hanım. Mürse gadaplandy. Bir de bolsa, kasas kıyamata galmaz diýip öwredipdiler. Men sütömkäre o dünýäde jeda berlerine garaşy oturmakçy däl. Men ona häziriň ödünne jeda bermekçi. Şol jedanyň adalatlydygyna, şerigatyň kanunyna laýyk gelýändigine güýä geçdiňiz, özüňde gowy bolar. Kara yapban kady. Bolmasa, iki ýeňidem it atan ýar edip atyp goýberemdi de, ganyňy sorajak adam ýok. Mürşen gapdaryna ýigitleriň biri, tüpeňiniň nirili Goçoğhanyň eňine kakdy. Senden soraýarlar. Şarlykda birdenke Goçoğhan saýrap başlady. Ýüz goýun. Köşöklü diýe onsoňam şu münüp gelen atym bereýin. Ýene süýdünden halal bolsun, heni tutulmadyk agoýam üstüne bereýin. Ýelim bilen malary sen tagmaňy basaýyn. Galan ömrümde senkilere gyýyk göz bilen garasam, garagym gapylsyn. Olary öz elim bilen göçürüp atgyrlana getireýin. Bardy ýerli şähtimden däň röýdýän bolsaň, men şoýdan zatlarymy gurbany boldum, Urhanyň kagyzyna ýazyp asyna golum goýaýyn. Agoý düşöklük harsy bilen berde sene mutulaňok hanym radyla şaýy diýip kara yapban kady Mürşe maslahat berdi. Goçoğhanyň gözünden bir zatlar okuyan ýaly bolup bir terlem garap duran Mürşe çepeliniň barmaklaryny oýnanyp başlady. Bu onuň belli bir karar gelendigini ýa-da goly gelendigini aňlady. Ölümüň özde ingen duýdansyz ölümüň öňünde durup beladan aman sypan Goçoğhan bir wada öňkü kaddyna gelip bilmedi. Ýarazy ýaylagyna orasy iň bir garaşylmadyk ýagdaýlarda da oň göz öňüne gelip durdy. Mürşäniň hyrsyz nazarynyň öňünde Allym merdimli pursatda Hudaý ýoluna jandaýdyny görün, kara yapban kady Hudaý ýola çagyranyna hakydatan saldy. Gelin toýunyň öň ýanyna günler bir hir agyr-agyr batyrgany adamynyň ýagdaýyny ýatlady ýady. Goçoğhana alжyraňlyk aralaşandygyny, onuň hemişeki iştäsiniň ýokdugyny çaýnakarny biçirýän ayal ilki duýdy. Ol ayal bir gedek haýhydyr bir ot şöpüň külüni getirip ony Goçoğhanyň dodugynyň uçuklan ýerine basmagy maslahat berdi. Şondan hojaýynyň sowuklap da gedene däliliginem sorady. Birazrak sowuklapdyr nöýdýän diýip Goçoğhan başatdy. Çaýnakar taýýarlayan ayal çykyp gidenden soň birdenke yalan sözlenmegiň şaýçen ýaly zeruriýet bolmagynyň ähtimallygyny, şoň üçin müýünrige oturmagyň zerurlygynyň ýokdugy barada pikir oň kellesine geldi. Sebäbi ol ýem bu aýalyň öňünde yalan sözläpdi. Her näçe ýakymsy bolsa-da, özüne juda kişilik bilsedi. Goçoğhan Hudaý olaydan janyny öldürüp oban ýygnady. Düýün kara yapban kadynyň bugün Goçoğhanyň Hudaý oly diýendigi hiç kimi geňirgendirip durmady. Käbir asrynyk bilen aýdylýan ayal myşmyşlarynyň döremine sebäp boldy. Hat dogry, bir myşmyşam dälle hakykata ýakynly. Goçoğhan bir zatdan gorkunmuş diýilýän gep aslynda çyn ahyry. Kimden nämeden gorkunly bolsa tapawdy ýok. Hudaýdan gorkupmy ýa-da bennesinden gorkupmy barbyr. Ýarazynyň oýunyny bolan waka aýtdy, öňüne nahar getirilenine güppe ýadyna düşýärdi. Hatda nahary oturka, ýapyk gapynyň aňarsyndan şol iki adam geläjek ýalyp görünýärdi. Sebäbi ol nahar ýekelikde dinýärdi. Beren wadasyny ol berja edipdi. Mürşä berjek diýen goýunlaryny, atyny, düýäni, 8 ganat aýgoý uly bir halyny, bulan hemmesini kara yapban kady ýaraza eltip tapşyrypdy. Ol kara gawşallaryň atgyrlana dolanyp gelmegine de razy idi. İl näme diýdi şonuň üçin? Bir diýer bir goýur. Bir ýerde diňe namardulum sagzulum diýen ýörülge dayanmak galýa. Emma ene merheme daga ýylyny göçüp geljek dälmiş diýen habar geldi. Bütün bolsa onda has gowy, her näçe moly görsün. Urhanyň kagyzyna Goçoğhanyň öz eli bilen ýazan ähtnamasyna başga näme boýunalanypdy? Mürşänkilere Goçoğhanyň gyýyk göz bilen garamajakdy wady berilipdi. Goçoğhan bir sözünde durmaga taýyn. Ýöne gara gawşallar atgyrlana dolanmakçy däl bolsalar öldür bilsin. Gelmäň diýen ýok.
Emma ehtnamada senkilere gıyık göz veren garamaýynyň wada bardy. Sen özüňe gıyık göz veren garamaýyny näle senkilere diýmek, mürşäň özü babatda boyun alan wada ýokdy. Goşowhan öz ehtnamasyny jik-mijik ýatlap oturuşyny bir ýagdaý anyklady. Bir namartlap başlamak bolaýmasyn. Emma bir ýerde namartlyň ýa-da mertligiň gurrun edilen ok. Bir ýerde ehtnamy bardy gurrun edýär. Goşowhanyň ehtnamydan çykan ýeri barmy? Ýok. Ýok bolsa bolany. O namartmy ýa mertmi? Bu oň öz işi. Şeýlelikde berk belli. Mürşäňkiler zat degmeller, gaýtalap aýdýan. Mürşäň özüne zat degmeller libaýdamok. Mürşäň adamlaryna zat degmeller. Bir ýagdaý Goşowhanyň göwrümini metemälim giňeldip, göwrüne bir näme ýagtylypdy. Ýöne gören şo wakadan soň garaýappan kaz bilen arasyna sowuklukmy ýa-da şühemi bir zat düşenýär bolupdyr. Bir konuň göwründedir. Mümkin. Maňlaýa dirilen tüpeň nilinden soň belki garaýappan kaz özüne gelip bilýänler. Ýarazyda orasanyň içinde mürçe garaýappan kazyny Goşowhanyň garşysyna gepleçek görüp synanyşdy. Kazyň soňky pursatlary çenni gasarak sapara gelip gözkönü Goşowhany aýplamakdan saklanyp galdy. Emma mürçe soňky ýa-da gazaby münüp Goşowhanyň eden etmişiniň ölüm jezasyna bap gelýändigini kaza tasdiklaçak bolany. Mürşäniň garaşýan sözlerini kazynyň aýtjakdygy magatdy. Emma kazy şo sözi aýdaýmaka Goşowhan ara düşdi. Başgalar ýokdy. Bir ölümden gutulmagyň iň soňky ýerdeki synanyşydy. Belki garaýappan kazy şo ýagdaý üçin häzir Goşowhanyň müýnri goýandyr. Emma öldürjegine göz ýetenne Goşowhany pida berip özüniň azarlygyny gutulmakçy bolanyny üçin ony biwepalykda aýplamak dogrumy-ka? On sokul dogry däl bolsa gerek. Garaýappan kazynyň bükürleri agrarlygyny mümkinlik etmek gowy däl. Indi mümkin kadar o ýakymhy wakany özümem ýatdan çykarjak bolmaly. Şol ýönki ruhu galalyga dolanjak bolmaly. Munyň üçin bolsa ýasmansalykly gyýdyň gujogyna saltyrak girmeli. Şo gujok bu aladalary bir ünüzleri üflenen tozan ýaly dargadar. Ine şeýle. Ondan ýahtnamada mürşäniň adamlaryna zat degmezlige wada berilenligi üçin ýöne mürşäniň özüne zat degmenligiň sözi ýok. Muny mahal ýadyňa sal. Ana bolany. Döwran senki Goşowhan tör. 25-nji bab. Merheme daga in atgyrlana dolanjak dälmiş diýen habar ýalan näli. Mürşäniň özü ýarazda galyp atgyrlanyň göçüp gidenleriň ýerininden iki atlysyny berenni. Göçeşçileriň uly begen şibiren ýerleriň dolanjak tuklaryna şüýhelenmeýärdi. Atlylar olan ýerinden ýetip Mürşäniň Goşowhan bilen garaýappan kazynyň gözlerine ot ýakanlygyny görüň berenlerini, ýaşullaň ýangadandan ýazylyp ýaýrajakdygyny, olaň özünden ýagny Mürşeden minnetdar boljakdyklaryny, oňa guwanjakdyklaryny o lezzet almak bilen gödegine getirýärdi. Dagy näme? Emma ýaşuly oglunyň atlylarynyň habaryny juda bir perwaýlyk bilen dedi. Begen ýanyny bildirmedi gyýnan ýanyny. Ýigitleriň uly dabara bilen aýdan zatlaryny dinlänen soň bolsa, ýere başga bir näme aýtjak goýjak zadyňyz bar diýip olur ýerine. Aýtjak zadymyz şol, ýygyňda durunmaly. Atgyryna gaýdyp barmaly. Hojaýyn o ýerde hile garaşýar. Merheme daga tiz hemde gyýtgy jogap gaýtardy. Biz iki waka towlap ýörýär pökkü däl oglanlar. Birini beýlip ýörmäge çydajagam däl. Mürşäň gelip himayet bererine gaýtmanka kän garaşdyk. Aman sağ-sağın tükül yerbende aşıp bilsek, bizim narsıkamızı şo yerden gözleriz. Yigitler geňirgenip bir-biriň yüzüne seredişdiler. Merheme dağı bolsa sözüni dowam etdi. Anha atgyrlan, anha Goşowhan, anha da Mürşe. Sütemkärni sanradyp bilýän, ar-namusly goş ýigitli ýetişen bolsa, oňa ýete zat ýok. Ýöne aýalyň çagasynyň bardygyny käte ýadyna salsyn. Hawa, garra tasy bilen ýejedi hazap däl. Aýaly bilen çagasyna hossal getse kem bolmazdy. Ýigitler bir-biriniň ýüzüne seredişdiler. Belki hojaýynyň maşgalasy biz bilen gider diýip olaň birdilerini. Öňkü kuluk bolsa, garagaş adamsynyň ýanyna dolansa da dolanardy. Emma häzir onuň ogurjugyny ýakoşlap ennam jan lap-lap gyzyrýardy. Sowuklumyň alamatydy. Şoň üçin ýerbende atatöýüne ýetenini gowy gördi. Şeýlelikde Mürşäniň atlylar üçünji gün agşam aralar ýaraza dolanyp geldiler. Olaryň habary Mürşäni hem haýran galyrdy, hem howsalataldy. Kakadan ýegenji bolsa oňa ýokuş degdi. Emma kimiň mamladygy, kimiň bimamladygy barada jedelde oturmagyň peýdasy ýokdy. Men nirde desem de,
Olan daşyny gorap ýörün ahir diýip mürçe içini gepletdi. Bir gün ýarym gün garaşan bolanlaryna yetişe ekenim. Heýit diýilen ýerde gorkup ýurdundan gaçyp ýörjek bolsaň, bir gün Ýerbentden maňry gitmeli bolar. Işler ýoly düşüp barýar diýsen ýene birde tapylýar. Atgyrlan nire, Ýerbent nire. Garagymda ýaşajak bolsaň uly ýoldan çetiräge çyksaň ýaşy. Olar ölün garynjaň edil öýjüniň üstüne barýarlar. Ýerbent ahal ýolunyň, tezen ýolunyň, mar ýolunyň satyrygy, kakamyň ankada aşyp ýörmükä. Ol atgyrlanyna inni obasynyň ýokdugyny gödüňe getirip syny bilen gynandy. Özüniň kulörüň bijeli gaýdan göçüp gitmeginiň öýdi işlerini giňeltmäge päsgel berjekdi bardy oýlandy. Aşgabatda gidip adam toplamalymy ýa-da garrylan ýerinden gitmelimi diýen soru ortağa çykdy. Alynyň ýaz, oýunlar haýdyman guzlap başlar. İş alady köpeler, süýt sagyp ýanlyk ýaýmaly bolar. Gidenniň ýerini tutarýar, tutuş hojalygy bilen guma göçüp geljek adamlar tapmaň uğruna çykmaly. Atgyrlany boş goýmalylar. Mürşe Ýerbenden tek soňa goýup ýigitleň biri-birini aşgabatda gidip bir hepde 10 günden soň köp şagaly 3 öýlik hojalygy atgyrlana göçürüp getirdi. Şu hojalyklaryň asabyny onuň öň küne körleriň üstüne ýene 2 ýigit goşuldy. Diňe şundan soň garrylan ýerinden gitdi. Gannym sadaklaryň düýbüne tä soňky günlere çenni çüýjörüp ýatan ak garlar ýerep ýeretipdi. Sadaklaryň düýbüni nas sepilen ýaly göwüp başlady. Yap ýaňyda demirgazykdan ýükseýän sowuk şemal gannym düýbündäki garlar bilen bile ýerep ýeretingen ýaly. Zemine asmana ýumşaklyk aralaşypdy. Merheme dagy mürşäniň onuň gödüňe getirişinden hem sowuk sala garşylady. Ýaşuly aslyna öňki ýaşuly lärli. Garagaş bolsa gödüň ýaşyny taklap bilmedi. Bir ýagdaý mürşäniň howsurasyny bastı. Ýüzi üççügülün ag eski ýaly solan, hemde sülleriň ogulçugynyň gamly garaýşyň ýüregini gyýyp gitdi. Sır bildirmejek bolýan diňe şekil ejedi. Ýöne oňam gözlerini nägiliriň alamatyny görmek kynyn hälli. Bir nägilelikler. Öýke kineler ýerlikdimi kädip mürşe ýüzüne şaksaldy. Ras eneň durataň närazy bolsa. Aýalyňdyr ümmülme şagaň närazy bolsa ýerliksem därler diýip kimdir biri şagus çakdy. Men günäm näme diýip bol öz-özüne sowal berdi. Sen günäň şagaň şeýle derejä ýetmegine. Sen aýlyr günler gamsyz geçip duran düýdýäň. Günlüň agramyny gerdenine götürüp görmändiň diýip ýene bir şagus çakdy. Hawa. Bulan ýanyna bolmak zerur. Emma merheme dagy inna ýygyna dolanmak barada görüňi diňlemek emislemeýär. Garagaş bolsa iň ulmanna ýaz kimsiz düşýänçe, oguljugy özüni dürteýänçe bir ýerden gowulmaýyn diýip aýagyny diýrep durka, nädip bulan ýanyna bolmajak. Mürşe bugünem ertede bir ýerde ýatyp biler. Ondan öňe gitmeli bolar. Sebäbi oňam mal garasy adamlar bilen Ýerbende göçüp gelmejegi sanaý. Aýdary bir aýdan soň aýalyny oguluny göçürüp öz ýanyna alyp gidip biler. Emma munyň özü garrylary gutornukly taşlap giden ýaly bolmaýarmy? Ýaşlaryň soňunda olary ýeke goýup gitmek nähili bolar. Käşe beýle kogullarynyň iň bolmanyna biri bulan ýanyna bolsa, o da däl. Her näçe agrym bolsa, bu mesele barada garrylar bilen gürleşmek gerek. Garagaşyň öňüne goýan şaýyny ýalyp ýartaýyp, mürşe şu maksat bilen ýene kakanyň ýanyna bardy. Ondan mürşe Goşowhan bilen garaýappan kada göz görkezişini aýdanna. Merheme dagy ogulunyň ogul şene bardygyny içinden gonmandyryp bilmedi. Emma edili şu ýerde de ogulunyň gürrüňiň arasyna düşüp, bu wakadan soň Goşowhanyň dek geljekdigine şüphelenýändigini, şoň şünne huwatylanýandygyny ma'lum etdi. Menem oňmyda ma agzy ýumokly ýaly bolup geljekdigini anlamak diýip mürşe başyna atdy. Ýöne onuň geňeşdar garaýappan kadyny men zantydym. O hanyň essem pessemlerini maňa bardybat getirmeli bolar. Bu hakda oň bilen gaty puty gepleşdik. Aşgabada habar ýetýänçe, bir çölle ýetişen etmek bolýar. Şerti boljak bolumur görsün. Merheme dagy uludan demin alyp, göz astyndan bir hil duýgulaşyp gülen, şo rahatyň özünde de new sagyrjylyk bilen ogulny tynlady. Hawa garagymda towşan bolup ýaşanyň, gurt bolup ýaşanyň ogu diýip bol, mürşäniň pikirini tasdiklady. Ýöne bir zat ýadyňdan çykarjy bolma. Garaýappanlar, Goşowhanlar uly gordy. Sen ýeke. Daşta öwrüň diýişiň sarklap duran möjek gordudyka. Her näçe garadan gaýtmadan bolsaň, ýeke çykan möjek olan hereklemek ähtimaldyr. Enne o ýerlerde sen bir özüň seýirlip galdyň. Ýene bararsyňyz da.
Atgyrlan biziň halal guýumyz kaka diýip mürsedeslendi. Ýaşul jogap gaýtarmady. Bu sonra onu ya ha halis ýadadan bolmagy şemel ýa-da merheme daga şu mahal bu arada söz açmagy has ir hasap edýän bolar şemeli. Mürşe kakadan ýanyna gaýtmadyň öň ýanyna öýüň içine göz aýlap hemde şonuň hakykatyna gelen iki göz bir talaň diýen gadymyny akylyatlap bir yerde gaýynlarda 3-4 sanjak düýämiz bar. Şolaň arasyndaky boýuny alajaly 2 ýaşar öýüň kolmollar diýip habar berdi. Hemde kakadynyň diňşirgänini görüp sözüniň eýini getirdi. Ula gedinip ýören janagörüň garrap lagardy jypdyr. Hridar barka. Onu satagada 2 ýaşary ula maleden sen kim bolmazak ýaly özüň bar. Ol şey diýmek bilen. Kakadynyň minnetdarlyk sözüne hantama bolupdy. Emma merheme dagy muň şün ogulna taňar ýarkan aýdy oturmak ýokmany harap eden bolarly. Ýönül başyny galdyryp mürşä başga tora gürelýärdi. Aşgabada giden bolsaň ajdary gördüňmi? O ýerde ýagdaý neňne çyk. Aşgabatda gep gurrun känip mürşä paragatlyk bilaýtdy. Ýöne hiç kim hiç zady düşünmeýän ýaly gördüm. Ak padşah tagytyny terk edipmiş diýerler. Ýerine kimiň oturjagyny bolsa bilýän ýok. Wagtlyň hökümet diýip bir zat agdaýarlar nämedigini Allah bilsin. Ajdaram şo ýonka ajdar, şol ýonka terkülini ýalygy, şo ýonka hyýal bentligi. Bir ýerde gum içinde näme diýseňem tezeniň buğdaýyndan çörek bişirmek bolýar. Ajdar dagy ýonky ölçegülüji. Özüm gurbany gitdigim gara çörek. Günne bir kirbenke bilen oňmal gurra şemeli. Gara yarım aş diýdi goýay. Men hayran galýan zadym şo ýagdaýda da maňa öwüt berjek bolýar. Ak padşanyň ýerine gedil öýde oturjak ýaglyp gepleýär. Baýlar ýok edip, olaň zadyny ortaly geçecekmiş. Garyby paýlajakmış. Aýdaly ak baýyň mallaryny elinden alyp şu ýerbentdäkilere paýlajakmış. Ýeri. Me şular henki diýende kişiň zadyny alyp bolarmy? Merheme da aşak bakyp näme şünler ýelgirdi. Ýanky 2 ýaşar diýeniňi maňa berýäniň şunyň bolsa, mene hedil edip aljak. Başga adamlar menden şümhöröktürýden mok diýip massa gülüp goýberdi. Näme diýen ay kaka diýip mürşä hayran galdy. Men öz elim bilen, öz halal zadymy, öz kakamy berýän. Ajdaryň aýtmagyna görä, ol başga zadyny zorlap, ol başga bir kişi berjekmiş. Ýeri. Beripmişinem diýeli. Alan kişi o berileni ýerde ýene de tamakyn bolardy. Onu ýadyp zat ýetişdirjek. Ay özi işler ahiri. Özi işlese şu wagtam işleme ýa-da mal gazanma diýen ýok diýip mürşä garşy çykdy. O dogry. Ýöne ýylyň hakyny iýmen gazanmak aňsat däl ýalyp merheme dawet etlendi. A ýylyň näme işiň bar diýip mürşä ýene gatyrgany. Başarnykly adam dok bolar. Nalazy diýen adam aç bolar. Vesselam. Nalazy diýeniň garny doýurjak diýip eklenip bilýäniň zadyny talamak adamçylykdan näl? Sen akybay işli merhemet biheppi diýjek bolýarmy? Ýok, men merheme daga akybay ýaly bolup bilmeýän bolsa, onu akybaydan görmesin diýjek bolýan. Ýoksa men garypligimi akybaydan göremok. Ajdar bolsa, garypligini baýlardan görýär. Merheme daga gözatsana ogulna garap, görýän göre akybay bilen araň sazlap ýörsiň diýen ip geňirgenni. Zordan salamlaşýasyp mürşä dogrusyny aýtdy. Ýöne men onu mal köp bolan üçin ýigrenemok. Adam kärçiligi az bolan üçin ýigrenýän. Oň başarlygyny bolsa gözüm gidýär. Bir adam ýene hem ýigrenip, hem oňa gowunyp bolýanyny şömrümde ine birinji gede geçdiýänip merheme daga az ýylgyrdy. Ýigrenýän adamyňdan öwrenmeli zady öwrenmek aýyp dämkä diýen. Men başaryp bilsem, goýy ustasy boljak däl, goýy eýesi boljak. Sopon boljak däl, özüm sopon tutunjak. Näme üçin? Şoň üçin adamlar meni ýigrenmeli. Men kişiň hakyny ýemok gaýtam, işeden hak berýän. Men sana her näçe har sursaňam Taňryň berenden köp zat alyp bilmersiň diýen. Özüň tagalla etmeseň Taňrdan zat alaýmagan zat däl. Iň bolmanyny, ýöňüňde oýlun aşy Allahyň eli bilen näl, öz eliň bilen ýejek bolmaly. Muň üçin azyk egilmeli. Siz baý hem baý berer, Hudaý hem baý berer diýäsiňiz. Emma Hudaýym ahlat edeni berýär. Ýaltan Hudaýym halan ok. Ey hana gullip, merheme daga ýady olup gülüp hallady. Dünýä öňüm bir gezek gelip giden adam ýaglyp gürlüýär. Dünýäň öz hasaby bar. Ikimiziň ýalňyşmagymyz üçin ýöne ol öz hasabyna gatyjyrdyr.
Mürçe lapkeşlik bilen elini galgadyp öz ýoluny gurdy. Ýerbendiň oýunyny täze ýurtda maşgalatynyň arasyna ýary gize usurlary uka eden Mürçäni garagaş aralap sordan oýurdy. Ol arkany düşüp ýatyşyna gözlerini giňden açyp garak sesi bilen näme diýip açyk tüýüne nagaryn dikdi. Ören udokda bir ýerde birdene ýitýän, birdene meni ýüze çykýan gengelde ýerledi. Daşarda kopun göreňokmy diýip garagaş ärini bakagysmyjyrady. Atlylar oba dökülenýär. İtlerin gündüksiz hem de howturly ýürýän, atlaryň hokrunuşýan sesleri diňe şu mahal Mürçäniň gulagyna ýerli. Hem de hatyr hudur çokoýuna ýapyşdy. Taşary çykma diýip aýalyny taklady. Odalyň bir gezek şeýle bolupdyr. Akim bolar diýip Mürçä deklerini. Cinoy taanyňkydyr. Sen näme bilýäň diýip Mürçä aýalynyň ýüzüne şiňerli. Ýoşrak görle diýip garagaş duýdurdy. Ejat aýtdy. Atlylar näme işläp ýörmähil diýip Mürçäden şergenini. Adam gözleýärler. Cinoy taanyň buýrugyny bir jaý etmedikleri gözläp ýörler diýip garagaş habar berdi. Ol ikide garanky oraçanyň içinde bir-birine gasylaşyp, bir-biriniň gulagyna pışyrdaşyp gepleşýärler. Birden gapyda Mürçäniň atam gysy kişiň edi. Mürçä gapdally ýatan 3-nji bir adamyň garajaryň üstüne egilip tärme töýürügi tüpeňe eline ýetirdi. Şagany gorkudaýma diýip garagaş wagtyrlarny. Ol ukuda ahyry. Sen gorkýarmyň? Şu wagta gorkamak. A sen Cinoy Hany gördüňmi? Ýok, şoňa özü de ady demeňdeş başga bir han tanaýadym. Eşrep Hany. Goşo han tanaýamyň diýip Mürçäň gujogyna gytyrylan garagaş bälçiredi. Goşo han tanaýşymyň uğry ýok. Ýöne oň ödgöli Mürçä Hany gaty tanaýanlar diýip Mürçä garagaşyň şep gulagynyň astyna dodugyny bastı. Ertesi ýer bilen Ýerbendiň obasy gize başga galan meňdana okdy. Ýmy halalypdy. Ýöne guýdan su almaga gelen aýarlar gizeki atlylaryň näme üçin gelenliklerini bir-birine gürrüň berýärdiler. Dergüdäniň ýeňselerine bir guýdy goş batan Cinoy Hany. Ýerbendiň oýuna haýsydyr bol bagşynyň göçüp gelenleşdip, oň ýydynyň adamlaryny beripdir. Ker bagşynyň şakyrykdan ýüde görmegine olar geň alypdyrlar. Ilke nädirgeýän duýupdyrlar. Şanydygyň diýenlerinden soň näme üçin gitmejek bolýan sorapdyrlar. Men Hanyň hyzmatyna durup bilýän bagşlardan näl? Özüm ýaly garamaýaklaň bagşasy diýip ker bagşy düşündiripdir. Han kakymyň suwuruny boş wara ýaly bizem akmak däl, tez bolay diýip gelenler hemrut başlapdyrlar. Şonda ker bagşy başardygyça parahat ýöne pehimleýäňdi. Sypaýçylygy düşünmeýän ekeniňi. Beýle bolan soň başga dilde düşünüşjek bolaýyn. Bu gezekçe diýri goýberýän. Emma bilip goýun. Beýle gidemlik bile innik gerek gelseňiz, ýygyňyza gitmersiňiz. Bu wagtda özüne göwün ýetýän ýigitler aldal. Janyňyzdan ýermedik bolsaňyz Taňra alkyş okaňda gelen ýygyňda götürliň diýip buýruk beripdir. Hanyň atlylary bagşa elle girip bilmän gidipdirler. Ýöne göli ýene-de görme görşe geljekdiklerine wada berip gidipdirler. 26-njy bab. Gaşyň aýaklaryna, gyzyl takyryň eteklerine 40 sulba tarapdan gelýän Mürçä atajan Akba bilen onuň kişi atgyrlanaky täzeligi Mürçäge gösülen habar berip, oň ýerdinden bir salym garap durdular. Garadygyça da Akbaýyň gözi hyýrsadandy. Gyzyl takyryň töwerenine binäme işläp ýörkä diýip, oň ogly terelip duruşyna deslendi. Helki az ýyl gyrmasy açyşan gadaby öwrülen Akba, "Siz merejek bolýar" diýip diýen tıldyryp aýtdy. Ýa-da oň açy ýola salyp goýberýärmi diýip, ogly gamçynyň sapyny eýeriniň gaşyny tyrkyldatdy. "Ýok" diýip Akba ýerinde aldalady. "Işiň bolmasyn. Ras özüm uğruna çykdymmy? Özüm terbilerin." Ogly göz astynyň atasyna garady. "Terbilemek üçin şoň ýaly şola meýdan amatly dälmidir?" "Näsen aýdýan bu rojan" diýip Akba ýene az ýylgyrdy. "Emma ente käbir zatlary anyklamak gerek. Ondan bular babatda meňe hatap çykypmy?" Akbaýyň Mürçelere bolan garaýşynyň birden ýetmegine, olary diýiş gyzap başlamagyna şeýle bir ýagdaý sebäp bolupdy. Arada bir gezek öýüne berkeli molla bilen çaýlaşyp oturan Akbaý birden gyrmady ýene ýatlap, o babatda indi näme hil bolmalygyny, ýani dünýäden öten adam hataplap aşyny berip boljakdygy ýa-da bolmajakdygyny anklamak istedi. Şonda pikir etmän molladan ýöň sabr apaly tas gülümsiräp diýen ýaly, "Muny senin öyle sorýamyň kaka" diýip dillendi. Akbaý geňirgemekden ýaňa gabagyny galdyrdy. "Eýsem
ölüme gitmek gerek gelenle oyun edilýärmidir? Oyun etmeýäniň şanyň bolsa. Garmady köýne tümbüň aslynda dälle. Haly gözüň uzagyndan gözledip, sabr apala hayran galaýmaly paragatlyk bilen şäýnende şaýyň soňuny gögümtür käde tarpdyrdy. Bu duýdanyz habar erkekler ýylan elläni dönürdi. Duruşuna göze öwürlen Akybay bu wagt aýalynyň sagdygyny ýa-da akylyny adaşandygyny tahyklajak bolýany meňzeýärdi. Bir kelime olla sabr apalynyň beýle sözüne ýahil ýürek bilen aýdyp bilenine hayran galany meňdeşdi. Emma sabr apaly da müýnürgün ýa-da howatylyň baň sähelçe alamatam görünokdy. Gaýtam oň özü erkekleň bolşuna geň galýan ýaly. Näme düştä gördüňmi diýip ahyry Akybay eslendi. Düşümde görür ýaly, men bar pikirim dikirim gyrmaz däl, diýip sabr apaly öňkü arkaýynda jogap gaýtardy. Ýöne onuň ölüp gitmänligini özüňem şeni diýemkäň diýip gördüm. Biýerek Akybaydan ol bir kelime boldy. Gönläýmesen apaly bire çaşyň gözüne tereden ýaly edip goýduň diýip seslendi. Akybay bolsa diňlemäge taýýardygyny duýdurýan ýaly keltejikden gadaplardan jyrady. O görüp-zirim bolmadyň ýöňküsüni. Men süýt sagyandan ýanyna barypdym diýip sabr apaly ýatlap başlady. Şu gün kyýaly gözümiň öňünde keyip köksedi. Özüm aly göz diýsen aly göz bilip takypdyrlar. Gözleriniň garasy köpmeýä agy bilir ýalylar. Ay apaly. O gedek menim şu ýerde dedim ahyry. Oňa çal içen bolsaň adamlar işden goýmady gümüň şek diýip azgyrlypdym ýadymda gerek. Ýadymda göli gümüň şek diýip bilmäniň molly. Ýöne öri hüňür dönüpdiň diýip sabr apaly dödüş berdi. Wey, diýänim, gümüň şek diýmege beýle dursun. Ony sagymçylaň ýanyndan kogan ödüm ahyry. Hey, ola koganyň bilnem gidäjeklerden nällip sabr apaly dowam etdi. Hamana suwsan kişi bolup, çal berersiňizmi diýdi. Şu gün kyýaly gözümiň öňünde, çaljyp durka gözü bilen märe käňsinden kimdir bir ýerini gözleýän ýaly bolup, tiredişini görem dedi. Göwnüme zat getirmänim. Anyň soň ahyry çarly tabagy ýerine gaýtaryp, alky şokap ýesli salam durdy. Siz göle molla, şonda olaglynyň gözüniň kimdigine teretjegen bolan näersiňiz? Oňa aýal duýgulary gerek. Hawa bir görsem gyrmysy symgydal bolup, olaglynyň gözüni aýranok. Men tas binem mulluk diýip onu dalapdym. Ýöne onu ýança olaglyny näme diýdiňsene? Ertir däle bir urunşmagylar. Aşwada geçip barýakam ýene de çalyşmaga gelerdi. Oň ýürenim ertir däl bir urunşmagylar diýip gaty-gaty gyýgyryp aýtdy. Bu sözi hiççikläp garmazdan başga kime görünüp durundy diýäňiz. Enne ýygyna golok goýun. Kakady sen o günler owada ýokduň. Ahara gidipdiň hawa. Şo güniň ertesi däl bir güni garmaza atasy öýüne görme görüşetdi. Ýeri dügün şökle gidişi edil, şu gün kyýar gözümiň öňünde. Şo gidişem gidişi boldy, gaýdyp şu ýörüge durunmady. Ýöne üstünde Hudaý baý edil beýle dilleşenler edip şo wagt pikirim etmändirin. Ya şoğlan bilen ýeňlesçe gelinjikdirde bir ýeri-ýerini heredişýän ekenlerde diýip oňupdyryn. Soň gelip oýlany otursam, hemme zat laýyk gelip dur. Asal görüp otursaň şondan soň aly göz öýlerine gelmesinem kesäýendir. Akybay bir salam doňany ýalyp oturup, bir haýykdan soň gözüniň gyýtagyny mollaýlady. Ýöňe oturuny berkeli molla ýakadyny tüfledi. Sabr apaly sözüni jemledi. Siz bir goluň içinde öýüni otlandyr diýäňiz. Şu ýaşdy öýüni otlar ýaly bol takdirini näme ýamanlyk görüpdir? Beýle pikir edýän bolsaň, näme üçin şu wagtda seni dil ýazdyrmadyň? diýip Akybay eslendi. Erkeklerim aýalça pikir edip bilýän öýtdim. Münkürlük gowzat däl ýöne men senim ýalňyşlyk bolýar. Onu gerekli ýanyň senin bolsa aly göz ýydarlap ber. Akybay badabat ýydarlap başlady. Aly gözüň üçazy diýilen ýerde işleýän gulugyny ildi. Düýp idarasynyň aşgabatdygyny anklady. Aşgabat onuň soragydy gedip şu idarany tapdy. Aly gözüň garnaşdygyny ma'lum etdi. Onda aly göz merhemet oglunyň gözleg ekspedisiýasyny işleýändigini, bazalaryň üçazy stansiýasyna ýerleşýändigini habar berdiler. Sabr apalynyň aýdan dadynyň şuna ýaryp barýandygyny indi Akybaýym göz getiren ýaly boldy. İçinden pikir öwre ýol ahyry şeýle karary geldi. Aly göz häzirlik söýüp ornuna gardyn. Häzirlik şoň bilen meň işim ýok. Garamady göli. Oňuly ýaşap ýörenem bolsa barur men aýalym. Men oň talagyna meremok, tölen bahamym ýerine gaýdyp alamok. Bu abatda Allah demek tarapymda. Şeýle bolsa üçaja adam ýörüp onu getirdi aýmak galýa.
Emma ne edip getirmeli? Kime getirtmeli? Tilki bolup ýytyrgan maly gurt bolup ýapyşmaly. Bardy ýerli ol 3 ağızda asla bir jahanna ýok bolsa näme? Onu yatan ýeri ýagty bolsun. Ýok bolsa iýberin adamyň öýde aýyryna duranyp bilýär ahyryn. Şey diýip eşitipdik göli. Ýalyn bolup çykdy o ýerde. Ýygyna gaýdy berer wessalam. Şu hödüretmez bolany. Ýok, men oň ýerinden şäheriň urdyýsen öldürmäge taýyn ganyjyklaryny ýerbermen. Men oň ýerinden öz süýtdüş doganyny ýebererin. Uluhan diýenimden çykmaz. Diýmir zatlar agyny salyp bererin. Hudaýyň haky üçin bir ýem günäň geçdi diýse olanmaz. Emma sen bir dediğin bir de alıgözün garnaştılar yugoşlup bile aýtdylar. Ýöne basary bizden başga kişi bilen ok. Häzir gelmegimin sebäbi bolsa şeýle. Kakam ahalla plan tebibinkide ýatýar. Ýagdaý ýaramaz. Seni bir görsem derdimden açylajak ýalyp köp agdya. Ýene de otly heme kakam razy bolar. Hemem özüňden razy bolarsyň. Ýene de otly getirip giderini ise göre inanar. Ýok bir şey bolýar. Uluganyň ýanyna häki diýen ganyjyklarymdan birini goşmaly. Bir özüne inanmaýyn. Gurlan gapanyň agyzy gowşak bolup, onuň tapyp giden togşan ikilenç gapanyň üstüne basaýmaz. Menim hemme zady berki deýin. Gapany düşür ýaly deýin. Garmada o diýilýän ýerde bar bolsa, Gulhanam onu ağırlamağa dözmeden etjek. Şonun üçin ganyjyklaryň birini hökman ýanyna goşmaly. O gerek ýerine Gulhan saýradyp biler. Bolla hakwa. Ýeşiň oňursun inni ýaýdanma. Ilke garmyzyny bir ele sal, ondan alagözüň gitşek ýeri ýok. Alagöz garmyzynyzda ýeňillik bilen öýünini kogumy başarsa da, onu beýle ýeňillik bilen unutup bilmedi. Durabara göwnüne şiýilik gidippi bolan işde birden kaýýadynyň bimamlydygynyň bolup biljekdigi barada oýranmaga başlady. Sebäbini Abulbek agadan başlap, Alagöz tanaýanlaryň köpü göwnüň bolmasa, Alagöziň tarapyny näle, garmyzyň tarapyny salýany ýardylar. Ahyrynda da ol şo şekene bakyp, garmyzynyň odun ýygyp ýörenini gören aýal gözläp tapdy. Myş-myşy ýaradan aýal başyny ýaýkady. Ben ömrümde ýerki adam bilen aýalyň odun ýygyp ýörenini ýa-da çöpläp ýörenini gat käl gerek gördüm. Şolaň ýaýrysine mümkin boljak bolsaň, üç ajylaryň hemmesi aýal bilen aýrylyşaýmaly bolsa gerek. Eşdişime göre, sizin özüňiz olaň arasynda bolup, iki gözüňiz ile görüpsiň dahyr diýip, Alagöz gözlerini öltürtdi. Toba diýip, aýal içini çekdi. Inni meni taňry şaýat tutunjak bolýarmyň. Onuň näme ozal bir gep ýaýra diýäňiz. Men gep ýaýradym ok, meni çekene bakýan. Gep ýaýradýan kişiniň eli boş bolmaly. Men bolsa öz işim aladam, özüme ýetik diýip ol aýal gatyranyp başlady. Onuň soňam goçşygyt näme diýsene? Gelin senki bolsa, on beýli işi çekin etmejegini özüň bilmeli. Erkek göbekler gözde şönne özüň saklap bilmeýän bolsa, onda hiç tadı geňür oturat iş ýok. Ýöne bir üç azymyz daha, men beýle sal goşak aýal göremek. Ondan ola ýerli. Özümde ýaş wagtymyzda baş-boş harlyk görün. Şonu da dil kişiniň demi degenlerler. Bir gerek bolsa Alagöz stansiýada şäherde perronu şoşu görenýän ýigidini duýdan fil gabat geldi. Hawa bu onuň tüpeňlejek gören ýigidi. Emma enne bir ýerlerde näme işläpýär? Sen ýene de bir ýere geldiň diýip Alagöz ýigiden agarny nikdi. Sonra oň nähil daýt balla diýip ýigit oň ýanyna geldi. Sen bir ýerde bar diýip başgary üç saatdan çykyp gitmelimisinmi? Eýem hemme zat ýatdan çykan diýýämiň. Tüpeňim heni de möýde dur. Hey ýigide ne etdi ha diýip görüňde şu azyl gardy. Tüpeňi barmyş, goçy gitmiş. Sen nämir goçy git bolarmy? Kellesi ýok kişiden goçy git bolarmy? Utanmaýarmydyň daýt. Özüňden başgalar neje sürüýän adamyň özi pesser daýt. Bir gyzyl ýumrak ýeräýmel bolanlaryny kimdir biri ara düşdi. Bir Ivan Yevseýevçdi. Şondan soň şu hölenýän ýigit Alagözden däl. Alagöz o ýigitden büýünrük gap geldi. Bir nähili beýle boldy diýip Alagöz özüne sowal berdi. Ozal hemme kişi meni ar namussuzlykda aýplaýan ýaly. Inni hemme kişi meni akmak adapleýär. Hakykatda boldy. Hiç kim hiç kaçan ona bir pikir ediyen günahını yonkamänni. Diňe ýetermişmiş oň gulagyny, gapdalyna pysyrdaty bilen, dürli ömürlüler bilen ýaňlanypdy. Isi gysyp ýören ýigit hamana göwün açmak üçin depelere çykanmyş. Depeliň arasynda bolup çöpläp ýören gerin görenmiş diýip
Alygy gözlerini yumdy. Gaptarla da bir garra ýaly çekene bakıp ýörenmiş. Bolup biljek zatmy, hawa. Aýygyt näme üçin çöplüme başlamaly? Näme oňa odun çöplümek gadaganmyşmy diýen soraw peýda boldy. Gadagan näli ýöne? O çöplümen nämesin? Bir adam beýleki adama kömekleşmelilmi? Bu sowal Alygy diýen heýjana saldy. Näme üçin hut şu ýigit hut gramza kömekleşmeli? Soň boldy iki hepdelep ýene repetek sebitlerine gidip işlemeli boldy. Repetekden haly harap şol ýöň tutuk ýagdaýyna gelen soň şu günül Abelbek agaň ýanyna bardy. Ol özüniň tele gişeden bolmagynyň gat ähtimallygyny bu adamyň ýanyna boyun aldy. Alygyň haly teňdigini, hatda müýün röýänligini öňrekden bäri duýan Abelbek aga oňa garaşmadyk habaryny görüň berdi. Inni menem eden pikirimi gizlemäýin. Men garymazdan elbetlik çykmajakdygyna inanýardym. Hudaýyň o gözüm öýjegin kyýaly ýanyp duran gijenliýen ýigide görýän. Şu mahalam o diýen bir inanyp baramak. Gözü däl göz diýsen, ýöreýüş dagsam iýlin kyýallar. Ýöňe däl ýygy diýen ýer bolup barýandyr. Ýek özüniň mudama bir zada sümsünip ýörüşi degen. Bilemok belki häsiýet şeýledir. Öýde arasy bolsa, häsiýeti näme hili bolsa-da oňuşmak bolar. Hawa men dogry aýdyn. Garmy senden gorkup gaýdanyna bile geldi. Näme bolsa, bir ýerde sizden ýakynym ýok diýip gözüniň ýaşyny tüperip geldi. Biziň kemper oňa edil ejeti ýaryp postar çykdy. Men aralarına goşulmadym. Sebäbi biwefali giden kişi hiç ýerde de halanok. Emma basym men onuň günah ýokdugyny anlap başladym. Bir mamla adam ýüzüne beýle dogry garap bilmez. Dogry garanda da müýünlimi dälimi duýmak bolar. Ol ilkilikler senin gözläp bile gelmeňe garaşdy. Ýöne bir ýerde digim görün duýdurmaň diýip gaty ýalbaran soň birem duýdurmadyk. Şu ýerden başga ýere gitmejekdigimi öz aňar diýdi. 3-4 gezekden halyndan habar tutmak menden haýyş etdi. Horlanyp gynanyp ýörünýärdim diýen. Menem onu ünje goýmajak bolup hergelek. Alygy meskurgun. Öňkü ýaly işläp ýör diýip aýtdym. Başga näme diýin? Inni biläý. O başga jogap eşitmäge hantamaýar eken. Alygy iýmän içmän için hümledip ýör diýdirjek eken. Men näme bileýin? Alygy öňkü ýaly meskurgun işläp ýör diýemde o bir hili näme gelip bir ýüdüme tere diýdi. Men bolsa şeýle diýsem ol rahatlanýar diýdim. Aytam her gerek onlap keçe diýen bolsam näçek. Ondan agyr dem alyp başlady. Sen ýygyňdan gelmezligini bolsa, özünden bütünni geçilenligi, özüniň unudurunny hataplan bolra çemeli. Bir ýagdaýyny dözmän sizi ýaraşdyrjak bolup göreýinmi diýdim. Başyny ýaýkady. Odal o meni näle men onu tapdym. Eger şey etmek bilen ýalňyşan bolmasam, eger de maňa gögün beren şunu bolsa, bir gedek inni o meni gözläp tapar diýdi. Bu sonuçly gelin eken. Biz ahyr kemper kemiz maslahatlaşyp her neçe bolsa gyrmyza aýtman. Oň biz dedigini saňa duýdurmak makul bildik. Gelsem, repetegiň sebitine bir topar bolup bilen ekeniňiz. Ine şeýdip ýörkägem. Bir küç günlükde garnaşlary gelip alyp gitdiler. Abelbegi hellen verdim alman diňleýän Alygy o da basan ýary boldy. Garnaşlary? Bu nähil garnaşlary? Tüýtdeşde gony ady Gulwaýmy ýa Gulhanmy? Şolaňa birden biri ýanam ýoldaşly öýdi ýaly. Alygyň tutuş gögresi bir hili elenip süňmäsizläp bitdi. Şu elenme assasadan ony asatma tutun ýaly gawşadyp başlady. Oğlanın yüzünün durabara duvak bolanlygyny Abelbek gördü. Bir ýagdaý onam hopur gotdy. Garmy hiç satdy men. Olaň ýene düşüp gidiberdimi diýip, Alygy alжyrangylyk bilen sorady. Kakaz gelsin diýipdir. Ýagdaý yaramaz bolra çemellip Abelbek dowam etdi. Kakaz ahalla bir tebibiňki demiş. Gyýdymy görsem derdimden açylajak ýaglyk durny ýemiş. Dowany gyrmydyň ýene öýdi bir ýere getirip gitjek diýdi. Gulhanyň ýanyna kim kelip oteslerini? Öýdi bilen deň duşrak ýigit diýip Abelbek gözüni bir jöşdürüp onu gözüne getirmäge çalışdy. Öýde Gulhanyň has dowumly görünýär. Şu taýdaky gijen ýadymy düşdi ilk göremdi. Alygy dodugyny diýişläp agyr demally. Saňa näme bolýar diýip Abelbek gönledi. Gyrmazyň bir dedigini ajdardan maşa kişi bilen o ahry. Gulhanyň bilmeliler. Bir ýerde bir ýakymsy zat bar bolmaly. Abelbek
gorky bilen gürüňdeşiniň ýüzüne siňerildi. 27-nji bab. Merhemet agan ogurlarynyň hemmesine mahsus bolan bir häsiýet bardy. O häsiýet çenni naşa namysçanlyk bilen boyun ýoğunlugyň aralygyny bir şäk dedi. Ýa-da galagoplyk hemde alzyraňly ýagdaýyna Alygy agasyna tala salmagyň, arka diýemegiň diýer urdugyny duýýardy. Ajdara ýagdaýlary aýdyp, maslahat salmak üçin bir ýere gidip oturman, oň işleýän otlusynyň gelýän wagtyna, ene şu sajiň demir ýol stansiýadan çykaýmaly. Bardy ýerli parawozda ajdar ýok bolsa, onuň şo otlygynyň biline bassaň, o basym seni ajdaryň ýanyna elçekdi. Emma Alygy beýtmek özüne kiçilik adaplady. Dagy näme? Arada ağan öz aýagy bilen ýürüti ýanyna gelip maslahat berenne, o maslahaty almadyň. Eýsem bolsa, şonun meýer kän wagt geçmäkä ýanyna näme etsem käm diýip boyun burjakmy? Bazar rajym gorkoklugyň, lellimligiň, ýejigiligiň alamaty däme? Beýsen, madama dilin kelte bolar. Geň zat. Bir-birige geňeş talmak, bir-birek bilen derdiň paýlaşmak hiç haçan kiçilik ýa-da namatlyk hatap edilmeýän ýaly. Gaýtan beýle häsiýetli adama gedemem diýerler. Eger şeýle bolsa, onda bir gedemlikdiň ogurlarda däldi. Olaň atasyna da ýok däldi. Ýogsa şu boyun ýoğunlukdan merhemet agan ýan şeken gerekleri, bir häsiýetden deýren ýan saparlary az bolmany. Şonda da adama enni gedilen ýodudan tägerçe sogulmak juda kyn ýa-da ýokuş degen guraşemeli. Galyby hatda bir gedek Aşgabatda bilet almak üçin kassanyň agdynda bardy. Ýene de küýlü ýal goý bolsun etdi. Aşgabat tarapdan her gelýän otludan garmadynyň düşmegine garaşdy. Garmady gelen gulaýmasyn diýip, Abelbek agadan bir näçe sorap gördü. Ýok, garmadyň şo gidişidi. Mahal inni garmadynyň diýdaryny hiç haçan görüp bilmejekdigi bardak pikirem on kelletine gelip başlady. Şeýle halatlarda o garmadynyň öňüne özüniň näme derejede ýadyklydygy, özüniň näme hili pis adam ekenligini bardaky agyrdan agyr oýlar onu ýaş ömrüni henil gabat gelip görmedik edetini çekdirýärdi. Onuň jebegesi daralyp, ýüregi howurluk gol ýaly ýanýardy. Şeýle ýagdaýda alzyrap ýörkä, garaşylmadyk bir waka ony üç ağızdan baş alıp çykmagy mejbur etdi. Şoň ol bugünler iş ýabysynyň agdyna teretmek unup barýan üçin özüne ýönüp, oňa iýimlik arpa paýyny almagy ekspedisiýanyň kantorasyna gitmäge ýarlanyp durdy. Ene şo wagtam kantora tarapdan özüne bakatan aklap gelýän gizene göz düşdi. Eýetiniň eline tanış adyk torbasyny gören ýaby kokrony. Elbetde bu açdyň rahmatydy. Onuň sada haşlap gelen gizen galagoply habar getirdi. Seni polisiýe gözläp ýörüpmişdik diýip olýonkynyň lokan gözlerini alyp edikdi. O seni tutup gitmäge gelinmişdik. O näme polisiýe? O näme üçin meni tutjokmuş diýip alyp edýärdi. Sen özüň de ballym düdük dälmişdik diýip gizen gaharlaýdy. Bir adamyň aýalyny uğurlap alyp gaçyp, "Indi de näme üçin meni tutjokmuşdyk diýen? Tiýil boldy aýt. Atyňa minde gumagaç we" Şoň öýdýänip, alyp eýletine beýlerine garanjaklady. Ivan Yevseýevich näme diýer? Meni de Ivan Yevseýevich ýanyny berdi. Gaçyp gitsin diýdi we. Geňem boldy şumahal. Şu ýagdaýda da awanyan howpyň öňüne sanramadyk alygy. Biz şol stansiýadan daşlaşyp amgyr çöllü. Garankylyň astyna ýeköz garanynyň gorkup başlady. Ene şu ýerde takyryň başa salýan goýuny barady. Negerem ömrüne birinji gede kämillik eten adamyň beýni söýlep pikir etdi. Ýok. Ol çöllü ýeke ýatmaly bolanlygyny ýeketiren okdy. Enniden bu ýana şeýdip gaçyp bolup ýaşamagyň ahmarlygy bardaky ýakymsyz duýgudy. Ol özüniň ýapýandan bäri ekspedisiýanyň şileni, alygy merhemet ogur dälle. Gaçkak alygy merhemet ogurlugy bardy oýlanýardy. Ne hili wagşy söz, gaçkak. Ol gorkusynyň ýaňa wagt ýakyny bilmedi. Ýabysy gymyrlygy da tiskinip ulyny gijetini geçirdi. Diňe howa ýagytylyp göýretim giýengänden irkilip ne hiller bir samsyk düýşe ýene oýandy. Inne gorku duýgusy agşamkydan bir näme petelin ýar bolsa-da, ol göwresiniň bir hili saňyldy ýanyny sızdy. Birden ka ýabysy okrunny. Ol tüpüňne ýapyşdy. Giýjanyň garasyny görüp uludan demaldy. We ýurtdan çykyp saňda barly diýip, gijen ýady göwresini agşagaň sunatdy. Ine takdirin bir oýuny. Bir näçe gün munun ozal, alygy häzir ýanyna oturan ýerden kassyna çykyp ýördi. Inne şo ýigit alygyň halasyýar bolup ýör. Olene alygy ýer çer ýar zat getiripdir. Sen kim, nireň adamy?
Munşa bolanna görä inni içiýenrek tanyşalyp, gara tüňçede çaý gaýnadyp öňaranlaryndan soň alagy gijene ýödlenni. Men etrekden diýip gijen başyny gallyryp, üç ağaç çöllüğünün üstüne nirädir gün matara, uzaklara bir ýere nazaryny dikip uludan deýmälli. Ödüm de japar baýlardan. Menne gurrun kän bally. Meniň de obam ilim ýurdum bardy. Kıyamet gopdy bally. Bir yerler şükür ýagşy. Etrek ýerlerine goýlançylyk boldy. Biz obamyz bilen etrekden guruguna geçmeli bolduk. Mal gara, dogorlarymyzy da öýümizde ýolly gytsyň alaýyn. Madrid tüftiýen generalyň jeda berjeleri tutdy ballym. Wes weýran edip gabadylar daýt. Gytsyň alaýynlar. 50-60 düýäni 3-4 miň dogory atlanmady, eşeklenmedi. Hemmesini elimizden alyp adamlar da granzyran etdiler bally. Men de adamdy alyp gitdiler. Nädenlerini bilemok. Naçarlar bir tarapa, biri bir tarapa dogor bölen ýalet bölüler. Gize bidiň de daşymyza garawl goýdular. Men ne kaçdym bally. Dädimi diýtirdim, enemi de. Uyamda şolan eline düşdi. Dağlaryň içi bilen çalaňaç diýen ýaly bir hepde ýöredim. Käte sargwata taşamda garaşyk edip garnym doýurdular. Ahyrda demir ýola çykdym bally. Şem gelen maguny minip gizlendim. Nire bar ýalmam bilemok. Kowsara gaçyp başga bir maguny mindim. Stansiýada düşüp nanfu diledim bally. Ýaşy adamlar da bar, ýamany bar. Kimsi salamyny dalanok, kimsi bir döwümnan berýär. Musafir boldum bally. Dünýäde 3 azy diýen stansiýaň bardygyny bilemokdum. Hiç wöldäýin ekrança deýinip şu ýerde düşdüm. Ekspedisiýada bar diýdiler. Garamaýak iş gerek eken. Şeýdip işe durdum. Beter içim gysýa bally. Şoň şünem bir ýerde oturup bilmän. Şo aýlanyp ýörün. O atly ýelen wagtlar o atly ýoluna çykýan bolmasa beter içim gyssa, o müşterinde gidiberýän. Ana bally şeýdip ýörkämde bir naçaryň odun ýygyp ýören gördüm. O dogry bakyp ýören kempir de bamyşdyk. Odun ýygýan naçary görüp hassa bozulum bally. Enem uyam ýadyma düşdi. Ora etrekde şeýdip kerkaw ýugardylar. Dädem awdy ederdi. Men dogry bakardym. Ennine şeýdip bile ýaşamak bamyka diýip beter bozulum. Men çöpläp başladım. Sen orada beter gabanjaňmyşdyň. Yaman adamlar ýüregiňi çiýşirtmişdik bally. Men tüpeňli gelýänim görüp kaçdym. Soň gyçsyň alaýyn generallaryň gaçyp bir çöle geldim. Enne de özüň ýaly adamdan gaçyp soň nire gitjek diýip oýlandym. Beýdişip bir-birekden öýkelep ýörmän, dosty duşmany tanajak bolaly bally. Men seniň duşmanyň däli, men dostum. Urt gören itiň agydy bir bolar diýip bir nakylla bar daýt. Seni şaja öýe diýelim, öýe ýerkiň ul işlemäge gelipsiň. Meni takdiryň tupany bir ýerlere alyp geldi. Indi sen ne gaçak bolduň bally. Gyçsyň alaýyn o düýünki polisiýeskiň ýerine sen tutmalyň dokumenti de bamyşdyk. Sen bir baýyň aýalyny ugurlap alyp gaçypsyň diýämişdik. Bu dogrymy bally? Men baýyň ýerinden tapyp gaçan aýaly hostar çykyp alyp gaýtdym diýip alagy düşündirdi. Gejen bir gelişirilip aýdyran uýun jümleden bir adam many çykaryp bilmedi. Şoň şünnä gurrundaşyna şu hül garap egenlerini tilkdi. Ondan olan her öýe pikirlerine gümra bolup, öňlerine çaý buda dönürdiler. Gejenin gödüňünde bahar güneşiniň astyna iňler siňekli dymdyrslyga çymen üsaz çöllügi dälle. Etregiň tanyş mehriban jülgüleri ýaýlyp gitdi. Göwüsýän baýarlarda algan iňçejik ýodary gözüne kaklaşyp gitdi. Alagyň gödüňinden biçare gyrmyzynyň keşbi gelip geçýärdi. Beýintini bolsa, onuň ykbaly bardak pikir gaplap barpdy. Niredeka? Näme işledika? Näýil bolarka? Akbay Gulhana Garmadynyň udakda bir ýerde başga bir adam bilen ýaşap ýörenini aýdanny. Gulhanyň uýosunyň sag gelip ýörenini begenmek duýgusynyň ýa-da onuň 70-ine gaharanmak duýgusynyň pegida bolan onu aňlamak kynly. Sebäbi garaşylmadyk habar eşitenne, o diňe haýran galmak bilen gabaklaryny agraslyk bilen gallardy. Şu garaýşyň öýüde umumyň habary onuň beperway kabul edenligine güýä geçýärdi. Sebäbi habary aýdýan başga kişi däl, Akbaýdy. Akbaýyň bolsa onu begenlerjek bolup boşlamaýanyna Gulhan gowy düşünýärdi. Ondan erini gaçyp gidip, başga bir ýerine baran aýaly hiç bir hili tutaryk bilen aklap bolmajakdygyna oň göz ýetikdi. Gulhan Garmadynyň sag gelip ýörenini duýdurmak bilen Akbaýyň näme ýumuşyk buýurjakdygyny şen edipdi.
Hem de şo yumuşdan boyun toğulap bilmejekdigini aňypdy. Ýok. O bardy geldi yumuşy bitirmekden boyun toğulasa, Akbaýyň gazabyna duşar bolmagyndan gorkup duran okdy. Ol Akbaýyň öňüne özüni günäri hadaplaýady. Hawa. Eğer verilen gırmızı büyüy bilen bağlanışygyny bir mahal üden ýarly. O kişi maşgalasy. O başga kişiniň ygtyýaryna dogul geçipdi. Emma gyşyk ädim eden üçin oň jogapkärçiligini ýene bu unudulan öýüň jürdönük çöpüniň başyna atýarlar. Şeýle bolmalydyr da elbetde. Şerigatyň kanunyny şeýle diýip ýazandyr da elbetde. Şeýlelikde Gulhan özüniň betbagt uýasyny onuň kanuny ýerine getirip bermäge garşylyk görkezmedi. Bir yakamsız yumuşu bitirmäge özüni borçly hasap etdi. Gyrmady alygy ýürüni ýaşap ýören bolsa, onu ýagdaýyň haýy tarapy bakan öwürjek ekenligini bilmek kyn. Ýöne Gulhanyň ýanyna goşulyp iýerilen hakyny tutma ganojaga berilen tapşyrygyň azaby ununy welin aňlamak bolar. Emma Gyrmadynyň soňky günlerde düşen ýagdaýy işi ýeňilleşdirdi. Dogany göýekden düşen ýaly bolup, Abylbegiň öýüne girip kakasynyň gyýdyny göresiniň gelýänligini, şoň üçin onu ýakitmäge gelen aýdanna Gyrmady bir adamyň onanny. Şuňa soň on kalyna araşyp başlady. Emma giýişdi. Takdira ten vermekden başga alas galmanlygy bilen ol radylaşmaly boldy. Bu dünýäde dekkedeninde günüňi goýsaryp boldy. Edin etmişiň Allah Taala yaran nerlerde. Özüňden gör uýam diýip Gulhan içinden pikir etdi. Goýrasyny çağa bardygyny soňky hepde dudýan Gyrmady bir nurgam ölüm däl, müzderim ölüm däldiň karary geldi. Akbaý ony aýratyn şertlerde garşylady. Gyrmady üçin gowanyň içinde däldi bir çetde orasa dikdiler. Şaýyna hary onu eltip berýärdiler. İyi bir şenden soň tabe galyp gaýdýardylar. Ol başga adamlaryň ýanyna gelmelilerdi. Başga adamlar oň ýanyna barmak gadaganny. Şeýdip Gyrmada demdiňç berdiler. Akbaýyny Alagöden getirilmegine garaşýardy. Ilkiler ol Alagöde de şeýrek ýagdaýda getirmek göwünde dutdy. Soň bir pikirini ütgetdi. Alagöde aýal ogurlamakda aýplap, şol aýplamany bolsa degişli adamlar tasdikladyp, şaýatlara barmak bastyryp uýes naşarlarynyň kanseliýaryna goşurdy. Aýpnama haýır etmän herekete girdiler. Alagöde tutup getirmek üçin golgatly polisiýaýy üsazaý berdiler. Ol jenaýetçi işleýän ýerinden gürüm-jürüm bolupdyr diýip boş geldi. Döwlet häkimet organlaryny emelsizlikde, nalaçy deýinlikde günäläp, Akbaý ilki başda olara bir ýyl baglanyş üçin öz-özüni günäläp, haýyr etmän şäher ganojaklarynyň ikisini hakyna tutdy, üsazaý berdi. Tapşyryk ýerine ýetirdiler. Olara ulumyzyň wady berilen üçin hakyny tutmalaryň polisiýa ýaly ýerine buruna sokup gelmejekdiklerini bir baglan Akbaý ýene-de bir näçe gün garaşdy. Olaram Alagözi ile halp bilmän durunup geldiler. Şondan soň Akbaý aralmagyň başgasy usulyna ýüzlenmegi makul bildi. Alagöz görer gözden daşlaşan bolsa, merhemet içmekçiniň gödýetiminde gelip ýören oglum bar ahir diýip ol mürşäniň kassyna çykdy. Doňyň agy näme, garasy näme? Alagöz Akbaýyň öňüne jenaýet eden bolsa, agasy döwletiň öňüne jenaýet edip ýören adam. Ozal Eşrep Han bilen aragatnaş eden bolsa, inni ýözi şuhly adamlar daşyna toplap ýör. Mürşe Cüneyt Hanyň sapa galýamış diýen gurrun bar. Elbetde bütündir. Ýögem özüniň kulary Cüneyt Hanyň alkymyna ýerbent guýsyna göçürip ýakitmezdi. Mürşe niýetlenen okuň nişana gün bar diýmek üçin Goçow Hanyna peýdaran bilen pikir Akbaýyň kellesine geldi. Bu has sallamly, has ygtybarly bolar. Sebäbi Goçow Han Göskön oblastna şaýlygynyň goýan adamy. Emma Goçow Hany bir işe nädip çekmeli? Akbaý oň bilen içkin gatnaşyk eden o wagty. Duruber. Akbaý gatnaşyk etmese, sabr apal edýär gerek. Hawa bolsa şoň üstülen hereket ediber. Goý bugün awşam Sabr baý künji ýagyna pala goşurdyn. Düşöw giňden ýatsyn. Sabr apala adamsynyň sargydy bilen atgyrlana jigitiniň ýanyna gitmäge razy boldy. Goçow Hanyň täze alan gelinini, ýasman talygyň peresini ýene bir gezek fiýinlap gaýtmagyň öýde näme degmeye. Onu ilk görünne Sabr apaly özüm mere gyýdy çağımda şeýle odan boldum mukam diýip gabanjaňlyk bileçini gepledipdi. Goçow Han zan ýaly jigit boldy. Bedemen agoýyň duguruna patyrda oturan bir perpeyker görünne, Sabr apalynyň ýüreginiň şuňlugyna bir ýerde bu geliniň beýli bet gelşik adamyň taýy därligi bardak pikir peýda bolupdy. Hemde gawynyň ýagyşdyny şagar ýermiş diýen nakyl bir ýytyar ýalyny düşüpdi. Ol atgyrlaryna bir gün ýatyp, ertede Garaçaýga dolunup geldi.
Ýöne adamsynyň garaşýan habaryny görün getirmedi. Goşowhan Sabr apalynyň aýdanlaryny diňläp, bir salym böwrüni diňlärden soň bir işe goşulmakçy diýerligini aýdypdy. Sabr apaly onu äriň tarapyna yrmak üçin sojap, gurrun gowlamakçy boldy. Ýöne Goşowhany öz pikirinden däňdirip bilmedi. Hay özüňiz bilseňiz-de maňa näme diýip Sabr apaly ahyr için gepletdi-de, ýene owadan gelen garşyna ýüzbeýde oturup, öz ýaşlaryna mahsus bolmadyk ardy göçümdi. Allah jan. Gudret bilemeni ýekaja 25 ýaşly ýigide ursa. Menem şu gelinlen bir zah ýaşadam diýip ol için gepletdi. Akbay bolsa, Goşowhanyň beýle jogaba garaşmany. Aýalyny oňa ýalbarmaga iýberenini öňünden hem kiçilik bir oturan bu sonuçly bay Sabr apalynyň ýanyndan Goşowhana paýyş sözlerle söýgüninden duýman galdy. Öz tiretiniň ady bilen bagynyşykly beýle söýgünç Sabr apalyny bada sanrap başlamagy mejbur etdi. Ýödegene Akbay aýalynyň duýgusyna degenine tägelçide müýnürgümän, tietini ýöňküden hem gataldyp oňa da gyýgyny pürkdi. Sabr apalyň aňyrty bärsine geldi. Ertedi öýle çaýyndan soň Akbay Berkeli mollany ýanyna çagyrdy. O tetelliň almatyny hem bolmaly diýip Akbay molla gapdalyny oturmadyna gabagyny galdyrdy. Gurrun gyrmyzy bardy gidiýänini şeneden Berkeli molla entek soraw jogap bermäke Akbay sözüň üstüne ýetirdi. Men şerigatda näme diýileni soraýan. Biziň eşdişimide görä bir tetelli aýala daş atyp öldürmek buýrulypdyr. Oň üstüne bir daş atanyň bir günäsi ýolýa. İki daş atanyň iki günäsi saplanýa. Daşyň tohumy ýok ýurtdan etmelilipdir. Daşla öldürmek bilen diýiligine gömmek deňe şerräk jeza taýip edilýändir diýip Berkeli molla güýe geçdi. Oň göwresinde çağa bardygyny bilýäňizmi diýip Sabr apaly gapdalyny seslendi. Oň parhy ýok diýip Berkeli molla gözlerini gyrpyldatdy. Ondan hem siz bidatlara goşulyp oturmaň apaly. Sabr apaly gözüniň gytagyny ärini bakan aýlady. Muny görmezlige salmagy Akbaýyň bogyny symady. Emma mollanyň ýanyna aýarlyň tarapyny salmagy ustyp bilmedi-de, diňe ardynjylamak göre şäklendi. Sabr apalynyň tortorlup çykyp gitmekçi bolanyny duýan Akbaý başga näme diýjegini bilmän. Öýle şey diýýärmişmi ýa-da özüň şeňe diýýärmiň diýip aýalyna bakdy. Sabr apaly göninden göni soraran da jogap bermän, buýur ýane häňde. Diýir gümmür bolsa, asmaly bolsa-da jeza berýän mollaň özü etsinip dabar bile çykyp gitdi. Berkeli molla aýalyny beýle uğuruna goýup Akbaýa geň galmak göre seretdi. Akbaý aşak bakyp oturuşyna birden başyny gallardy. Ýankyň diýeni eşitdiňizmi Berkeli molla? Şu wagtam gulagymda ýanglanyp dur, diýip molla ýakymsa ýylgyrdy. Dünýä şu gidişine gitse, aýal kady bolupdyr diýserem onanmaly bormy kadiýan. Ýeriniň gozguny juran Akbaý mollanyň bu gepleriniň artykdygyny batly ardyny jaramak bilen ma'lum etdi-de. Onanmaly bolsa, ýankyň aýdanyny berjaý ediň. Erteden aňy şol orasa şaýaty çekmeli bolmasyn diýip gurruny jemledi. 28-nji bab. Şogun. Akbaý bilen Berkeli molla entek gurrun soňly makalar. Bulaşyp başlan howa kem-kemden göýdetimi daraltdy. Gara çägäniň alaňlarynyň sowurlayan gum asman giňişliginiň saryntyk goňrus perde bir örtdi. İkinin ýerini ümedläp görünen günüň sudury tot-tolaryň aňyrsyny ýitip gitdi. Garanky ýer düşüp, günüň bu mahallary goýunyň töwrüne üýşýän jemennäni öýle önüne gidilenmäge mejbur etdi. Berkeli molla öýüne duranyp gelenine aýaly, ogly, gyýdy hemmesi başyna gaý bolup öýe çöwüşetjek bolýardylar. Ha dogrusy. Başa gaýtyrap ýördiler. Sebäbi çöwüşetmekden zat ýok. Bir suwal gumy öýüň orta arasynda goýup tüýnük ýüpini şo suwaldan ýan vesselam. Ondan hiç şeýle ýel öýdüň dörp bilen ok. Mollanklar bolsa, boş suwal gumdan doldurup içerik girmäge ýaltanyp, dowlaky buğdaýly suwaly ortasy ýüşüripdirler-de, şonu çöwüşedipdirler. Bu suwalla ýeňil görünürdi. Şerini şeker buğdaýly suwalyň üstüne atlanyp oturdy. Haýdaly wat buğdaýy haramy çykaraýma diýip Berkeli molla gapydan girmäşe aýalyna duýduruş berdi. Däneň üstünde oturmak günädir. Şerini şeker suwalyň üstüne düşmesine düşdi. Ýöne oruna ogluny mindirdi. Mene tursam bolýarmy? Diýip ogly kakadan sorady. Gara hökban birden biriňiz suwala minmeli bolsaňyz ýene-de sen mineniň ýagşy diýip Berkeli molla razylaşdy.
Köwsarlap gelen yel gapyny bat bilaşdydy. Ojoň külüni berkeli mollaň yüz gözüne sıratdy. Gaýyzy gapyny ýapyp, oň içine arkadan direp durdy. Gapyny aňyrdan bir güýç bilitýän ýaly. "Ben hemen alamatyka, jahannarym" diýip şirin şeker ojoň ýerine göz aýlady. "Adam bulaşdy, howa da bulaşýa" diýip berkeli molla peldepet atdy. "Men şuwala münenmi ýaňdy diýäňmi" diýip aýal gatyrgany. "Sen buğdaýly şuwalyň dälle, çörekli saçaň üstüne otursaňam bir gelekçe günäň geçiler lezeti" diýip molla asylyp ýazylyp gülümsüredi. Moňça bolan şirin şeker gözüni gaşyny herekete getirip nädirgemäge meýillendi. "O wagtda ýeka bir diýinden näl? Ýylynden çykan pelaket barka. Gurbany boldum asmanyň aşak çökmeýişine şükür et" diýip molla başdan gurrun dowam etdi. "Dünýäde bir sebäp zat bolmaz. Bu harasadyňam öz sebäbi bar." Garmady diňe şu wagt şirin şekeriň ýadyna düşdi. "Wi, o iş gaýdan aýzyny ýaly bolup, şu mahalem şo goroçaň içinde oturmaka" diýip o elini ýakalyna ýetirdi. "Gorkürküden ýüregi ýarlamýadymka? Adamlyk ýüregi bar bolsa, beýle işlere baş goşarmady" diýip molla başyny atdy. "Waýy, ýagdamaň ey, mene şu ýerde durmaga da gorkýan" diýip gyýy gapyň agdyndan aýryldy. "Oy bir şäräni beýdip görüne gödedenden näme jeda berjek bolsa berip diýin aýman" diýip şirin şeker teslendi. "O tetelliň jedasy ýeriň asy" diýip molla tekrarlady. "Waýy, öldürjek mükäler" diýip gyýylar gözüni mölertdi. "Mikäň näme?" diýip kaka jogap gaýtardy. "Ne diýip bolsa ýertir ony dünýäň azabyndan diýinnar. O nädip?" diýip gyýylar elini aglyna ýetirdi. "Bir ýen soruň nähili?" diýip molla gyýylaryň arkasyna kakp ýylgyrdy. Täsin sorulyň hemmesini akylly adamlar bizden öň jogap berip gidipdirler. Bize ýeka bir şolaň diýenini berjay kılaymak galýa. Şerigat o zeýilleri iýile göz edip taşlap öldürmegi talap edýär. Bu meşlerine bir cezany diýerligine gömmek bilen çalışmak mümkin. Bir işte her hil zatlary gördük ýöne diýerligine gömülen adamy görmänlik. Ine onam görmeli bolduk. Görmek näme? Öz elimiz bilen gömmeli bolduk. Daşady gör taňrym. İkini namazyny göňüň şädi gör. Ne hil zatlaryň gurrun etmeli bolduk. Taba, depede gör. İkinin ýere garanky düşüpdir diýip şirin şeker duýdurdy. Ýatsy namazyň gelip ýöreni ýaly. İkisini bir okaýany bolmaýam kaka diýip ogly ilkinji gedek gurruna goşuldy. Ýeteriň ýedi ýere ziýan negermiş. Dogry gep diýip berkeli molla namazyň wagtyny geçiren üçin özüni nälle gyrmyzyny günäkär edip goýdy-da namazy ýeline ýetirdi. Aşyrym bolup gelýän ýel garankylyň asyny garyn owan gapdanyň sykylyklap girýärdi. Gapylaň öňüne tutulan kelimeler bir sygyly pat-patlap ýüregi düşýärdi. Ne aý görünýärdi, ne de ýylly. Owanyň içindäki orasa agşamlyk ölmedi ödüğüne harasat gopan sorlarına getiripdiler. Son kimdir biri garankyň içinde orasa çöwüş olup ýene gapyny gulplap gitdi. Bir ýerde gelen adam bilen gep alışmak gadagandy. Sonra ona jogap bermeýärdiler. Ýene semeginiň dowamyna gyrmady bir ýagdaý bilen öwrenişip gidipdi. Orasanyň içinde ýorgunluk ýokdy. Asla hiç tat ýokdy. Gyrmady giýjerine täýärme ýaplanyp çuwutduryp oturuşyna erkilýärdi. Oda adam garalaryň aýagy çekilişip sağa çuwulan teti ýatandan soň başdan ýan hemde udyn giýjelep dowam edýän iý misalalyk bu oraçaň içindäki aýaly käte bir näme rahatlanyrsa mahal hassa howsura salýardy. Gapynyň ýarçygyndan durluğun deşiklerinden gelýän ış garanky içeriğini alkem ýagtyldyýardy. Yarım açık terpikten ýyllarlar görnänne gyrmyzy olardan gözüni aýran okdy. Bennilikde howpun öňünde adaty asmanyň baýaky ýyllarlar aýratyn ardyl bolup görünýärdi. Ýyllarlar dünýäniň ogadynlygyny, onuň şirin zatlygyny ýada salýardylar. Olar giýje ýaryndan geçen soň hassa ýitile ugurdaýardylar. Wagt daňa golelaşdygy öwsüklenip, soň bir-biriniň ýygynyň üsüp gidýärdiler. Gyrmyzynyň olar gözü gidýärdi. Ýyllarlar gözden gaýyp bolandan soň dowýan gün ona teselli bermän tersine ýynsylykdan gaçyrýardy. Sebäbi inni kawşam şo ýyllarlar görmekden mahrum edilmegi mümkin. Ol bennidi. Täratyny oraçanyň içine etmeli. Günni üç wagtyna gapyny açanlaryna içeride edilen tärat daşaryk öýdük gelmeli.
Bugün karasat ulaşanyň içini saýgarmaga da mümkinçilik beren okdy. Göze dürtme garankylygyň goýnuny ýalňy orası sojap ulaýady. Gara ýel aram güýjänne, oraçan göwde şatyrdaýady. Aşyrymlap gelýän karasat peterenine ýene şatyrdaýady. Daşardaky zarin şuwully içerdäki ýaryň agyzyny öwürleýärdi. Ýok, garmyzy gözünden ýaş dökmäni bir çak biledipdi. Gözünün ýaşyny özünden başga adamyň süpürmejekdigini bilen üçin şeýdipdi. Ol göz ýaşly aglaýady. O dünýäniň kirişde dutar ýaly näsaz yaradylanlygy barada yana pikir edýärdi. Aýal edip yaradylanlygy bilen radylaşyp bilmeýärdi. Sebäbi aýal bilen adyň özü ony her ýön geten erkegiň äsgermezligine, baskylamagyna, kemsitmegine mümkinçilik berýär ahyry. Adamyň beýneti adalatly hemde gowdatlaryň pikirini edip bilýän edilip yaradyrypdyr. Emma şo pikirleri amala aşyrmak mümkinçilik adamy berilmändir. Şeýlelikde adam diňe arzu edip, arzugyny da ýetip bilmän, armanyny ötmeli. Bu maňlygyna ýazylan höküm. Ýöne gören hemme kişiň maňlygyna ýazylan höküm näme üçin deňdäl? Garankylyň astyna galan gara çägäniň bir çetini näkibi ulayan orasydan gyrmyzy bu sowala jogap tap bilen okdy. Demek dünýä kän soragyň jogabyny hiç haçan tapmady ýar edip yaradyrypdyr. Ýakymsy pikirler ýakymly düýşe ýazdy. Düýşem bir täsirlikden biri. Ölen adamy diňe düýşdi gelip bilýär. Ýöne gyrmyzynyň ejeri şeýle şadyanmydyr? Bu şeýle ýaşmydyr? Ýüz keşbi hakyt gumruýunky, ýagny gyrmyzynyň günüsününki. Öýde ölen gyrmyzynyň ejeri. Saçlary bulaşyp gidipdir. Böwrüni geýjek bolýar, böwrük başyna tyganok. Şoň şeýle ol ejetine geňirgen seredi. Ejeti gülýär. Oraçanyň gulply gapysyny açyp bilýän güýçli gara ýel ene içerik girdi. İçerik girdi adam sesi bilen gyrmyzy diýip gepledi. Ondan içerik köwharlap giren şemal adam sypatyny görüldi. Gyrmyzy diýip oňgulygyna çawyş çakdy. Eli bilen oň eginden aralady. Gyrmyzy garşylygym görkezip bilmän, gaýgyrym bilmän gorkulu gözlerini açdy. Inni gölün ýakymly düýüş ýadyňy oýuňa düşmejek huşa görülipdi. Bir ýagdaýa gözüni ýene de ýumyp, soň ýene de açan soň gyrmyzy ynanmaly boldy. Onuň göz öňünde bütünli bir näýatanyş adam durdy. Helki jygyrlayan gapy bolsa açykdy. Bu adam gapynyň söýesini goparyp içerik giripdir. Sen kim? Diýip gyrmyzy öz adam tutýan adamy bakdy. Şonu daşarda atyň adajy hokranmasan gulagyny ýerli. Korkma. Ýör uýam diýen näýatanyş. Ýöne gören şeýle mulaýym şeýle anamly ses. Gyrmyzy bir şäheriniň 12 tüňüni gurşuň ereýişi ýaly eretdi. Damagyny doldurdy. Gözlerinden paýyrry ýaş döktürdi. Halas ýaryň adyny soramagy da gurbat satmady. Ertesi obanyň çetinde gurşuda gyrmyzynyň ýokdugyny habaryny Akwa tiskinmän ýaly dinledi. Bir ýagdaý şo wagt Akwaň ýanyna oturun Sabr apalyny berkeli mollaryna geňirgenlerdi. Bir geňirgenmäni olar bir-birine soraw nazar aýlamak bilen ma'lum etdiler. Emma öýesi aýgyň sag böwrüne sarspan doňdurun ýaly ul otyrdy. Bu görnüş çykkyny ýagdaýyň ýa-da Ejizdiň alamat gadaplap bolmajakdygy. Sebäbi Akwa aslan müzürüni okdy. Onuň oturuşy gadaplydy, howsalalydy. Şol wagtyň özünde de dartgyndy. Bu dartgynlyk onuň başyna uly aladan bardygyny aňlady. Akwaň ýanyndakylar ýumruk ýaly gyrmyzynyň ene ikinji gerek äriniň elinden gaçmagyna namyt edýärdiler. Hemde basmyrak onuň ýerinden kowy berip getirilmegine garaşýardylar. Giýjek aptypanyň ertir hogaýagtyryndan soň ýatşan üçin gyrmyzynyň ýygyny ýel ýagyş bolanam bolsa, onuň uzaga gidip bilmänligini olardan ýadylar. Sabr apaly diýen gyrmyza şu günki beriljek jeda barady oýlananyny hopguýady. Sebäbi o görgüle taýýarlanan jeda aýylganyşdy. Bir tarapdan bolsa gazaklydy. Sebäbi bu hiç kim entek diri adamyň daşlanyp, kedeklenip öldürülenini görmänni. Ýöne häzir göri Sabr apaly şeýle görnüşe tyn etmäge taýynly. Berkelim oldu. Bu taýýarlanan pazygyl wakada baş aýyplaýjynyň borjyny berçä etmeli. Ol Gurhanyň wekili bolup oýuna gatnaşmaly. Ol beýli ýagdaýda özüni nähil alyp barmalygy barada düýünün merkän goýulypdyr. Bir zat bellidir. Bu oýun jemaat ýöňünde onuň ähmiýetini artdyrmaly. Onuň täsiri güýçlenmeli. Berkelim oldu garakşynyň ýygynyň adam iýerlijigine şührenmeýärdi. Ýöne ýerçeken özüni helaklemese ýagşylyp işini eplediýärdi.
Şonda bir ýagyş ýagmyrdan soň meýdanyny ot ýakyp tutuşdurmak mümkin däligi. Hemde bijele gaýdy özüňi asar ýaly saadaň ýok duwardak pikir oňa teselli berýärdi. Wagt geçip barýardy. Berkeli mollanyň gözüne Akybaý bir hili peýärlen gaýdyp barýan adam ýaly bolup görünip başlady. Şonu ol dil ýazyrman durup bilmedi. Diýmäýin nisem ol şeytan şagasyny ýer gözünden ata süýredip getirdiň diýip molla da buyruk berýän. Hem haýyş edýän ähňde öýesine özlerini. Sabr apaly makullyjylyk göle başatdy. Akybaýdyň bir haýokdan soň gabaklaryny galdyrdy. Bu garaýyş ýene-de hogzalalydy, hem-de ýegenişlidi. Berkeli molla öýdaýdan dadyna Akybaýyň pitindiniň oturmanyny aňdy. "Näsin aýdýaň?" diýip Akybaý azymtyk gelgirip, molla gözüniň gyýtygyny aýlady. "Arman menne onu ata süýredip getirmäge gurbat satsak goçy git ýok. Sen näme? Oň ýeködgiden röýdýämiň. Daga näme? Asmanyň perişleri düşüp öýler bilen äkidenler diýip sen edýäňizmi?" Akybaý bu soraga juda lap keşlik bilen bir salamdan soň jogap berdi. "Häzir perişteler ädel. Eýsem Allah Taala özü o diýildiň tarapyny salýar. Onu alyp gaçmaga sebäp bolsun diýip Allah Taala Huwany bulaşdyrýar. Ýa-da dünýäde bolýan geň taň zatlardan bir habarmy? Sen o waň içine girip, onu alyp gaçmaga milt edip biljek adam mamy?" diýip Berkel molla haýran galdy. "Bar diýip öýüs tekrarlady. "Onda dünýäniň üýtgändigem sınlar. Toba tagsyr." diýip Berkel molla gurtagyna tüfledi. Ara bir tirlim dymyşlyk aralaşdy. Bir gedek dymyşlygy sabr apaly boldy. "Inni şeýdip şo urkoşy ýararly namysa galjakmy?" Akybaý süýren gözlerini bir salam aýalyny dikenden soň teslendi. "Namusly boljak bolup ansapdan çykmagam Taňry bennesine gelişjek zat der. Jördenek çopana görkeden görgüýüm ýakymsy düýşe görülip gijerer biýmada edýär." Sabr apaly bir sözler adamynyň çyny bilen aýdýanlygyna ýa-da kiçi dillen bärden aýdýanlygyna akyl getirip bilmedi de sonra ol gözlerini ýaryn dikmek bilen çäklendi. "Jördenek çopan bet wagtlygyny sizden näl? Takdirinden görsün" diýip Berkeli molla teslendi. Takdir diýip Akybaý bir sözü pitinde oturmalyk bilen hetçikledi de gurruny jemilmäge gurukdy. Ak paşaň tagtyndan taýdyrlana çyn bolup çykdy Berkeli molla. "Olam takdirinden görsünmi?" Berkeli molla bilen Sabr apaly ikisi bir wagtyň özüni ýakalaryna ýapyşyp işlerini çekdi. Akybaý ora üns bermän gurruny dowam etdi. Ak paşany agdyryp täze düzgün kurjak bolýanlaryň eşdişime göre geň edehedi varmış. Olaň ýigrenligi baýmyş, söýdügi garypmyş. Hawa. Döwletliğini ýek görüp götergüleýän bir döwletlimmiş. Berkeli molla ara düşdi. Belki olar erkek aýaly erkege de öwürjekdirler. Sabr apaly birden diýet almak bilen pınkyryp goýberdi. Emma adamsynyň gözüne göz düşenden pınkyrmadan tappa gelip ýakaryna tüýkürmäge mejbur boldy. Öýüň içine ýene agyrdymaşlyk aralaşdy. Bir ýoğuz ülkede tarih juda agraslyk bilen dehedem dessemläp hereket edýär. Dünýäniň bir künjegine uly ýogurlyşyk şuun bolup geçen bolsa, bu habaryň şu jyla gaýa ýene bir ýyldan soň da gelip ýetmek mümkin. Ak paşaň tagtyndan düşürilendigini ene bir ýerde diňe 1918-nji ýylyň baharyny eşdip oturýarlar. 1918-nji ýylyň tomsunyň ortalaryna petiş günleriň birine Demirgaň tarapdan gelýän iki atly Ýerbendiň owasynyň çetine atlaryň başyny çekdi. Atlaryň öňdäki kepen dowdugyny ýalap ýollaşyna baka gaňryldy. "Aýagyň näde ýaşaýamy?" "Ýaşamyşdyk. Şoň döwülmedik ýaly bally. Galyny awarramla" diýip ýoldaş jogap berdi. Ýer öýläniň tüp asasyna oraçalyň öýleň deperi hogurup durdy. Obanyň içinde jany jemenni göze ýylan okdy. Hatta adatça jemenneli guýunyň başynda da hiç kim ýokdy. Aýagy agyrly ýigit ýoldaşynyň howsaly ýüzüne garap oňa günlük berdi. "Hey göre astyda aýtbally. Adamlaryň öýüň içinden çykatlar gelýän näilmiş?" Emma beýleki ýigit ýetini çykarman. Bu wagtda durmuşyň näme hiller bir janly alamatyny görjek bolýan ýaly. Henidem alyna seredip durdy. Onuň nazary owan günnäwür çetinne, ak urpoň eteginde görünýän
öýde kirgidi. Ol ahyry halkalayan dakynyň tüpeňini boýundan aýryp, eýeriň üstüne keseline goýdy-da, ýabyny dewtiredi. Ýa-da o ýaby nägilik bilen öňe ümdi gatdy. Merheme dağı atlylary gözenekden görüp durdy. Cüneyt Hanyň nökerleriniň mahal-mahal obanyň üstüne duýdanyny dökülip durmagy adamlary ägärek bolmagy mejbur edipdi. Atlylaryň öýleri de obada janyny jemenine görmän soňlar şo ýagdaýdan howatyrlanıp ýagyndylar. Merheme dağı atlylaryň biriniň öýde oly aly gözdigini, o gapydan salam berip girenine tanap galdy. Körpe oğlun gözü kakadynyň gapdalyna täärme söýeligi kön ahyrly tüpeňe düşdi. Şonlar salam helikden öňürdi. "Hani ejem?" diýip dillenen duýman galdy. Ejeň dagyny mürçe göçürüp gitdi. "Menem ýol şaýym tutup oturýaryn" diýip ýaşuly habar berdi. "Nire göçürüp gitdi?" "Öz ýanyna bolarda başga nire gitsin." Aly göz astynyň kakadan seredip başyna çaksaldy. Körpe oğlun geri gelmäşe berýän torawlary, asla oň boluşy goza içmek şaýaramady. Soňky ýyllaryň sergezançylyklary, oğullarynyň özünden üzüňeligi hemde mätäşlik ýaşuly ýöne diňe lagyşatman, eýsem onuň häsiýetine de täsir edipdi. Ol bir hile ılgıysızlarını ýaldy. Gahar gelmez çykypdy, bayak sowukkanlyk gazmaşla geçipdi. Beýdip durmagynda töre geçiberin diýip merheme dağı mihman ýigdi. Ýigit sag diýdine agram atyp, şep aýagynyň topugyny eline getirdi. "Näme aýagyň agyrýarmy?" diýip öýe sorady. "Asur könüni agdarlym, aýagym üýüňde galdy. Herne topugum dögülmänmişdik." "Şo da gawy" diýip mihman düşündirdi. Kakasynyň hytyrdysynyň artanlygyny gören aly "Sen arkadan otur kaka, şaýsy özüňi gaýnadar" diýip öýtüň şäňäp daşary çykdy. Türkmençiliginiň kada kanuny mihman babatda sabırlygy talap edip, biletirjikden gaça durmagy talap edýän bolsa bulan näme işläp ýöründiklerini ýaşulyň şaltyrap göz ýetirdi geldi. Onuň aly göz görmänine kän wagt bolupdy. Ondan onuň ahal tarapdan gelmän näme üçin gaýraky ýolun gelinini ýaşulyny geňirgendirýärdi. Çaý içlikden soň mihman ýigit öýeti bilen onuň oğluny ikişak goýup öýden çykdy. "Ýer eýgilikmidir? Nerden gelip nire barýaňyz ýollaşyň kim? Käriňe hüýtgeden näleňde?" diýip merheme dağı bir wada bir näçe sowally oğluny öýlendi. Aly göz garaşdyrman ýazy kemerini gapdaly keçäň sunuklap, iň soň sowalan başlady. "Käri hüýtgedenime bir ýyldan gowrak wagt boldy kaka. Ýanymdaky ýoldaşymyň ady Gijen, ýetrekli oğlun. Ikimizem gyzyl esir. Geçen baharda Gyrmyzyny akwaýyň penjerenden halat edenimde ýanynda şogulanmady. Innem içerki daşarky duşmanlaryň garşysyna ikimi bile görüşpýär." Ýaşuly gözlerini oğlundan aýyrman bir hillem oňa bakyp oturdy. Şol oturuşyny bozmanam gepläp başlady. "Şömrümizde planyň gyýdyny alyp gaçypdyr" diýip eşitdik. "Ýöne planyň aýalyny alyp gaçypdyr" diýip eşitmändik. Beýle habar eşitten badyra möýdenmek. "Diýinden çyksaňam ýylan çykma" diýipdirler. "Senin näme ýüzüň bilen akwaýyň adyna gap bilýän. Sen kelläň özüň kim ýa-da başga bir ýeriniňki bilen çalşyrdyňmy? Ey Hudaý." O bu sözler oğlunyň ýüzüne gyzardar. Onu toba getirir öýdipdi. Iň bolmanyna täsir eder öýdipdi. Emma aly gözde beýle alamatlar görünmedi. Ejid goşa gyrgynyň ýerinden boşatmak kaçandan bäri ýylan çykgynjylyk bolýarmyş kaka diýip ol atadynyň özüne sowal berdi. "Sen halat etdim diýen guş däl. Bir kişiň aýaly, akylyň ýetýärmi? Aýaly äli ýetiri" diýip aly geçiklap aýtdy. "Sen özüň 16 ýaşly gyýda aýalym diýip diliň alyp bilermiň? Şeý diýmäň ynsabyň çatarmy? Çatmasa gerek. Emma garypda bolýan ynsaap baýda da bolmaly. Şeýle dämi? Sebäbi olam özüň insan gadaplyýar. Ýylan çykýan men näl? Akwaýyň özü. Gyrmyzyny men oň gapysynyň alyp gitmedim. O biçäräň özü ahala barýan ýolumda oturup hostar çykmagymy, baýdan dynlarmagymy ýaka ýyrtyp saç şaýyp haýyş etdi. Naçaryn şo haýyşyny ýüde gursam, başyma giýen telpegimiň hatyryny tutmadygym bolardy. Ejide biýgäne ýar garadygym bolardy. Dogry men saňa geňeş salmadym. Emma o mümkinçilik boldy menäme. Meseleni özüm çözmeli boldum da nädeýin? Ýerini ýerdol? Gyrmadamy? Ötwar ýerde ýaşap ýör. Ajdar gözgülek bolupdyr. Ajdaryň adyny agdarmagy, ýaşulyny gowgunmagy mejbur etdi. Ajdaryň özü birin öňkü ýerini işläp ýörmi? Aly göz jogapdan öň kakaryna sowal berdi.
Garajdanlyk uruşunyň barýanlygyna bilýänsiň akaka. Nämen uruşy bolsa da, uruşlugyna galýa diýip merheme daga seslendi. Bir ýerde adam adamyň ganyny dökse, eýisi hemme ýere ýetdi. Emma garajdanlyk uruşuny bolşewikler turulmady. Onu ak gwardiýaçylar bilen İngiliz interwentleri halkyň boýuna dakdylar diýip alygy düşünürdi. Men uruşy kimiň turdugyny soramok. Ajdar ýöňki işini işläp ýörmi diýip soraýar. Ajdar näme ýumuş buyurulsa şonu diýär diýip alygy jogap berdi. Oňa ýumuş buyurýan kim? Bolşewik gurama, ýagny bolşewikler. Biziň işimiz aýry-aýry bolsa da maksadymyz bir. O nähili maksat? Diýip ýaşul tas ýaňsylabrak diýenlerdi. Garipler ýerýän baýlary ýenişmek hemde ýok etmek kaka. Ýaşul elini iňine getirdi. Ýerýän nidiňmi? Nädip berýämişler? Onu özüň menen has gowulýanyň kaka. Näme üçin sen garip akybay bolsa baý? Sebäbi ol ýederini bilýär. Başarnygy bar. Maňa beýle ukyp berilmändir. Allah Taala hemme kişiň deň ýatamandyr. Ana, bizi şol ýalňysy düzeltmek üçin uğraşýar. Bir kişi baý beýle garip bolmaly. Deň bolmaly düşündiňmi kaka? Ýaşul elleriň barmaklaryny tanady. Hemme kişini baý etjekmisiňiz ýa hemmesini garip etjekmi? Belkem akylly bilen akmagam deňleşdirersiň. Ýaňsylama kaka, diýip alygy gatyrgany. Ýöne ýere gany ökülenok. Merheme da oğlunun aydan eşitmezge salıp yine sual berdi. Yok ağana da garip tip boljak der, näme? Onam ýok etjekmisin? Alygy kakadynyň sesiniň sanrap çykandygyny aňsada görmel jogap gaýtardy. Olanyň özüne bagly bor kaka. Päýlini gaýdyp, bolşewikleriň tarapyna geçdi. Malyny ortalyk etse hiç zat diýmediler. Ol şöyle belet, ýyş salyp bilýär, uýus sosy. Beýle adam juda gerek. Egerde bitmese, akybay daga goşulyp bir de garşy göreşdi, aýap goýmadylar. Ýöňünde oturan bu sözlere diýäniň alygy özüne ananmak ýaşula ýeňillerli. Onuň agyr soragy şeýle ýeňillik hemde biperwaýlyk bilen jogap berişi ýaşulyny haýykdyrdy. Alygy oýuna diýenler diýmek boljak däldi. Oň soňky jümlesi beýle pikir ortadan aýrýady. Beýle ýagdaý merheme daga juda ýokuş degdi. Nädip moň ýüreginiň ýelasyny gaýnan süýdüň gaýmagyny gyran ýaly edip gyryp billerki. Kim meýtdik edip, ol ýüregi agymak güleçini gepletdi. Merhemet içmekçide beýle doň ýürek ogul nädip bolup bilýär. Basym olur ýoly düşdiler. Daşary çykyp ýabylarynyň ýanlaryna barýar kalar. Alygy kakadyň naky mesemerim nägileri duýup sägindi. Hemde näherler bu ýörüti tapşyryk bilen o müşlerini aýlanyp ýöründikleri ýaňladyp, atasy bilen gurrun tamamlan görnüşde aýtdy. Ýaşuly ogulunyň agdynyň başga öte eşitip bilmedi. Şeýle ýagdaýda da olar hoşdoşdylar. Ol ogulunyň bolmanyna näme gerek ýaragyň bar, kaka diýdirmekçidi. Senem biz bile gidiber. Ýolumyz bir ekenini öýdüpdi. Ýok, ol kakadyna da anam etmeýäni meňdiýär. Aty ýarag amanat bolarly. Şonda da hondan märsi bolýar. Beýle çepletmeler öz ogulumy tanaman ýörüne kenim o. Beýle pes ýigitdir öýtmänim diýmäge çenli mejbur etdi. Dogry, ras. Oň özüniň atasyna tala-talası gelmeýän bolsa, atalyk sözüni ýaşulyň özü aýtmaly. Emma ol asla akla mätäş däl bolarly. Gepiňi diňlejege meňdanok. Kimin madyr öýdünok. Emma kemçilik hem adatça kimin madyr öýtmeýän adamlarda da bolaýar. Özüňe çenli naşa gadar goýmak, özüňi perişde saýmak akıl paýgasdan öňe geçýärdi. Ýoluň büýütlep duruberýär. Akylly adamlaryň biri Süleyman Paşa bolsaňam, garynja da gulak goýgun eneken. Men oğlumy şähere gidip işleme ruhsat bersemem, her näçe başlaryna goýbersemem, aten ýani äsgermezlige diýip destur depelmäge ygtyýar bermänim. Ol bir şepletmelerini edil, alygy gapdalyny diňlep durun ýaly hiççiklap aýdýardy. Emma alygy yssynyň barha güýjäp günüň giýiş öýle sanan başaglaryna eýýäm, ýerbendiň oýunyň ileri çetindäki dag ýerşi ýaly bolup howalanýan, gum deperinden aňryk aşyp gözden ýitipdi. Eren gurşun ýaly çaýkanyp duran mele çägäniň üstüne diňe atlaryň tep-täze ýydy galypdy. Merheme da gyzyl teretin çepegiň astyndan geçýän howurdy duýman. Olaryň giden ýolyna hen edem garap durdy. Elbetde o ýurtda gurşun barýanyny bilýärdi. Ýöne bir tögerekdi. Soňky aýrada duýdany özgürişler bolupdy. Garaşylmadyk ýerden Akybay bilen Mürşäniň arasy sardaşyp başlady. Eýsem Goçow hanam şolaň akymyna goşulan ýaly.
Agar pursatlarda birek yakınlaşmagy bolsa, köpü gören goza içmekçi gollaman biljek däldi. Akbaýyň alygöz babatdaky geçirimligini, onun gulhany öýürüp, ona öý dikip bermegini hem merheme daga pehem paratadyň alamaty adaplyady. Buradan başga-da özüniň külleri ýagny hal täs bilen beýişe gostar çykyp, olary eýil etmek üçin kerbagşa ýörüýte tögülläçi iberinem akbaýyň hut özü ahyry. Kerbagşy ilkilikler tögüllän alarly däldi. Özüniň küllerden ýaňa oň ýüregi buğda dönüpdi. Emma ýagdaýlary ölçerişdirip, haýry işiň hatyrasy üçin tögüllän almagy merheme dagaň özümsini bilen haýşeden soň kerbagşy oýlanmagy mejbur bolupdy. Hemde kıyınlyk bilen özüniň külüň ýanyna gaýdypdy. Biýakymly özgörüşleriň hemmeti beleleşip, bir mahal altyn çeşmeden garagma elim tas bolup göçüp gelýärler. O weden nepede jan beren atalyk gagşalaryň soňky pendini merheme dagaň titi-tiden ýadyna salýady. Tirebaş atalyk gagşal ýydyna galýanlary birek-birekden daşlamaňdy, ýakynlaşak boluň. Dargamaňdy, bir kiçik boluň diýip wesiýet edipdi. Ol bu sözleri elbette hemmelerden öň öz ogly hemde mirassary Akbaý görüp durupdy. Şoň üçin merheme daga bu soňky oňun özgörüşleri Akbaýyň tagalada taplaýady. Hatta ol bir mahal mürşäniň ýygyna eýerip Akbaýdan bölünip atgyrlana göçeni üçin özüni ýadgyrmaga taýinli. Soňky wagtlarda mürşeden hem gojanyň göwüni tuýup başlapdy. Garrylary gözden salman olary howsarlyk etmek oň ýüregini ýyldýady. Aslında merheme dağı hiç kasanım mürşäniň düşýän ýoluny, hardy dünýälik ýadgyrmany, ýöne onun gysyklygy lapyny keçedýärdi. Şol ruwatyň özünde de ol mürşä, hut şinniki derejesine ýeten üçin onu Akbaýyň äskermel bolanlygyny gowy bilýärdi. Ene şeýle ýagdaýda işleriň oňuna bolup barýan mahalyna beýleki iki oğluň akbaly ýaşulyň şandaka ünja goýýardy. Gany gelýän garmady wakanyň soňunyň gan pysakly tamamlanyp gidenine merheme daga juda kıyınlyk bilen özüni anlajak bolýardy. Ene Akbaý zat diýmede kaýyl bolup ölmeli halyna, oňa minnetdar bolmaly halyna, alygöziň o babatda aýdan datlary ýaşulyň gonjana gor goýupdy. Muňstöhüne de iki oğluň düşen ýoly ýaşula şüýgünlik hem garankydy. Ene şu pikirler merheme dagany gadymy ahal ýolunyň üstünde henigem kaklan gazyk ýalyp durmagy mejbur edýärdi. Ýöne atalarda bar kelle, ogullarda da bolýar. Cüneyt Han hemde onuň töweregini toplanan adamlar barady. Umumyň gum içindäki ýagdaýlar babatda has dogrurak maglumat toplamak tapşyrygy bilen biri ýerden 2 ýaş esker ala göz bilen gizen bu meseleler hakynda merheme dagankydan başgarak pikir edýärdiler. Ala göz Akbaýyň geçirimligini hemde garyndaşlyk duýgularyny ölçü düşünýärdi. Ölçü baky berýärdi. Ol ýyla tarapyndan Zawurbek hemde İskender diýen atlarla tanylýan köne İnglis işaratynyň indi İnglis ofisiýeriniň formasyny ýene bir töwereklerde peýda bolanyndan hemde ýöňler ýyla tarapyndan umumyň ruslara garşy gurrun geçirýän şol adamyň indi bolşewikleň garşysyna eli ýaragly ataşan töweşýänliginden habarlydy. Onuň hatdaky kapitan Donovanyň gumullary öz tarapyna çekip bolşewikleň garşysyna öýjükdirýänligi alygöze mälimdi. Şeýlelikde Akbaýyň mürşäniň goşawhanyň bir-birine ýakynlaşmaklary Donovanyň tagallasy bolup, olar Donovanyň görkezmesine görä hereket edýärler diýmäge alygöze esas bardy. Ýok, merheme daganyň körpe uly ata çyksa, agasyny tanamajak bolup duranlardan däldi. Ol özüni kemale getiren adamlary ogulluk mähri bilen söýýärdi. Ýöne onuň inneki ýagdaýyny öz ataňa da aýtmasy zatlar bardy. Özüniň gyzyl eskerdigini bir ýerlere atasy bilen görme görşe däldi. Berk söwüşçüň tapşyryk bilen iýerlendigini ýadyndan çykarmagy oň haky ýokdy.